Essalawmaleýkim. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Men size şu gün häzir nemänem açaýyn. Türkmenistandaky senagat pudagy barada aýtjak zatlarym bar watandaşlar. Gowmy jan saglyklaryňyz? Armaň. Tahýaňy geý Nury diýýä, tahýam ýanymda dälä. Tahýanam geýeris nesip bolsa. Aslynda aktiwistleriň bir nemesi bolmaly, menä ony alaja bar-a şu alaja. Gara bilen ak ýüpe örülen alaja bardyr. Ýagny Türkmenistanda garaňky tümlügiň we şoňa garşy göreşýänleriň nyşany hökmünde her bir türkmen ildeşimiz şu eline bir sany alaja dakyp, şol biziň aktiwistleriň nyşany hökmünde kellesinde-de börük, türkmeniň däp-dessury hökmünde bir hereket bolmagyny isleýän. Ýurdumyzda men size aýdaýyn, bir giden bolup ýören eden-etdiliklere we bikanunçylyklara çydaman maňa ýazýanlar bar. Elbetde biz eýýäm, men eýýäm 4,5 ýyl bäri Türkmenistanda bolmanym üçin, ondan bärde-de bolup ýören zatlardan habarly bolamzok. Ýöne sag bolsun ýurduň içinden bize Alla ýalkasyn şular ýalak ugradýalar materiallary agam aýdyp beräýdä diýip. Ýagny bularyň hiç hili bähbidi ýok. Özüňizem bilýäňiz tiktokda ýa-da ýutubda nähili gazanç etmeli. Mysal üçin gazanç üçin edilýän bolsa PK ýaryşlar edip 1000 dollarlar gazanýarlar. Biz olar ýaly adam edemzok. Diýmek biziň ýeke-täk maksadymyz bar, Türkmenistanda bir zatlaryň düzelmegi. We munuň üçinem hiç kimden tölegem talap edemzok. Ýa şular ýaly efirler edenimiz üçin töleg töläň, geliň diňlejek bolsaňyz diýemzok. Hawa. Garşylyksyz edilýär bu zatlar, adamlar. Indi men size häzir Türkmenistanda bolýan senagat pudagyndan gelýän bir habary siziň bilen paýlaşjak. Serediň watandaşlar. Haýsy pudagyň haýsysyny agzasaň diňe haramçylyk diýip söze başlapdyr. Haýsy pudagyň haýsysyny agzasaňam diňe haramçylyk. Men size senagat pudagyndan ilki haram kadrlar boýunça agzap geçeýin, soň önümçilige geçeris-dä diýip söze başlaýar. Bu Serdar Myssyk Gurluşyk we senagat önümçiligi ministri wezipesinde Türkmenistanyň önümçiligini ýokarlandyrmak we eksport edip onuň eksport ugurlaryny hem öz çüýrüklerine berkitmek bilen başlady diýýär. Serdar Gurban Serdar Berdimuhamedow öz wezipesinde başlandan soň şular ýalak iş bilen başlady diýýär. Emma önümçilik öňki ýagdaýyndan ullakan tapawutlanmady. Bu ministrlikde häzir bir haram asly nohurlydygyny gizläp ýören Baýmyrat Annamämmedowyň ygtyýarlygyna galdy diýýär. Serdar muny senagat ministri edipdi, bu işleýän döwründe Serdar sümügi diňe aldap ýol aldy, indi kabmin edip goýdy diýýär. Ýaňky kabinet ministr Baýmyrat Annamämmedow barada gidýär. Serdar Buny nirden tanaýar? Serdar bilen ýaňky Baýmyrat Annamämmedowyň arasyndaky tanyşlyk nirden gelýär? Nädip kabmin boldy? Seredip oturýaň, Serdar muny diýýär. Senagat ministri edipdi diýýär bu işleýän döwründe. Serdar sümük diňe sümügi diňe allap ýol aldy, indem kabinet ministri boldy diýýär. Baýmyrat goýberilýän önümi gönüme gönden-göni öz ygtyýarlygynda saklaýar diýýär. Has dogrusy, alynýan paralar boýunça aşakda agzaryn, ýöne käbir ýakyn görýän telekeçilerine maňa-da dogry düşüniň, meniňem çykdajym köp diýip para almaly bolýandygyny we Serdara-da berýändigini hökmünde yşarat edip aýdýar. Ýagny alýan paralaryny menem, meniňem çykdajym köp diýip, özünden ýokardakylara geçirýändigini yşarat edip alýar diýýär, alýan parahorluklaryny. Bu haram Baýmyrat özüniň gowy gowy gördürjek bolup, iki ýylyň dowamynda iki sement zawod açylyp, iş ornunyň köpelmeginiň deregine 468 adamy sokraşeniýe edip işinden boşatdy diýýär. 468 adamyny sement zawodlardan sokraşeniýe etdi diýýär. Bularyň arasynda diýýär, bu işgärleriň arasynda ýedi ýyldan 22 ýyla çenli işlänlerem köp diýýär. Ýagny ýedi ýyl, 22 ýyl aralyk tejribeli, stažy bolan işgärleriň 468 sanysyny işden çykarýar. We ýene üstüne-de sement zawodlary gurýarlar. Öňki gurlan sement zawodlary oňaryp işledip, onuň önümçiligini köpeldip, ýokarlandyryp başaranoklar-da gaýtam ýene üstüne ýene iki sany sement zawod gurýarlar. Bu açylan sement zawodlaryň biri 2024-nji ýylyň mart aýynda, ikinjisi maý aýynda açylan, emma zawodlar häzire çenli işe goýberilenok. Ýagny 2024-iň şu ýylyň mart aýynda, birem maý aýynda iki sany sement zawod ýene açýar. Olar intäk diýýär, hiç hilek işe goýberilenok diýýär. Sebäbi daşary ýurtlardan gelip ýetişmedik enjamlarynyň bardygy, prezidentden bukup, aldap açdyrdylar diýýär. Prezidentden bukan bolubam biler, prezidentiň bilýän dälem bolup biler. Bu ýagdaý özüniň işiniň itegleýändigi, pardon, özüniň itegleýändigi we prezidente has-da ýakyn durmak üçin çekýän planlary. Iki täze zawodam öňki zawodlara ýanaşyk gurlandan soň, şol sandaky işgärler bilen dolandyrmakçy bolýarlar diýýär. Ýagny şol sandaky sokraşeniýe edilen işgärleriň sany bilen şoň bilen ýöredişleri ýalak edip, munam şolar ýalak edip ýöretjek bolýarlar diýýär. Baýmyrat Nohur öz toplumyna degişlilikdäki gurulýan jaýlary hem taýyn bolmanka iki sany jaýy göz edip allap gelýär diýýär. Onsoň, dogrusy, prezidentiň apparatynyň monitoryna ýetirilmeýän maglumatlar köp diýýär. Ýagny prezidentiň prezidentskiý apparat diýip bir apparat bar watandaşlar bilýän bolsaňyz Türkmenistanda we şoňa ýetirilmeýän maglumatlar gaty köp diýýär. Meniň aýdýan zatlarym dogry boldugyça watandaşlar aşakdan sögünç kommentariýalaryny görüp başlarsyňyz. Çünki meniň aýdýan zatlam bir giden zadyň üstüni açýar. Dogrusy Baýmyrat önümçilikde para almanyň ýoluny gorkusyz ýagdaýda gurnady diýýär. Baýmyrat häzirki kabinet ministri watandaşlar. Baýmyrat Annamämmedow. Indi seret. Muňa esaslar Kelete zawodynyň direktory Allanazar Meredow, Baýmyradyň kursdaşy, munuň agalarynyň biri gen gen Genprokuraturada iş dolandyryjy gullugyň başlygy diýýär. Görýäňmi? Indi Baýmyrat para almanyň ýoluny gorkusyz ýagdaýda gurnaýar. Seredip oturýaň welin Baýmyradyň diýýär kursdaşlary, munuň agalarynyň biri Generalnyý prokuraturada, ýagny Baş prokuraturada iş dolandyryjy gullugyň başlygy diýýär. E, gylyjam öz gynyny kesmez diýip bir söz bar. Düşünýäňiz? E, şoň üçinem Türkmenistanda göt çat diýlen bir söz bardyr. Her kim öz arasynda biri-birine göt çat. Kelete zawodyň direktory Allanazar Meredow Baýmyradyň kursdaşy. Obşinadzor, Bäherden sement zawodyň direktory Gadam, bu-da kursdaş hem awtoýollarda işlän. Gadam zamministrem bolan döwründe Baýmyrady kommunikasiýa ministrligine goýan diýýär. Gelip bir-birine göt çat bolup gidip otyrlar. Balkan sement zawodyň direktory Begenç Amanmyradow bu-da bir kursdaşy diýýär. Ýa. Serdar Berdimuhamedow kursdaşlar bilen Ana kursdaşlar geliň diýip kursdaşlar bilen ýurt dolandyrýar-da indi. Onsoň kursdaşlaram işiň önümçiligini ösdürip zat edip gowy iş etse ýene ýagşy. Hawa ýamanlygymyz ýok. Ýöne Türkmenistanda sement zawodyň işgärleriniň 468 sanysynyň işden sokraşeniýa edilmegi men 2000 näçinji ýylda sement zawody taşlap Türkiýe gaýdanlaram tanaýan bir iki sanysy bilen gürrüňdeş bolupdym. Hakykatdanam sement zawod işlemedi we haltasy ýalňyşmasam näçä bardaý 500 müň manada çenli bardymaý ýa 300 müň manada çenli bardymy özä ýaman galypdy. Indi serediň bolýan zatlara. Bäherden sement zawodyň direktory Gadam, bu-da kursdaş hem awtoýollarda işlän Gadam zam ministrem bolan döwründe diýýär, Baýmyradyňam kommunikasiýa ministrligine goýan, Baýmyrady goýan. Balkan sement zawodyň direktory Begenç Amanmyradow, bulam bir kursdaş. Lebap sement zawodyň direktory Gaýgysyz Annageldiýew, munuň ýakyny MHM-de kurator, Zawodyň zbyty Şakirmämmi munuň agasy MHM-niň kadr orunbasary diýýär. Onsoň maglumatlar ýokaryk gitmese eden-etdilikleri başlaýar. Häzirki senagat ministri Toýly Nurow Serdaryň fakulteti fakultetinden ýöne aýry kursdaşy diýýär. Häzirki senagat ministri Toýly Nurow. Serdar Berdimuhamedowyň fakultetini bir fakultetde okan ýöne aýry kursdaşy diýýär. Onsoň bir munt bir munt çoganly. Alýo. Salowmalikim. Hey. Alýo. Pizza quattro formaggi. The, we are opening at 5 o'clock. Alýo. Okay, thank you. Oh. Alýo. Bir munt e, Nemejan. Salowmalikim agam, gowmy ýagdaýlaň? Salam, salam. Çoganly bir munt garaşaýda. Bar bar agam. Ýani men başgarak iş edýän soň gürleşeris bolýa. Tak. Indi. Lebap nirde galdyk? Toýly Nurowda galdyk. Häzirki senagat ministri Toýly Nurow Serdaryň bir fakultetden kursdaşy, ýöne aýry kursdaşy. Selhozinstitutda. Bular hiç wagt gatnaşmadyk, ýöne student döwründe stolowoýda stollary bir düşüpdir diýýär. Toýly Kelete zawodyň tehniki bezopasnost bölüminde işleýän döwri, ýaňky Toýly Nurow diýilýän, Serdaryň täze ministr wagty, o wagt ministr wagty, zawodda tanyşmak üçin baranda görüp, Toýly senmaý diýip salamlaşmagy onuň oňa rysgal getirdi diýýär. Toýly Nurow diýilýäne yrsgal getirdi diýýär. Aý Serdar Berdimuhamedow hem tanapdyrdy Toýly senmaý diýipdir-dä şonda baranda. Elbetde Baýmyrada pathalymlyk etmänede ýene-de mümkinçilik döredi diýýär. Bular öňki dört zawody ýöredip bilmän ýene iki zawod gurdular diýýär. Bu zawodlary näme üçin ýöredip bilmeýärler sora diýýär. Semendiň hilini, reňkini gowulaýan zat, oňa goşulýan materiallaryň demir demir oksidine bagly bolup durýar diýýär. Seret, semendiň hilini gowulandyrýan zat, oňa goşulýan materiallaryň demir oksidine bagly bolup durýar diýýär. Sementde hili pes, sebäbi tonna tonna almakda kowalaşýarlar diýýär. Semendiň döwlet bahasy 230 manat, ýagny bir million 150 müň manat tonnasy, döwlet bahasy. Semendi almak üçin her tonnasyna 50 manat para bermeli, zbyta. Hemme zawodyň zbytalary Baýmyrada ýakyn, ýaňky Baýmyrat serdaryň tanşany. Sen sen maý diýip Baýmyrat bir munt ýokarda. Baýmyrat Zawodyň başlygy. Baýmyrat Nämäýewdi? Baýmyrat Anna Annamämmedow. Baýmyrat Annamämmedow. Kabmin. Düşünýäňiz? Kabminiň edýän işleri. Şoňa şoňa e, girýän girdejiler barada gidýär. Garaz Semendiň döwlet bahasy 230 manat, sement almak üçin her tonnasyna 50 manat para bermeli. Hemme zawodyň zbitalary Baýmyrada ýakyn diýýä. Gapysyndan maşyn salaňda maşyna on manat, terezä on manat, guýma sehe baraňda gowy ýük almak üçin 200, 300 manat bermeli. Guýma sehiň başlygy Berdiýew Orazguly öňki Milli howpsuzlyk ministri Ýaýlymyň agasy Toýlyňam dosty diýýä. Ýaýlym Berdiýew bar-da bir wagtky. Oňam agasy diýýä. Onsoň sement bazarda 500 manada barýa diýýä. Hökümet bahasy 230 manatlyk zat bazarda 500 manada, ýagny iki ýarym milliona şeýdip barýar watandaşlar. Sement zawodyň içinde gapysyndan maşyn salaňda maşyna 10 manat, terezä 10 manat, seha baraňda gowy ýük aljak bolsaň, oňa-da üstüne 200 manat, 300 manat pul bermeli diýýär, şeýdibem bazardaky bahasy 500 manata barýar diýýär. Bularyň içinde tehnologiýa düzüminde edilýän pohimelerem gaty köp diýýär. Her zawodyň gadowoý plany bir million tonna. Her zawodyň Gadawoý plany, ýyllyk plany bir million tonna, gündelik satmalysy 3500, 3700 tonna bolmaly diýýär, gündelik satmalysy. Çüýrükler günde her zawoddan on bäş-ýigrimi maşyn alýar diýýär, daže döwlet töleginem wagtynda geçenoklar diýýär watandaşlar. 1100 manat boldumy? Semendiň tonnasyny ýazyň hany Türkmenistanda näçe? Ýagny bir tonna sement aljak bolsaň näçe tölemeli? 5,5 millionmy? Ony olaryň peýdasyny goýup edýän bolmaly onda. He, sement zawodlar, şu zatlar jan ýanýan adamlar halkyň bähbidi üçin aýdýarlar adamlar. Şu sementleri siz gidip alýaňyz, ertirki gün jaý gurýaňyz, köpüňiz türkde işleýäňiz. Siziň gurluşyk materiallaryňyzyň köpüsi Türkmenistanda önýär. Ýöne näme üçindir gymmata alýaňyz köp zady. Ine şular ýaly parahorluklar sebäpli sizleriň paralaryňyz gidip dur watandaşlar. Haltasy 180 müň diýdiler türkmeniňki. Haltasy 175 müň. Halta-da 50 kile. Köpeldiň hany bir tonna etmek üçin 20 halta. 20 haltasy näçe bolýar 180 müňden? 10 10 haltaň 1 million 800, 20 haltaň 3 million 600. Ýagny diýmek tonnasy 3 million 600 bolýar. Şeýlemi? Tonnasy 3 million 600 bolýar. Oglanlar häzir men alaýyn sizi ýöne şu hekaýamy aýdyp bolar onsoň kommentariý berip başlarys bu zatlara. Salowmaleýkim. Waleýkesselam, hoş geldiňiz. Tonnasy 3 million 600 bolýar. Serediň, mikrofonyňyzy ýapyň bir munçuk oglanlar. Selamünaleýkum. Aleýkumsalam. Ýagny haltasy 180 müňden bolsa, oturyp hasaplasaň 3 million 600, 3 million 700 bolýar. A döwlet bahasy bolan 230 manat watandaşlar, tonnasynyň bahasy semendiň. Zawoddaky döwlet bahasy 230 manat, 1 million 150 müň manat. Indi ýaňky ýalak zatlar sebäpli bahalar galyp gidýär. Her zawodyň ýyllyk plany 1 million tonna, gündelik satmalysy 3500, 3700 tonna. Çüýrükler günde diýýär, her zawoddan 15-20 maşyny şeýle alyp gidýär diýýär. Çüýrükler diýýänem bilýäňiz çüýrükler. Çüýrük-dä. Çüýrükler kimler? Berdimuhamedowlar. Indi bunuň 15-20 maşyn alyp, töleginem geçenoklar diýýär. Alyp gidýärler ýöne. Ýokarda agzalan import sözüme düşündiriş. Bular önümçilige gerek zatlary getirdýärler. Gara bazar hasabyndan 3,5 manatdan töleýärler. Telekeçiniň aratapawut ýitgisine sement satýarlar. Ol bolsa semendiň peýdasyndan ýitgisini dolmaly bolýar. Sement almak üçin hem ýokardaky ýaly ýagdaýlar. Gaty köp telekeçi 300 müň, 400 müň dollar ýitirdiler we dowam edýär diýýär. Gaty köp telekeçiler pul ýitirdiler diýýär. Bu kriminal hereketler boýunça öňem kabinet ministri bolan Batyr Ereşow özüni asyp ýogaldy. Ministr bolan Mergenow Hoşgeldi ýakynda Owadandepeden Baýramaly türmede, generalnyý direktor Pylyýew Kakamyrat, Kakamyrat diýip tutýarlar-da ýöne asly neme häzir aýdan adyna. Pylyýew Pirguly Kadyrowiç, Pylyýew Kakamyrat diýýärler-de. Pylyýew Kakamyrat we Bäherden direktory Ýaşlyk türmede Bawrskiý hatada otyr. Bäherden sement zawodynyň direktory orunbasary Rejepmuhammet Meretdurdyýew, Balkan sement zawodynyň direktory Bagtyýar, Kelete sement zawodynyň direktory Çary, Lebap sement zawodynyň direktory Alym we başga-da birnäçe kişi wezipede işlänler Baýramaly türmede dazwanka otyrlar. Plyýew bilen Annanur Garajaýew Olaram bar. Aslynda edara kärhana zawodlarda üç ýyldan bir frontalnyý barlag bolýady, senagat toplumynda bu barlaglar degişli däl ýaly diýýär. Ýagny üç ýyldan bir sapar distwitelno düýpli barlag geçirilýär-de şular ýaly zawod kärhanalara. Şu zawod kärhanalarda barlag geçirilmeýän ýaly diýýär. Ilkinji gurlan zawod, zawod Kelete 1999-njy ýylda guruldy watandaşlar. Bäherdende 2005-de, Balkanda 2012-de, Lebapda 2013-de, soňky iki zawodam 2024-de. Ýagny jemi üç, iki, dört, alty sany sement zawod bar. Açyk gidip otyrlar, intäk öňkülerinem oňaranoklar o bolşuna-da. Hä. Neme diýip ýazypdyr. Maglumatlar menden, aýan etmek sizden, netijede Serdar Sümükden diýip ýazypdyr. Maglumatlar realny islendik adamdan sorap bilerler. Onsoň ýene. Gepiň tümmek ýeri, sen dogan-garyndaşlaňdan, kursdaşlaňdan bir kabinet ministr döredipsiň. Zawodlaň meselesi boýunça. Köpüsinem basypsyňam, ana, haýsylar haýsynda otyr, olaram aýdypdyr. We şonda-da ýene-de adamlar ogurlygyna, korrupsiýa dowam edýärler. Ýene-de dowam edýärler. Ýagny ministrleri çalyşmak. Düýn-öňňunem ýene bir häkim ol-bul çalşyp otyr. Pylanyny aýyrýan, pylanyny goýýan. Öňem kakasy şeýdip otyrdy, indi ogly şeýdip otyr. Nämeden bolup biler şu zatlar adamlar? Şu zatlar nämeden bolup biler? Ýagny Serdar Berdimuhamedowyň spektakl oýnap oturmagy, atasyndan gelýän spektakly dowam etmegi, Problema ýokardan bolmasa aşakdakylar edibilermi şu şular ýaly zat? Seň özüň halal çesny adam bolsaň aşakdakylar edip bilmeýär. Onsoňam gazanylýan aýlyklar inflýasiýanyň garşysynda siz ekonomist bolmansoňyz ne Serdar ne Gurbanguly siz ekonomist bolmansoňyz Gazanylýan aýlyklar inflýasiýanyň garşysynda eräp gidip otyr. Ýagny, bir wagtlar ýadyma düşýär, 100 manada iki paket dolduryp haryt alyp bolýardy. 100 manada, türkmen türkmeniň 100 manadyna. Bir wagtlar diýenimem gaty köp däl, 2014-nji ýyllarda, 13-nji, 14-nji ýyllarda 100 manada bir giden zat alyp bolýardy. Häzir 200 manadyňa sen bir paket zat alybileňok. 200 manadyňa. Ýagny ykdysadyýetçi bolmansoňyz siz adamlara normalny gazanan ýary e, gazanç e, bermänsoňyz adamlaram korrupsiýa goşulýar. Ogurlyga başlaýarlar. Elinden gelen mümkinçiliklerini ulanmaga başlaýarlar. Ynha häzir şu wagt ýazyp otyrlar Balkan tarapda biziň bir giden e, esasy nebit şo taýlardan çykýar benziniň nemesi. Näme üçin Maryda, Lebapda, Daşoguzda benzin gytçylygy bar diýip ýazýarlar indi aşakda. Diňe Aşgabatda bar benzin diýýär. Benzin ýok diýýärler watandaşlar. Ýagny özem diýýär zaprawkalar bahasyny diýýär 2 manada çykarypdyrlar. 1 manat 50-di şol. Bahasy bir manat 50-di, ýagny 7,5 müňdi litri. Zaprawşikler 2 manatdan satýar diýýär nemäni, benzini. We isleseň al, islemeseň dawaý nobaty terk et, yzdaka guýjak diýýär diýýär. Arkadagyň saýasynda Arkadagyň saýasynda bolýan zatlar ine şular. Özüňden çykýar dagam şu zatlarla hemmesem häzir ertir birigün gazam kesip taşlar bul men aýdaýyn saňa bara dogrymy agam gazam kesip taşlar welin arzyňy onsoň kime aýtjak sen gidersiň ýene daşary ýurda arkaňa çemedanyňy alyp daşary ýurt ýaşabereýin-aý şu taýynyň nemesine gireýin-aý diýip bara Türkmen türkmen pasportyňdan tonarsyň bara türkmen pasportyňdan. Görşüňiz Gazy ýaly. kesmesine gerek ýoga gaz zaten ýoga gyşyn. Näçe etrap doňýa odun ýakyp gezdi tezek ýakyp gezdi näçe efirlerde aýdyldy. Hawa. Eý agzybir däl-la-ow häzir men diýýän-ä-ow türkmen oglanlar bar töwerekde işläp ýören işdeşlem bir Bäş-on sanak welin bar-a. Äý diýen, ýörüň diýen, äý, üýşüp diýen, neme edeliň, başlygyň ýanyna baralyň dänim diýen, zam ýapdyralyň-la şuňa diýen, özem hemmämizem bir mesny bolup giden-dä şu taýda-laý. Mesny bolup bar-a, işleri özümiz ýöredip ýörüs-ä welin, äý, dawaý soralyň şulary otkaz etjek, etjek zatlary ýok, sebäbi bular bize muhtaç diýen-dä, bilýäňmi? Bulaň işini edip otyrys, işini bitirip otyrys, bulaň özleri el gelmesizden diýip otyryn welin, Äý, olaň üç-dört sany indi men, menden has-has öňräk işläp ýören, olaňky farkly-la birazajyk, biziňkiden has daýawrak-da welin ara. Başda bolýa, bolýa edişdiler, gep çyndyrgap başladam welin, äý, bor-laý diýip gidibilýän ýok-da ýanyna-laý. Men we ýene üç sany oglan bar, beýlekiler gitmän nazat-zat dur-da, how. Seret şu taýlaram ýaman seret. Balkan sement zawodyň direktory Begenç Amanmyradow kursdaşy diýýä. Lebap sement zawodyň direktory Gaýgysyz Annageldiýew munuň ýakynam milli howpsuzlykda kurator diýýä. Zawodyňam diýýä zbyty diýýä Şakirmi nämemi diýýä munuň agasam milli howpsuzlygyň kadrlar orunbasary diýýä. Indi düşündiňiz dämi milli howpsuzlyk näme üçin näme üçin aktiwistlere ataka edýär, näme üçin sizlere ataka edýär watandaşlar, sizlere girmäň, görmäň diýip düşünýäňiz dämi watandaşlar näme üçin edilýänini ha? Özleriniň götüni açsaň bar-a million sany aýby bar, özleriniň götünde müň sany kiri bar. We şular şular bar-a watandaşlar, özleriniň aýbyny gizlemek üçin ataka edýärler. Çünki bilip otyrlar eýýäm, ýoluň soňuny görüp otyrlar olar. Ýoluň soňunda näme bar? Näme görünýär? Şunça ogurlyklar, parahorluklar, korrupsiýa, eden-etdilikler diňe wezipeden peýdalanyp edilýär watandaşlar. We Türkmenistanyň Milli howpsuzlyk komiteti osnownoý parahorlugyň, korrupsiýanyň öýjügi şolar. Ol öýüňize gelen PPS-lerden gaty görmäň-ow, olar bar-a ýumuş oglany, tur otur kersen getir. Olara şo haramzada ýaňky milli howpsuzlyk buýruk berýär, içeri işligine, olaram başlyklaram aşagyndaky ol bir aýlygyna zordan maşgalasyny ekläp ýören PPS-leri siziň öýüňize ugradýarlar bar-a. Buýruk bar-a, şu köçede sizi saklap Dokument barlanýanam bolsa hemme zat ýokardan gelýär watandaşlar. Sizi ýolda saklap ýöne bir saralýan bolsa şolaň hemmesem ýokardan gelýär. Düşündiňiz? We şular ýaly eden etdilikleriň korrupsiýanyň aýbyny açmaly bolýan biz açýas bolýanam bizler watan dönük, bizler ha haýyn, bizler watanyny ýamanlaýan, watan prçom korrupsiýa edip ýören ogurlygyň prçom. Ýagny prçom aslynda watanyň puluny iýýäňiz siz. Ýagny dönüklik prçom bu taýda. Sen-ä ogurlyk etmeli, sen-ä haramçylyk etmeli, wezipäňden hyýanatçylykly peýdalanmaly, wezipäňe baýrynyp, aý ynha men şu otyryn şuny ýaly oturgyçda danym, iki sanam zwanýam bar. Hawa, sen edeniňi etmeli, bizem aýtsak, bizem dönük bolmaly-ä. Bizem dönük bolmaly. Seň ejeň dönük, bize dönük diýýänleň hemmäňiz aýdýan-ow. Bize dönük diýýänleň hemmäňiz aýdýan. Siziň tohum tijiňiz dönük. Halk duşmanlary. Men size aýdaýyn. Men size bar-a watan dönükliginiň nämedigini görkezerin wagty saady gelende, nesip bolsa. Agzybirlik bilen, halk bilen görkezeris özem. Halkyň diýeni bolar. Siziň diýeniňiz bolmaz. Biz nädip dönük bolýas-aý, biz nädip dönük bolýas, biz wezipede oturamzok, biz bir zady şeýdip zyýan beremzok. Biz nädip dönük bolýas-aý? Hü? Ýa arkamy alyp, alyp, alyp gaýdybilemok. Siz edip otyrsyňyz ana, arkaňyza alypsyňyz watany, watan diýip, şonuň bir ýerde peýdasy bar bolsa, ine sement zawodlarda haltasy 180 müň manatdan diýýärler. Tonnasy 3, 3 million 600-e gelýär. Hökümet bahasy maň 1 million 150, nädip 3 million 600, 3 essä barýar-aý ol? Hökümet bahasynyň manysy näme onda ho 3 million 600-den satjak bolsaňyz ony, tonnasyny. Türkdäki işläp ýörenleň hemmesem görgüli şulaň barynyň derdi jaý salmak. Oňadyňam iň köp sement gidýär şoňada, iň köp sement e, materiallara gidýär. Tagtasy diýýär, polluk, patolok, aýna şifr. Hökümet hany sen o hökümet, hökümediň öz şifr zawodlaryňyz bar-a siziň özüňiz sement zawodlaryňyz bar. Näme üçin şu türk öz halkyňa eý bir adam görgülä bir jaýjagaş gurasy gelýär. Bir tünegim bolsun diýýär. Gowy iş edýär. Ol nemeler ýaly, orslar ýaly stenasynda bar-a griboklaşyp giden stenasy barka Da zdrastwuýt Putina diýip o Antalýalara dynç almana gidenok türkmen. Türkmen ilki jaýyny oňarýar, ilki tünegini oňarýar, ilki ulag gerekmi ony oňarýar. Ondan soň çagalaryna ylgaýar. Şondan soň dynç almana gidýär türkmen. Türkmen görgüli dynjam alybilenok 5 ýyl gostinitsalarda. Nebsiňiz agyranokmy haramzadalar. Şular ýaly işeňňir halky, üstesine-de şulaň azabyny kimsi danyşmanlyklar alyp otyr, kimsi dokument oňaryp berjek diýip alyp otyrlar bu görgüliň elinden puluny. Türkmeniň ana ol senagat pudagyndaky parahorlar alyp otyr. Türkmeniň azaby şol hemmesem. Daşary ýurtda işleýän türkmenlerimiziň görgüliler 12 sagat bolmasa 15 sagat işläýerin-aý diýýär. O 15 sagat, 12 sagat ol tagam ynsanlyk nämä gabat gelmeýän şertler o ol işlemek watandaşlar. Daşary ýurtdaky türkmenlerimiz ozalam-a adam hukuklaryna gabat gelmeýän şertlerde işleýärler-ow. Sizem onuň daban azabyndan gazanyp şu 8 sagat işlemeli aslynda sertseň. 8-den hem kän däl. Ýöne şoň 10 sagat, 12 sagat işläp gazananja daban azabynam bir maşennik gelýär, dokument diýip alyp gidýär. Bir maşennik gelýär, ýene bir zat diýip alyp gidýär. Wiza oňarjak diýip alyp gidýär. Bir maşennik gelýär, ýene bir zat edýär. Adam görgüli. Öýüne iberjek bolsa-da puly biz bir-birimize ynanmaga mejbur etdiler. Çünki bank ýok. Men aslynda banka ynanmaly. Men bilýän şto bank meniň 500 dollarymyň aşagyndan çykar. Men bilýän şto şu taýdan bankdan tölesem, häzir şu taýdan bankdan tölesem, Afrikadanam bolsa çykaryp berjegini bilýän. A men kime ýüz tutmaly pul iberjek bolsam? Türkmenlere. Pul iberýän araçylara. Olaň içindenem sokup gidenler kän-ä, sokulanlar. Iberjek diýip. Adam nebisli, adam nebisli. Seň bankyňda-da nebis ýokdur-a, şu banky ýola goýmaly sen şoň üçin. Işlän azabynyň şu banka tölesem, şol aldanmanjyk, gyşarmanjyk meniň diýen adamyma barar diýlen düşünje bilen töläp bilýär. A ýöne biz häzir Ak saraýda onda munda şo pul pul hereket edýän oglanlaryň üsti bilen edýär. Sag bolsun olarada minnetdar. Olarada minnetdar. Türkmenistan hökümetiniň edibilmeýänini edip otyrlar. Berekella. Alla ýalkasyn şol pul geçirýän oglanlar mertlerçe durubam şul oglanlaryň hakyny berýän bolsaňyz berekella. Alla ýalkasyn. Sizler bolmasaňyz biz näderdik. Häzir men şu taýdan Ine men Gollandiýada otyryn, men mysal üçin şu taýdan Aşgabada, Mara, Lebaba pul ugratjakda. Nädip ugratmaly? Aýdyň hany. MoneyGram işlänok. Neme işlänok? Näme şoň ady? Beýleki Western Union işlänok. Bank ýok. Şotlary zady ýok. IBAN, haýsyňyzyň telefonyňyzda IBAN göterişýäňiz, eý Türkmenistandakylaryň hiçisinde-de ýok. Oturan ýeriňizden aplikasiýada açylan IBAN-ly zatly oturan ýerimde banka barmasyz men geçiribilýän şu taýdaky biri-birime. Türkmenistana geçirip bolanok-a dogrymy watandaşlar? Eý ýene-de öňe gidip barýas diýýäňiz-aý ejeň haram haram-ow haram-ow hakykatdanam ýalançyňam maşenniňem aňary baryp ýatanow. Ýene-de öňe gidýäs diýýäňiz-ow. Dünýä ülňülerine laýyklykda biz diýýä bedew bady bilen ösüp barýas diýýäňiz-ow. Nirä ösýäňiz-ow siz-ow? Nirä ösýäňiz siz? Iň bärkisi elementarnyja zat Ýewropadan oturyp şotdan pul geçirip bolanok. Türke geçirip bilýäs. Türkdäkileriň iň bolmanda en parasy bar. En parasy bar, en para geçirip bolýar iň bolmanda. Türkmenistandakylaň en parasy ýoga, ýok sizde bank bank ulgamy ýoga eý. Senagat, bank ulgamy çöken. Intäk beýleki pudaklaram a medisina, saglyk nemesem çöken. Şu elleýäň ony eliňe gelip dur, ellän zadyň. Özlerem öňe gidýäs diýýär. Intäk bara galoşda gezip ýörse o adamlar owadan owadan ol krokodiliň derisinden ýasalan köwüşler geýýän bolsa biz galoş geýip ýörüs intägem. Daže galoşam ýok aýakýalaňaç gezip ýörüs. Elimiz naýzaly götümiz ýaprakly. Şondan tapawudymyz ýok watandaşlar dogrymy aýdýan. Elimizde bir naýza bir götümizde-de ýaprak bir şo kem şu wagt. Şo ýagdaýda biz hemmämiz. Bedew ady bilen yza barýar. Hiç zat. Ýok ynha ine ýalan bolsaňyz ine meňki ýalan bolsa aýdyň ine meniň meni geliňde äýt näme üçin ýalan sözleýäňow sen ine Ýewropadan oturyp ibana oklasa Türkmenistandaky bir aýal doganymyz oklasa şonuň şoduny bir sagatda iki sagatda geçirip bolýar ýa-da bir sutkada geçirip bolýar diýip görkeziň bir zady. Eý türkmeniň prawasy bar-a woditelskiý prawasy geçenogow. Daşary ýurtda. Woditelskiý prawamyz bar-a, bir Polşada zatda geçenok Ýewropada. Nämemiş? Plastikiwi däl. Linoleumdan ýasalan. Intek prawamyzam plastikiwi prawa geçmedik. Linoleum. Ikilikçiler! Gurbanguly! Ikilikçi! Getir gündeligiňi Gurbanguly, Serdar! Ikilikçi. On bäş ýyl oturdyň-ow wezipede. On bäş ýyl oturdy Gurbanguly. On bäş ýylyň dowamynda şony edibilmedi-ä. Ýagny, henizem pasport göterip ýörse, Türkmenistanda wnutrny pasport göterip ýörse. Plastikowy kimlik beribileňok, bu türkleňki berişi ýaly, ine türkmenlere berýär-ä ýabanjy oturum kimligi. Türkler berip otyr-a, plastikowy kimlik beribileňokmy, eý Gurbanguly? Men näme üçin men Marydan Aşgabada gitsem, pasport götermeli, şuny ýaly zady götermeli? Kisäňe salsaň kisäňe syganok ol. Kitap, kitap, kitap götermeli. Kitap. Näme üçin götermeli men ony? Sen şuny ýaljak plastik kart ýasaýlaňokmy? Ikilikçi. Ejeň. Maňa Eý, diňe türkler däl. Ejeň soň bir hepde galdyrman edip görkezeýin. Bir hepde galdyrman doganyň. Türkler däl o, Azerbaýjan, Azerbaýjanda-da bar şol. E, nemede-de bar ekeni, özbeklerde-de bar ekeni. Mende, mende-de bar o, mende, mende pasport ýok, mende zagran pasport ýok, geçen ýyl srogy dolan o meňki daýy. Mende-de bar o kimlik, şuny ýalyja kimlik berýärler o. Mesele ýok. Maňa-da berse, şu, şu özem şu ýurduň watandaşam däl o. Ýok, Halaýanmy? Gollandiýanyň paýtagty Amsterdam. Amsterdamda geçdänim jaý arenda etdi, gün merkezde ýaşady o. Isleýäňmi göwnüň özüňe göwnüň etýän puluň barmy git Amsterdamda şu ol näme e, meýdan bar şo taýda bir dam diýýärler-de şu damyň gyrasynda jaý tutdy hani balkona çykdy çilim çekdi otur şeýtdi. Şşş etdi. Hawa. Öz ýurdumda Aşgabatda balkona çykyp bilemok men o balkona çykyp bilemok. Aýnalar zatemnýonnyý. Hawa. Balkona bir zat çykmagam gadagan. Prezident geçýär, plan geçýär diýip. Ýap-eý oknoň dik gygyrýar aşakdan biri. Ýap-eý dik gygyrýar. Daşary ýurtda maşynlar zatemnýonnyý, Türkmenistanda jaýlaň aýnalary zatemnýonnyý bilen. BMW, bar ejeň ýanyna gitsene sen o ejeň. Ejeň bar-a Gurbanguly ejeň. Gurbanguly ejeň ýanyna git sen. Hawa, zaýbal etdiň-ä, ýekeje özüň, ýekeje özüň. Neme, ýagny Arkaň portfelli, pasport daşap ýörmeli, ara rukzakly. Götüňde gaýraty bar bolsa-da, götlerinde gaýraty bar bolsa, gelerdiler efire. Ine, meniň ýüzüm açyşym ýaly, ýüzüm açyk-a, Nurmuhammet Annaýew. Men şul aýdýan sözümiň, şu, şu diýýän sözlümiň yzynda ýene ýüz ýyl geçse-de durýan. Gelerdiler-de durardylar, diýerdiler, Ynha men Nur pylany, seň diýýäniň ýalan, ynha, ine edip görkezeýinmi diýip, hatda. Wideosyny çekerdiňiz. A plany, hany ugrat maňa, bol ynha geçdi şotda ynha pul, ynha-da mende geçdi iki sagatda ýa-da bir sutkada. Ýok. Hiç zat. Ýa biziň aýdýanlarymyz ýalanmy watandaşlar? Siziň şo dawan azabyňyz, dawan azabyňyz iýlip otyr. Dawan azabyňyz. Neme edipdirler abi komitetçikler am. Ýok, sen çykaryp görýän-aý, trýapka. Komitetçikler o Özbekde, Lebapda zat. Şatyr halky. Muňa serede. Ejeňi sikeýin, ýurduny satanlar. Ýurduny satan ejeňi sikeýinler. Öý. Ýurduny satan ejeňi. Eý, eý, hüm, bar agzyndan çykýan zat. Ynha-da. Gepleşmänem başaranoklar. Özem seret ýurduny satan şatyr patyr diýýär görýäňmi? Seret Gurbangulyny gollamak diýmek maňa şatyr diýmekmiş. Gurbangulyny gollamak diýmek bize milletparazlyk etmekmiş. Men şu güne çenli Gurbangulyny gollaýanyň arasynda bir akra akkuratnyja medeni diskussiýa edip Biziň aýdanlarymyzy ýalana çykaran ýerlerine gabat gelmedim. Ýalana çykaran ýeri bolmady. Ho onam biri geldi, beh, şolam bir akyl, akyllyrakmykar-eý diýip, bir ýaňy bir umytlanypdym. Sende şol ukyp ýok zat diýip. Hawa, sen diýdi, öz maşgalaňy ekläbilmän çykyp diýdi, şeýdip ýörsüň-ä diýdi. Menem diýdim, 2012-nji ýylda diýdim men, 2007-iň Hilux-yny münüp gördüm diýdim, çykdy-da gitdi, gepläbem bilmedi. Bal-bala, gürle diýdi, indi diýen zadyňy subut ed-ä diýsem. Bir sögünmedi, zat etmedi. Beh, şu sapar bir akylly biri çykmazmykara diýdik, çykanok. Gurbangulynyň aslyna seretseň, Türkmenistanyň içinde şu Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedowyň e, şu prezidentiň alyp barýan syýasatyndan şular ýaly diňe çüýrük zatlar gelýär. Ýagny eger ine men şuňa gynanardym ýagny men mysal üçin mysal aýdýanda prezident bolan bolsam da prezident bolan bolsam we meni gollaýançylar başgalaryň efirlerine girip medeniýetli gürleşip meni aklap bilmän gaýtam girip sögüp zat etseler men utanardym şoňa gynanardym. Bile meni meni gollaýançylamam gaýtam baryp meni maskara edip gaýdýara diýerdim. Men-ä diýerdim şony. Ohow, eý şunça iş etdim, şunça zat etdim, şuny indi şunça şunça halk bolup medeniýetlije düşündirip bilmedik bolsaňyz diýip gynap oturyp aglardym daže. Aglardym oturyp. Bir ýurduň başyna geçip, halkyň öňüne düşüp, meni iliň öňünde meni eden işlerim bilen düşündirip bilmediler gaýtam diýip, oturyp aglardym. Ýöne men Gurbangulynyň tarapdarlary gelip diňe ejeň, bajyň, owo, şatyr, otur, marruh, sen pylany. Ýok, ýok, aýdylan sözlere fakt ýok. Aýdylýan sözlere ine şu diýen zatlaryňa ýalňyşlyk diýip şu diýilýän zada ýok. Gaýtam meniň şahsy durmuşym, meniň meniň Hawa pul üçin etýäň, ýok plän üçin etýäň, ýok sen halkyň puluny alyp gitdiň, ýene gör etdiň, bolgusyz zatlar. Gelde ýüzüme bas, nirde alyp gidipdirin. Meniň Türkmenistanyň içindäki aýdýan parahorluklarym milliard milliard dollar. Millionam däl, milliard. Milliard dollar taşladyň, milliard dollar taşladyň. E bolmanam men howadan eklenemok. Edip dem alamda iýmitlenemok. Şul işi etjek bolsaň, eklenji goýup etmeli. Şoň üçin hem eklenji goýdukda bar işimiz derine gaçdyk zamanynda ylgadyk. Özümiz kösendik, ony oglanlar bilýär, biram Hudaý bilýär. Neýse men özümi aklajak bolup durjak däl, ony Hudaý bilýär. Ynansaňyz ynanýaňyz, ynanmasaňyz o meňa pohhuý. Ýöne ýurduň içindäki haramçylyklary osnownoý bilýärler. Milli howpsuzlygam bilýär, içeri işlerem bilýär, prokuratura-da bilýär, kazyýetem bilýär. Hemmesem bilýär. Ine, bolup ýören ogurlyklary, jümrülikleri ýöne o zatlara ses çykarylanok, o zatlara göz açylanok, o zatlar agzalanok. Imенно bu tarap agzalýar. Olam diňe watan dönüklik, plan etmeklik, nämelik. BMW garaşar durarsyň şeýdip. Hawa, sesiňem, sesiňem ýapdym. Bişýänsiň bilýän. Ýöne meniň işim şo-da. Gynansagam meniň işim şol. Sizi ilki hassa edejem sonra tedawi edejem inşallah. Ýagny haramzadalara degişli esasanam ogurlyk edýän, parahorluk edýän, wezipesinden hyýanatçylyk edýänler ilk önje sizi hassa edejem, delirtejem. Sonra-da tedawi edejem inşallah. Düşdüňiz? Kesjek ýeriň ýoklaý, öz türkmenimiz, ýagny distwitelno. Ýöne balnoý türkmenimiz. Balnoý da, kelleden balnoý. O panýatadan balnoý, düşünjeden balnoý, balnoý balnoýlarymyz kän-de. Özüniň balnoýdygyny bilenok ýöne, balnoý şol. Şolary şeýdip bejermeli bolýar watandaşlar, ýarasyny basyp, dürtüp, dürtüp. Ýurduň içinde o benzin, benzin problema diýip gürrüň gelýär. Ýalan bolup bilermi şo watandaşlar? Benzin problema diýýärler o benzin. Özi näçe sany maşyn bar kare, şoň statistikasyny tapmaly. Jemi Türkmenistanda bir günde e, näçe tonna benzin gidýär, önümçilik näçe? Ine şoňa degişli senagat ministri bolsam, pudak ýolbaşçysy bolsam, şoňa serederdim günlük näçe tonna Biziň nemämiz bar? Bu zatlar tagam hökümede aýandyrlaý. Prosta şoňa e, Türkmenistan hökümetinde şol adamlara erkinlik ýok, düşünýäňizmi? Aslynda seretseň ýöne telewideniýäň özi erkin bolanlygynda şu haram maşennik propagandist telewideniýe bar-a biziň Türkmenistanymyzda o dag eteginde nemesem bar düýbi dagyň eteginde Palmex kompaniýasynyň gurup beren telewideniýe zdaniýasy. Şoňam puly tölenmedik watandaşlar. Şoňam puluny tölemedi şu maşennikler bar-a. Palmexe alan bir giden parahorluklaryňy ýeneleňe sanaý diýdiler oňa. Özünem ýurda gelmez ýalak etdiler. Erol Tabanja, beýlekiler, Abdullah Gözener, ana şolary iki sany ortak gurdurdylar, gurdurdylar bir giden zady, pulunam tölemediler. Indi şo telewideniýe alagadan tele kamerajygy, birem mikrofonjygy bilen barsalar, bir ýerde kemçilik bar bolsa sorag berseler, telewideniýä çykaryp dursalar, köp zat şolam düzedýär. Olar näme edýär? Arkadagymyz, Arkadagymyz. Arkadagymyz. Häzir açaýyn siz üçin mysal üçin ine men internet saýtdan girýän köplenç açýan. Eee, näme şoň ady? Altyn asyr. Miras. Açýas miras. Hasam bir bu şähere bolan söýgimiz artýar, goşalanýar. Şeýle ajaýyp zamanany bilen okamaga, döretmäge, işlemäge mümkinçilikleri döredip berýän Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, il-ýurt bähbitli alyp barýan işlerinde Gördüňiz dämi? Açýaň ony Arkadag. Hany başga kanallaram geçirer. Bula Arkadag TV. Altyn asyrda näme bar? Altyn asyrda bir teatr gidip duran eken. Bu bolsa Kemberry. Jenap Riçiň hyzmatkäri. Ýaşlykda-da bir kino gidip dur. Jemalyň sulh eýlär ýüzüňde dikan. Ýa. Häzir Aşgabat TV-de näme bar? Gaýçy. Türkmen. Enjamlaşdyrylan binalar açylyp, işe girizilýär. Öňki bar bolanlaryň durky täzelenip, daşary ýurtlaryň ýokary hilli enjamlary bilen enjamlaşdyrylýar. Bu kärhanada etrabyň ilatyna internet hyzmatlary, poçta hyzmatlary ýokary derejede ýerine ýetirilýär. Kärhananyň işgärleri ykdysadyýetimiziň ygtybarly ganaty hasaplanýan aragatnaşyk pudagyna berýän Ünsi we goldawy üçin türkmen halkynyň Milli Lideri Gahryman Arkadagymyza, hormatly Prezidentimize özleriniň alkyşlaryny aýdýarlar. Görýäň, Türkmentelekom barada bir habar beripdirler, yzynda-da Arkadagymyza hökmany suratda minnetdarlygyny aýdypdyrlar. Aýtjak ýaly-eý şoňa minnetdarlygy dogan. Aýda aýdamok-eý, Gurbanguly saňa aýdamok-eý şo minnetdarlygy. Sen işlemäne geldiňmi ýa doganyň minnetdarlyk çöplemäne geldiňmi? Aýdamok-aý şo minnetdarlygy. Aýtjak gäl-eý, Serdar, Gurbanguly aýdamzok saňa şo minnetdarlygy. Etjek gäldiäý şonda-da. Sen näme minnetdarlyk bilen ýöretmelimaý sizi? Saňa diňe sag bol Arkadagym, minnetdar Arkadagym diý, şeýdip almalymy senden hyzmaty? Gurbanguly, Serdar. Pidorlar iki sany. E bolýala ýa neme şul gyzyklyla indi bara şular tagta geçdiler-ä. Tagta geçdiler o şondan bäri näçe zatlar-a etdiler. Näçe gurluşyk eýle-beýle ýöne halka bähbitli näme etdilerkäre şu näçe ýylyň içinde bir birje zat barmyka tutara birje zat halka bähbitli. Aý juda samsyk bolmasaňam-a ederdiň şony bara. Juda samsyk bolmasaň-da bir 20 ýylyň dowamynda beh şuna gowy edipdirin-aý diýersiň bilýäňmi iň bolmanda. Beh şuna gowy etdim-aý diýersiň. Ana indi awtobany gurdular ynha. Gowy etdiler şony iň bolmanda. Şo ýolda-da gaty kän adam ölýär. Awtoban ýöne intägem dynanok. Ýol diňe ýöne Mary bilen Aşgabat aralyk, Balk, Balkan aralyk ýatyr, Lebap aralyk ýatyr. Eý, Daşoguz, daşary Daşoguz ýurtlarda ýola bar-a. wapşe erbet. Tagtabazar ýol ondanam erbet. Ýagny okop, ullakan okop. Ýagny Daşary ýurtlarda bar-a, ik birinji guran awtoban dynyp, ikinjem dynyp, üçünji awtobanlar, dördünji awtobanlar gurlup bar-a şu wagt-ow. Ýollaryň how näçe kilometr how, her her welaýatyň öz etrabyň nemeleri işlese Her kim ýagny gezekligi gezejini etmeli diýip zat ýokdur, edibermelidir a. Edibermelidir a her welaýat öz nemesiniň mysal üçin Tagtabazar etraby, Guşgy etraby, şonuň häkimlerem işe gidip gelýändir a uçar bilen gidýän dälsiňiz a. Şo ýoly görýänsiňiz a, şo ýoldan geçýänsiňiz a. Häkimlik häkimleň ýygnagyna zadyna gelenoklarmyka şu Guşgy etrabyň häkimi Onuň Tagtabazar etrabyňky gelenokmyka şolar görenokmyka eý Mary welaýaty şu ýaman ýolumyz erbed-äý şu Tagtabazaryň ýoly şuny bir oňaralyň ýa-da indi Daşhowuzyň ýoly şeýle ýa ýene şu Türkmengala meň bilýäninem sizem ýazyň aşakdan kimiň haýsynyň obaňyzyň ýoly erbet bolsa ýazyň şolar şolaň häkimlikleri bar şolar ýetirip bilenokmyka şolar Ýa Aý ýok etse ýok ederler men ýok edip bilmeýärler. Ýok bolmak diýlen zat ol Alla mahsus zat. Ýok bolamok. Dünýämi çalyşýan diňe. Ýagny ölüp bilerin hawa ölüp bilerin näme ölmek olar ýaly gorkunç zatmy? Oňa dünýäňi çalyşýaň. E şeýle-de bir sebäp bilen çalyşmaly-a biz. Sebäp gerek-ä ölmek üçinem. Dogry dälmi watandaşlar? Ýagny bir sebäp bilen dünýäňi çalyşmaly şeýle-de. Onsoň Eý, ol şeýle bir ölümden gorkýarlar-ow agam-ow bular-laý, şeýle bir ölümden gorkýarlar-ow. Tak ýaşap ýören günümiz bar-a, ölümdenem tak gowy däl-lämaý, meň pikirimçe ölümden gowy däl-ä şu ezýet, zulum ölümden gowy däl-ä şol-ow tak. Aýtmasana ýöne, biz indi Indi näme-de bolsa dem alýar-da. Hä, edip dem alýar-da iň bolmanda. Şondan bir galmaýyn diýýär-de görgüli. Şondan bir galmaýyn diýýär-de. Ol Aý bilemok. Durmuşyň, ýaşaýşyň nämedigine düşünenoklar how, görgülijikler dynç almagy, bäş ýyldyz gostinsalarda dynç almagyň nämediklerini görmänsoňlar bar-a durmuş şun ýaly bolmalymykadyr öýdýärler köpüsi. Durmuş şol Selleň-selleň gitdim eşek, geldim eşek. Şo şeýdip pul gazanyp zordan oň bilen maşgalaňy ekläp. Eý, kurortny ýerlere, eý, ýüzde bar-a, 70 prosent adam gidip bilýän däldir-aý, meň pikirimçe, 70, 60 prosent gidip bilýän däldir kurortny ýerlere agam bar-a, bilýäňmi? Tomus Ýok, geldi indi, görenem däldir. öňki döwürler, biz kiçikäk bar-a, eý, şo berdim neme da-ow, Öňki ýaşuly Türkmenbaşydy welin, gidilýärdi-de, şu tomus gelerine garaşýardyk-da, welin tomus gelýär welin, gitýäs göni bir aýlap, Awaza gitýäň, Arçmana gitýäň, tomus gelýär, gidilýär. Siz döwrem şeýledir-ä, how? Hawa, hawa. Men, men Türkmenistandakam iki gezek çagalarymy Awaza dynç almaga äkidibildim. Hudaýa şükür. Meniň şoňa güýjüm, gurbatym çatdy. Telekeçilik işi bilen meşgullanamsoň, men iki gezek öz çagalarym bilen Awaza tomus paslyna äkidibildim. Ýagny, özüni oňarmaýar diýýän adamlar Awazany bir gezek görmedikdir belki. Men iki gezek Mardan özüm uçar biletli, o beýdip ýol bilenem däl, uçar biletli. Gitdimem, geldimem. Et edibildim şoňa Hudaýa şükür. Telekeçidim wagtynda watandaşlar. Hudaýa şükür hiç kime-de zar däldim. Öz gazanjymy özüm halal zähmedim bilen gazanýadym. Ýöne men özümi baý hasaplamokdym, orta orta maşgala diýip hasaplaýadym we orta maşgalalaryňam gaty erbet kösenýändiklerini görýädim ýa. Onsoň goňşy bolamyňda-da birazajyk sende puluň bardygyny bilseler, kim kösense saňa gelýär adamlar. Olam bir hakykat. Menem başardygymdan şolary elini boş goýbermejek bolýardym. Diýen puluny elbetde berip bolanok, her kimiň gelen diýen puluny berip oturar ýaly men kassa däl, ýöne ýagdaýym boldugyndan, eý şu wagt şu laba diýip Şo puluň gelse-de, gelmese-de diýip berilýär-de. Şolar ýalam elimden gelen, ýöne gynanýardym o görgüliler diýýärdim, haklarynam bilenoklar, hukuklarynam bilenoklar. Hawa. O görgüliler gazanjyp edibem bilenoklar. Onuň şulary diýýän ölmelimikäraý diýýärdim-de, şularyny ölmelimikäraý diýýärdim-de, şulary seredip hökümede gaharym gelýärdi-de. Indi şul adamlar Gazanç edip bilenokda, bar hukugynam bilenokda, indi şolar ölmelimikäraý diýýärdim göni. Nebsim agyrýardy-da şol adamlara-da. Aý indi ölüp gidäýmelimikäraý. Bilenokda indi hawa. Ýa seredine başga bir meseläniň üstünde durup geçseň, o inwalidlik, inwalidlik häzir inwalid adama ýetenok-a, dogrymy berilýän pullar ýa şol köp köp adamlar bar-a doktorlar şol inwalidlige-de çykaranok köp kişini şoň näçinji derejeli inwalidligi bar ýöne çykaranoklar şol işe ýarawsyz şol adam ýöne çykarmaýanlar bar bilýäňmi? 5 manat bermeseň hiç zadam ýok-ow şol seniň seniň öz hakyň şol seniň hakyň şol bilýäňmi sen inwalidmi inwalidlige çykma hakyň welin şoňa-da Şoň wrajyna ýa ýene birine 5 manat bermeli. Ýa özüňe bir şo barsaň sprawka sorasaň bermeli şol şoň borjy şol bolyn. Kwitansiýa üçin 5 manat töle diýip alýarlar bolyn alýarlar. Pylan Eý üçin neme? pylan zat töle diýip alýarlar bolyn alýarlar. Neme? Şu wagt ýadyma düşdi-de aw. Aý bir Muny bermeýänçi bolsaň-da sözüň welin şu hakyň talap etýänçidigiňi bilseler-de Indiki sapar baraňda seniň işiňi kynlaşdyrýarlar. Indiki sapar baraňda, Ýok, ertir gel, soňrak gel, plan. Onsoňam diýýärler, halk, siziň özüňiz günäkär. Tutuş hökümed-ä eli naýzaly garaşyp dur gelen adama. Dokument bermek üçin däl-de, naýzaly garaşyp dur, pul berseň-ä işiň bitýär, bolmasa bitenok diýip. Tutuş halk halky şeýdip dur. Tutuş hökümediň bar bar strukturasy şeýdip dur. Puluň berseň-ä işiň bitýär, puluň bermeseňem bitenok diýip dur. Halk sen günäkär diýýär. O halk haçana çenli urşup ýaşamaly-ow o ýurtda. Haçana çenli men urşup ýaşamaly-ow. Men häli şindi banklyk işim bolar, häli şindi gaýlyk işim bolar, milisiýalyk işim bolar. Haçana çenli men beýdip urşup ýaşamaly-how. Üç günlük dünýede, üç günlük ýalançyda urşup ýaşap bolmaz-a. Sistema düzelmelidir-ä eý, zaýalar, trýapkalar. Düzetmelidir-ä bu sistemany-ow. Enesini öwediňiz-ä ýurduň. Neme? Aý, üç-dört aýlykda bir dos oglan bilen habarlaşdym-da, agam bolýanlara. Aý diýýä, öýlendim diýýä, hawa, şular ýaly öýlendim diýýä, aý diýýä, indi kömek pul aljak bolýan, ýüz million diýýä, kömek pul bankdan bolýan diýýä. Idäp soradym, ýene etdim, ugruna çykdym, düzetjek bolup diýýär welin, ara hasaplap gördüm soňam diýýär, şoň 50 million, 40 million elime gelýär eken diýýär, oň banka tölemelisi bar eken diýýär, o naliç aljak bolsaň ýene bankdan oňa-da 5 million kesik galýar eken diýýär. O şaýatam hökümet iş ýerinde işleýän bolmaly, näçe million aýlygy bolmaly, olam ýene oňa-da şaýat tapjak bolup pul bermeli diýýär. Aý, garaz, ara şony diýýär, hasaplap gördüm welin diýýär, agam diýýär. Eliňe 40 million 50 million gelýär eken diýýär. Görýäňmi? 100 million berýäs diýýär, ýöne eliňe 40 million 50 million gelýär. Ekonomistmi sen dost saňa sorag näçe prosent girdeji zarardyr ýüzde ellimi ýüzde 90 ýüzde 20. Nähili soraga ýa? Näçe prosent girdeji zarardyr? Ýagny ýüzde ine men mysal üçin market ýöredemde gelýän harytlara azyk önümlerine %10 serediň azyk önümlerine %10. Parfümeriýa, himiýa ugruna-da 15% peýda goýulýardy. Men Marhabada işlän döwrümden gürrüň berýän. Ýüzde on-a azyk önümlerine, ýüzde on bäşem himiýa ugruna, sabyn, şampun, soda, beýleki-beýleki, pampers. A käbir zatlara welin ýüzde ikem goýlanokdy. Gelen bahasynyň üstüne, mysal üçin, ýadyma düşýär, 29 müň manada önlen pampers gelýärdi, 30 müň manatdan satýardyk. Şu günki gün ýaly ýadymda. Müň manat goýýardyk üstüne. Ýöne sürümden gazanylýardy, osnownoý girdeji sürümden, köp satmak esasynda gazanylýardy. Tak şto beýle sorag berlenok. %10 bilen %15 bilen hem girdeji edip bolýar. Hemme zatda-da. O, sen esasy satyşyň, sürümiň güýçli bolmaly. Ýagny gelýän müşderileň kän bolmaly. Çünki seniň azyk önümleriň sagatly bomba ýaly zat ol. Srogy geçip dur. Srogy geçenden soň zyňmaly bolýaň, ony müşderä berip bolanok. Şonuň üçin hem haryt diýilýän zat marketlerde aýlanyşyk bolmaly, edil şu gan ýürekden aýlanyp durşy ýaly, aýlanyp durmaly. Täzelenip durmaly ýüzi. Şo bolmasa-da zaýalanýardy. Ine käbir kolbasaçylar gelýärdi, kolbasasy geçenokdy şolaň kolbasasy. Soň indiki sapar alamzokdyk, bagyşla welin saňa zyýan bermäli biderek. Seniň kolbasaň geçenok. Alyp biljek däl diýýärdim. Şo zatlara-da men seredýärdim skladçyň nemesi hökmünde. Haýsy harydy almaly, haýsyny almaly däl. Heý Allajan. Marhabany tutuş Mara tanatdyklaý. Şeýle gowy market döretdik. Ýapylyp gitdi ana. We şoňa meňzeş bir giden başga nemelerem ýapylyp gitdi. Ýurtda eden-etdilikler ýeneler adamlara doýurýa-da, eý men-ä şu ýurtdan gitmelilaý diýdirýä iň soňunda. Men-ä şu ýurtdan gitmelilaý diýdirýär. Iň soňunda şony diýdirýärem, şeýdibem şo ýurtdan çykýaram. Şo telekeçem bolsa çykýar şol, baýam bolsa çykýar şol. Düşündiňiz? Näme diýýär-aý bi? We buddizm. Düşünmedim-laý dostum. Maňlaýynda zatda ýazylanok budist diýip bolyn bilemok. Budistleň ýüzi şun ýaly bolýamyka ýa? Türkiýede inwalid bar bolsa maşgalada 50% bilen 80 arasy derejesine görä döwlet garaşylýar. Ekonomist däl bu öz aýagyna palta urup öz ýurduny ýamanlaýan bir boş adam watanjandyr watanjandyr. Muhammet gel hany gel Muhammet suratyň bar eken profiliňde belkem ýüzüňi açyp aýdarsyň bizem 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 seniň ol çuňňur ylmyňdan peýdalanarys belkem biz ýalňyşýandyrys distwitelno. Sen dogry aýdýansyň, menem toba gelerin, belkem şeýdip bir adamyny ýalňyş ýoldan alarsyň belki. Dogrudyr, Hoş geldiňiz. Salamaleýkim. Waleýkessalam, gowmysyňyz? Gowy özüň nälam? Oňat Hudaýa şükür, sesiň haýalrak gelýär. Eşidilýärmi şu wagt? Hawa oňat. Näme agam problema näme? E, problema diýýän ki, e, ine şu wagt diýýär benzin ýok diýýär. Aha. Türkmenistanda sen Türkmenistandamyň bilýärmiň bu zatlary ýa bilemok daşary ýurtdan girýärmiň nirden girýäň? Şu taýda Türkiýede menem. Ha senem Türkiýede. Näçe wagtrak boldy geleniňe? Bir ýyl. Bir ýyl. Mhm. Aňarda ýagdaýlar nähili indi men watan ýaňy ýazypsyň-da indi seň kommentariýaňdan başlasam-a ýalňyş tema gideris welin bar-a bir diýipsiň watanyň watany näme edýän öz ýurduny ýamanlaýan adam Watan näme agam watan näme? Watanmy? Watan watan bolanda Türkmenistanyň içindäki ýaşaýan halky, topragy, territoriýasy bilen bilelikde Biz dogry dälmi? Halk watan. Hawa. Ikisi bir zat ýany. Halkam bir, watanam bir. Ine şu taýda-da ýazypdyryn. Watan halky bilen watandyr diýdim men. Aýna. Onsoň? Indi Türkmenistanyň ýaman ýeri pulsuzlykmy näme? Ýaman Seň ýeri düşünjäň boýunça. Ýaman ýeri işsizlik bir, korrupsiýa iki, eden-etdilikler prokuraturada, kazyýetde, adalat strukturasynda ol üç, saglyk ulgamynda kemçilikler dört, aptekdaky bahalaryň peýiň şahyna çykmagy, aýlyklaryň oňa güýjüniň ýetmezligi, aýlyklar-a on prosentjik göterilýär, harytlar welin 100% göterilýär. Inflýasiýa gidip dur, düşünýäňmi? Şolaryň hemmesine-de kim günäkär? Türkmenistanyň häzirki Demokratik partiýasynyň lideri Serdar Berdimuhamedow şol günäkär. Halk winawat dälmi muňa? Şu seň diýýän, seň düşünjäň bilen barýan biziň käbir ýalta halklar winawat dälmi muňa? Indi men indi men barýan bolýa halk günäkär indi men halk indi men şu wagt Maryda otyryn şu wagt Maryň içinde otyryn. Aha. Indi Aý bir dom prawleniýada şäherde ýaşaýan dom prawleniýa sprawka gerek boldy ýaşanyň baradaky sprawka bir zat üçin gerek boldy bilemok çagamy sadygyny üýtgetdim ýa ýene bir zat etdim şoňa dokument gerek boldy gitdim welin maňa diýdi ki bar diýdi tok bilen gaza tölemedik töländigiň baradaky kibita nemeleňi getir diýdi şol şo Dur men saňa sözüňi bölýän dur buňa ýokardaky winawat däl bu zady ýokardaky islemeýär ýöne Şu bizim halkymyz winawat diýenim şu bizim halkymyzyň edýän oýunlara bunlar. Dogry dälmi? O halkmy näme boldy seniň senden Ýani seniň aýdýan işleriňe prezident garanok naprimer bilenogam naprimer bilen wagty şony aýyrýar bilen wagty meselem Olar halk bolýan bolsa düzelýär özümiz winawat näme bolýan bolsa şo halkyň özi winawat pulsuzlyk diýen zat lýuboý ýurtda-da bar Ýani lýuboý ýurtda-da garyby bar, normalnysy bar. Prosto bärde Turksiýa bize bir normalnyrak bir ýaşamak üçin, saňa nädip düşündireýin bir özüňi bir aýaga galdyrmak üçin, maşynjagaz alyp öýüňi oňarmak üçin bir buýam bir şans. Bu şansy gelip bu ýerde değerlendirip gidip narda normalny ýaşap bolýamy bolanokmy öýüň bar jaýyň bar meselem gaz tok bärdeki ýaly problema däl. Turksiýanyň ýarymy Amerikada işleýär näme üçin? Olaram o taýdan gazanýar. Düşündirip bilýärmi men bir zady? Hä, ýagny öz ýurduňdan gazanaňda bolanokdy, bärden Öz gazanaňda. ýurduňda gazanyp bolýar, ýöne biraz hemmeýem naprimer normalny žiznde ýaşasy gelýär, düşýäňmi? O zady etmek üçin Salowalek. ýani Muhammet bir gowy ýerde brat. işläp, gidip gelip bu taýda Muhammet. Türkmenistan ýaman diýmek biraz birhili bolýar, düşýäňmi? Ýo Men ýo ýaly Muhammet naprimer gowymy brat. Alo. Türkmenistan ýaşamak üçin men sana näle düşündireýin? Eşitläme Nury. Biziň ýurtda ýurt ýok, Alo. hemme höwes edike öz ýurduň adamlary gelip Türkmenistany ýamanlaýara. Prosto ýakanok hiç kimi. Alo. Eşitene öýdýän. Alo. Aý dostum agyz bilen gulak arasynda Muhammet. kontakt barmy ýa ýokmy? Eşitotma eşitotma. Hä bar. Alo. Muhammet Lebaplymy bratjan? Lebap Lebap. Menem Lebaply geçen aý Türkmenistana gitdim-de. Aha. Mamaş bilen Mamaş bilen pahany aldym Türkmenabatdan maşyn mündüm. Hawa 5 ýyl Türkiýede işledim maşyn aldym. Täzeje. Maşyny mündüm Aşgabada git öýdäkiler Aşgabady ak şäherim Aşgabat diýýär-ä telewizorda. Görkezeýin diýip maşyna mündürip gitdim welin poskaýda näme diýdi bilýärmiň? Jigim diýdi, maşynyňy goýaň şu taýda diýdi, gireňok içerik diýdi. Näme üçin diýdim, seň nomeriň LB nomer diýdi. Bilýäňmi? Soň bolýa diýdim. Eý diýme Maşynyny watan goýdum. döli bolarsyň, watan ýamanlama onýaly watan ol. Hawa. Watan ol. Soň indi şu taýda men günäkärmi ýa hökümet günäkärmi? Men şu wagt işledim, maşyn aldym, ejem kakam Aşgabada aýlajak. Men günäkär bolýanmy indi? Halk günäkärmi? Muhammet. Indi sen şo taýda maşynymy Aşgabada girgizip bilmedim diýip, näme indi? Oňa Serdar, eý, oňa Serdar günäkär däl-a, nätdiň-aý ony? Serdar günäkärmi şoňa? Ýöräp gitýär-ow, awtobusa münesi gelenok öýdäkiniň dawlenýasy bar diýende. Ýok, ýöräp git jigim bildirenok diýýär. Muhammetjan kim günäkär indi? Günäkär käre çyndanam Serdarmyka ýa Gurbangullymyka ýa içeri işler ministri edýämika prezidente aýtman zat etmän özi ýa Gaýyň özi edýändirow şony baryp ministriňem habary Gaý etýändir walaý gaý etýändir. O Muhammetjan men türk şumat öýe pul ugratjak bolýan. Muhammet öýe bardyr. Muhammet Muhammet öýe pul ugratjak bolýan bilýäňmi? Şumat otelde işleýän bir afgan işleýär meň ýanymda. Olam Afganistanda otelde işleýär. Aýlygyny alýar-a, bilýäňmi näme etýär? Telefondan direkt kakasynyň kartyna geçiräýýärler, nädip men aýtýan, öý, öý, Owganystanda telefon barmaý diýýän-de. Öý, men seret geçirip durun diýýär, kartdan karta geçirýär, prýamoý puluny. Bize näme üçin birine jaň etmeli, Aksaraýa gitmeli, öýdüp pul geçirmeli? Oňa kim günäkärkä? Erdogan günäkärdirler oňa. Indi garala dos, men saňa bir zat aýdaýyn. Sen Eldar. Aha. Ýani Serdar bilen Berdimuhamet ýani aýryldy hem diýelim. Seni goýduk ýa bu Nur. Ýo ýo dur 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 jan dogan aýyrma hiç kimi aýyrma aýyrma kim günäkär? Günäkär tapjak bolýan aýyrma hiç kimi. Günäkär kim? Biz bilemzok. Men saňa diýjek bolýanym. Biz naprimer sen ýaly düşünjeli adamyň birini goýduk-da Türkmenistanyň başyna näme edip bilýäňmi? Bir aýdym bar-a bilýämiň? Bilemok, göremok diýip Laçyn Mamedowaň aýdymy bar bilýäň? Bilemok, göremok, aşyk bolamok diýer-ä. Bileňokmy? Sen şumat Lebaplyny geçirmäni bileňokmy Aşgabada? Ýok, Maňa bolýa, gerek onam däl şu geçdim-le, maşynyň bile onam Aşgabada geçdim. girme gerek däl taksi zat barkan. Men derdim wa mä sizleriň prosto ýaşap bolanok, kynçylyk bar, öre Derdiň barýan, näme, gaz, brat jan, elektrik, derdiň, bazarny diýýäň-ä şoňa derdiň lýuboý ýurduňda ýam bar o zat. Sizlere näme bar? ýaşamak Şu wagt üçin Istanbula näme problema geçirenokmy? Aşgabada girmekmi Ankaraly, nämemi? Ankaraly, e, Istanbul, Istanbullyny Ankara geçirenokmy? Konýaly geçip bilenokmy Ankara? Ha? Türkmenler gelip bera maşyn bilen o. Ne göre bir bir zat kanunlary bardyr, ony biz bilemizok diýjek bolýanym. Başga bir bir ýekeje ýurda, ýekeje ýurda, ýekeje ýurda aýt bir şu döwletde bolanok diýip, ýekeje ýurda aýt. Bolýa, sen Türkiýede bir gün işlemeseň näme bolýaň, şony aýtsama. Dynç alýan, bir gün işlemesem, ertesi gün işleýän. Ha işlemeseň näme bolýar ertesi günem? Zatda Türkiýede men islän wagty işläp bilýän. Terjih edip bilýän. A Türkmenistany garawul bolup işe girjek bolsaň 100 million bermeli a. Bolýa bir aý işlemeseň Meniň matematika mugallymym, meniň matematika mugallymym, meniň matematika mugallymym bulaşyk ýykap ýör bileň. 15 ýyl mugallym boldy matematika mugallym. Normalnymy bu seň üçin? Ony soramasana, ony ýaly nemeler bilýänje zadyny soraly. Dostum, sen şu wagt kimlik aldyňmy? Kimligiň bardyr-a türkde? Bankdan. Bar hemme zadym. Kimligiň bar, näme üçin şoňky ýalyja kimlik biziňkiler berenogaý? Biziňkiler näme üçin şony edibilenok? Ýa prawa, türkleriň prawasyny görensiň belki birini, ýa bir lýuboý türki sora, agam prawaňy göreýin-de diý görkezer. Ýöne prosto merak etdim biziňki nähili işleýän ýeriňde türk bar bolsa. Näme üçin biziňki edibilenok eý şony ýaly prawa ýasap bilenok seňki ýene şo kimligiň bar eliňdäki suratlyja adyň zadyň suw degsede hiç zat bolanok pasport göterip ýörüs biz propiskamyza seredýäler. Sizleriň problemaňyzlar bilem ýok nime bilen ýöne Problemamyz dä brat Türkmenistanda seň adyň ýaşamak degişli şol üçin ow. ýaşamak üçin Türkmenistanda Ýaşamak Pul üçin, gerek. normal ýaşamak üçin. Pul gerek, tanyş gerek. Ýani bu zatlary aýdytman zatlaryňyzlar üçin, ýani kany desem, bir hemme zady taýyn bir baý bolan bolsaňyzlar sizler bu zatlary aýtmazsyňyzlar bilesizlermi? Garyplar ýaşamaly dämi onda Türkmenistanda? Garyp adam. Ýani Diňe seň baýlar düşünjäň ýaşamalymy? bilen, seň düşünjäň bilen ýaşap ýa bir ýa bir bir zady etjek bolman bir taýyn zat gerek adamlar üçin Türkmenistan ýamandyr. Waý, dostum diýýän o meniň zadym bar, men hökümetden zat soramok, men öz maşynymda Onda ejem kakam Türkmenistanda Aşgabada näme aýlajak problema diýýän seň o. üçin Aşgabada girip bilmäniň problemamy Türkmenistan ýani ýaman Gaty uly diýmän problema, men men iki ýyl gulluk etdim o näme üçin men öz ýurduň paýtagtyna girmäýin. Ertir uruş bolsa äkitýärler. Näme üçin men Türkmenistan ýaly ýurt ýok, itler ow, prosto muň ýaly edip Bolýa, näme üçin onda bank bankda 3 manat 50 teňňeden dollar berenok. Bankda 3 manat 50 teňňe dollar ýok, internete gireň 3 manat 50 teňňe görkezýär. Muhammetjan. Şo zatlara sen näme etjek naprmer kelläňi agradyp maňa şony aýtsaňa bir normalny beş on manat puluňy gazandyň bir biznesiňi kurduň özüň hiç kim azar Men berenok näme saňa ýa etjegimi bir aýdaýynmy sen ertir gün baýty oglum bol diýen bolanda adam ýok kaka ýa bir kaka näme üçin oglum Aý bile. nädip azar berenok Türkiýede 6 aýlyk oturum izin ber otyr şumat ýene 6 aýdan öýüňe gitýäň o deport bolup boş gürleme-de gelip o. Seret Muhammet, ýamanlygymyz ýog biziň-ow, biziň ýamanlygymyz ýok, sen ýalňyş düşünme inim. Biziň derdimiz, biziň biziň derdimiz şu Türkmenistan hökümeti mundanam gowy edip bilýärkä näme üçin edenok diýýäs. Mundanam gowy edip bilýär ýöne edeýin diýse. Sen şu wagt bar-a özüň Bu Lebaply zatlara biziň kanaly bizeriň. ýani üstümize düşen zatlar emez bular ýigitler. Muhammet Bazarow sen Boldy onda Seni çokunalyň. goýsamam, ýa Arkadag senden şöhrat. bir kakaňy goýsamam, sen Türkmenistany ýönedip, bir ýurt ýönedip bilmeýäň-ow, drug. Muhammet Bazarow sen Muhammet Arkadagyň kim Lebaplymy? şony aýdanda? Nireli sen Muhammet? Lebapdan-a sen de şo şeýle. Lebapdan. Lebapdan sen şu wagt maňa kara diýdiň sen şu wagt. Kara diýdiň. Türkmenistanyň telewideniýesinde mikrofon tutýarlar-da saňa diýýär, kara diýme seret diý diýýär. Seň diliň bilen prikol tutýar mysal üçin. Türkmen telewideniýesinde çarjowskiý dilde gepläp bilen gepläp oturan gördüňmi şu güne çenli? Näme üçin türkmeniň territoriýasynda dämi ol Çärjew, Lebap welaýaty? Näme Sen üçin şu zatlary düzedip bilýäňmi drug? Näme üçin şo şo diliňize daže pretenziýa edýär şo? Senem ýene gelýäňde şony dogry diýýäň. Sen näme üçin şu zatlary Bizler göreňok? az öz aramyzda gepleşip otmyz. Her kim özüniň kanday dilde ketdelen bolsa şonda geplidi. Ama Çünki sen Türkmenistanyň ýa bir watanyna çykyp zaý edip türkmençe ana dilinde gepleme o suç emez o. Ýok, ine, şu wagt meniň efirim has adalatly, demokratik efir bolansoň gepläp otyrsyň sen. Häzir Türkmenistanyň telewideniýesinde bolsaň seni gepledenoklaram daže. Tamam şo zatlar sizler üçin problemamy ýaşamagyňa problemamy? Saňa Türkmenistany ýok, ýamanlamaga maňa dert maňa sebäpmi maňa şu? däl, saňa sorag Gaty berýän, uly saňa problema. problema dämi ol? Saňa Nämesi problema. problema naprimýer? Sen puluňda, güjüňde bir näme bir dalneşim ýaşamak üçin bir özüň üçin alada edýän adam üçin şu zatlar Eý, problema dämi? Wizi sentr Muhammet, bar-a wizi Muhammet, sentr. Muhammet Wizi sen şumat sentrde şu bir wagt minut Nura, bir minut dur-da. Şu adamlar. zatlaryň özüniň üstünde Muhammet, işleýän adamlary bar. Sen Muhammet, normal jizn üçin ýaşamak üçin özüň Muhammet, bir tutmak üçin biraz pul kazanmak üçin geldiň kazan git öýüňi Muhammet, sal maşynyňy eşdeň, al aborot Muhammet, et. Ýaşa-da o Türkmenistan. Näme Muhammet, gerek ýamanlamak? Sen şumat bäri sen Türkmenistany şumat näme ýamanlasaň. diýjek bolýaň ha? Şumat näme diýjek bolýaň? Gelip meň bar zadym gowy diýjek bolýaň. Götüňi berýämiň türkden-de. Git-dä-ow. Gülýän bolsa. Sen kararla Göt biraz berýämiň türkde. gepleşiňi, tonuňy üýtgedip gepleseň-ä bolarmy? Kaýsyny gepletan bolsaňam az börde. Eý. Muhammet sen bara. Türkiýede näme etýäň-ow sen-ow Türkiýede? Bir wagt. Oturmyşyn Sen ot onda näme bärde etýäň? Türkdäki unda işläp ýören Amerikada bularam daşary ýurtda işle ular götüni berip ýörýänmi? Sen näle bir hili Götüni berýär gepleşme. şolaram. Şolaram götüni berýär. Sen Seret. znaçt götüňi berip gün görüpsiň Senem bärde. götüňi berýäň. Muhammet Bazarow hem Sen sen ýaly Sen znaçt gel götüňi berip Seret. günüň gül görüpsiň ýalak bärde diýenokdyr sen. olar zat o işleýän bolsa-da. Sen ýaly sen ýaly Gül gül ýaly ýaly diýenokdyr sen diýenok ýaly o ýalaka däldir o. Bialaç E, gül gaýtdym ýaly diýýär. şo Türkmenistan ýaly ýurt ýoklugyny hemmäňem bilip otyrsyň. Prosto bäriye gelip ondan mundan wor zakonmy bir hili adamlar bilen ýörensiňmi näme edensiň. Prosto öz halkyňy ýamalap otyrsyň men şoňa gaharym gelýär. Wor zakon Sen diýdi. потому что bu diýen Öý, zatlardan babajan. soň Türkmenistana girip sen ýaňky götüňi berýäňmi zat diýdiň-ä. Seniň götüňe edýärler şo wagty. Şony bilip otyrsyň-a sen-ä. Muhammet. Bärde sen öw, bärde sen Üçin ýalakalyk etýäň dollar onda. göterip, Amerikadaky seni bir bir şo wagtky manat dollar pul negrlerden gepledip tapawudy otan şu ýok wagt. şu wagt sen bilýäňmi Türkmenistanda Amerikada negrler bir wagtlar o 1005 nime Näme bolanda ýam Türkmenistan seniň ata 1950-nji watanyňmy ata ýyllarda watanyň üçin bar öw sen negr diýip sen kemsidildi ata şolar. watanyň üçin Ondan tapawudyň ýok sen naprimýer bilen. uruş çykanda ýam sen götüňi bermeli bolsa hem sen gitmeli uruş etmeli watanyňy koramaly öw. Sende watan ýok. Ony ony men Eee, watan hökümet Sen ýaly däl adamlar o jan etmeýär dogan. ony. Sen ýaly Watan adamlar hökümet sraz däl. garşy tarapa Watan duşman başga tarapa zat o. geçýär o watan satýar Muhammet sen ýaly watan adamlar. hökümet däl. Onda Saparmyradam watanyň da hany Saparmyrat? Seň watanyňa bir zat Watanyň boldy na seň watanyň barmy şu hökümetdir. watanyň ýok seň kellä sokar ýeriň ýok. Sen Oý. gidip götüňi örýäň O soňra näme o üçin dünýäniň o? duşmanyna. Ö, bir aý boldy diýýän o baryp gaýdanyma o. Eý, seň baryp gaýtmaga hakyň ýok-ow seň. Muň ýaly diýip otyrsyň-da seň baryp yzyňa gelmäne hakyň ýok-ow. Muň ýaly adamlar Türkmenistana gerek Gallandiýa däl. bar-a Gallandiýa. Öý beripdir maňa, jaý beripdir. Sen göte bermek näme bolýa, göt almak näme bolýa saňa öwredýärler o zady. Hepdäme-de Sen şu wagt efirde bolanyň üçin şuň ýaly gürläp otyrsyň. Sen nalitso men saňa götümi berýänmi ýa bärdäki normalny adamlar işläp biznes edip ýören adamlar götüni berip ýörmi sen o zatlary nalitso gürläp bilmeýäň sen bärde bir kisäňde 200 dollar pul göterip sen şu dollar gürledýär şu wagt. Bolýar. Düşündirip bilýänmi men saňa? Muhammet Bazarow. Lebabyň ýüz garasy ekeniňaý sen ýa taşşakçy Lebap. Sen taşşakçy bolmaýaň-ow, men bärde watan barada aýdýan, Lebap, Türkmenabat, Aşgabat, tire-taýpa saýlananok bärde. Watan barada gürrüň gidýär bärde. Watanyň seniň-ow, dogrup ösdüň-ow, bu başa geldiň, törtde dogrup kisäňe saldyň Sen Türkmenistan. Watanyňda günüň gör bileňok-a, git-dä watanyňa-ow, günüň gör bileňok-a watanyňda-ow. Mikrofonyňyzy ýapýan. Indiki efirim näme boljakdyr meniň? Indi birinji klasyň A harpyny öwredişleri ýaly, Watan näme? Halk näme, hökümet näme, enşalla şo zatlary gürrüň bereris indiki efirde. Diýmek, biziň problemamyz gaty düýpden gaýdýar watandaşlar. Entäk Watan bilen hökümediň tapawudyny bilmeýän jahyllarymyz intäk birinji harpynyň A harpyn A harpdan başlaman biz bulardan bara dördünji bäşinji klasyň onunjy klasyň soraglaryny berip otyr ekenigahow. Ine men şoňa göz ýetirdim. Intäk hökümet näme watan näme şoň tapawudyny bilenoga bular. Sen watan nämeligini bilseň bärde gelip korrupsiýa morupsiýa u bu ak nomer kara nomer Aşgabada girip bilemok diýip gürrüň edeňok. Aýtmaýaň diýýäňmi? Watan, watan watandyr-a, seniň ýany watanyň bar-a bir nämeligini bileňok-a sen-a. Hany sen aýdan watan senden öwreneli näme watan mysal üçin? Sen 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 aýdany. Sen watan nämeligini bilmeýän adama men näme watanyň nämeligini düşüntireýin-eý? Ýo men ýaňy jogap berdim-ä, eý diýip gürlemesene agzyňy döwýän-le jigim ýüz ýüz ýüze gelişsek bar-a normalny Sen ýüz ýüze gelip bilmeýäň meň ýaly adamlar bilen. Bolýa men oturan ýerimde seniň agzyňy döwüp görkezeýin açjakmy ýüzüňi Sen döwüp bilmeýäň. Açjakmy ýüzüňi? Sen prosta arzuw edýäň. Oň ýaly zatlary arzuw edýäň. Düşündirip bilýänmi men saňa? Ýüzüňi aç. Seň bu ýaýynyňa gelip saňa poddeşka edenlerem, ýaňky ýalylaram arzuw edýär prosta bu zatlary düşündirip bilýänmi? Hä? Onda bar-a daşdan paşyrdama Biziň jigim. watan ýaly watan ýok. Bar ýöre watan ýaly watan ýok bolsa götüňi berýäňmi türkde sümsünip ýörsüňiz 5 manat üçin. Gül ýaly bolsa menä gitjek, menä durjak gel. Gazanyp bilýän bolsam, iş edip bilýän bolsam, eklenç edip bilýän bolsam öýümden girip öýümden turjak. Bir mundam durjak gel daşary ýurtda. Hawa. Watan bilen hökümediň tapawudyny bilenoklar eken adamlar. Ýagny munuň bulara näme gürrüň berjek onsoň, näme düşündirjek? Şu zat bolmalydyr öýdýär. Ömründe bir gezek 5 ýyldyz gostinisa ýa-da 5 ýyldyz aňarda goýup, 3 ýyldyz gostinisa gidip dynç alyp gördüňizmi? Dynç alyp gördüňizmi iň bärkisi? Hä? Gözüňizi açsaňyz iş, ýapsaňyz iş. Iş gözläp ýörsüňiz. Häzirem ýa Polşa, ýa Ýewropa diňe ýurtdan çykmak. Bar derdimiz şo boldy, ýene-de gelip bärik gelip Orta bilim bir barmykara ýaňky Muhammet seň? Orta bilim bir nä gutardymykara şu orta bilim? Heý, Allajan, Hudaýjan. Ynha azamçyk bolýan zatlar şo. Illeşsemizde. Salowmaleýkim. Illeşsemizde biz gaty kyn soraglar berýäs ekeniga-how. Beh, ýurduň kemçiligini aýtsaň, ol diýýär, Watan, Watana dil ýetirdiň bolýar diýýär, kemçiligini aýtsaň. Beh, Ooo, onda bir-biriňiz bilen näme üçin uruş edýäňiz ýa? Türk, türkde Näme gerek şu eline mikrofon tutsaň, TikTokda türkdäki bir-biriňize watandaşlaram göwnüňize degýäňiz? Türkdäki watandaşlaram-a hökümedini ýamanlap zat edip gepleýärler, olaram indi Watanyna dil ýetirýärmikä ýa? Beh, şo zatlaram görenoklarmy Näme kara internetde? Siziň Watany düzeltjek durumyň barsa börde näme iş edýäň? Biz, sen, ýene birimiz on kişi, ýigrim kişi olsak bile biz Watany düzeltemeýis. Köpeljek bolýas, köpelsek düzeldýäs dogan. Köpelsek ýaman Näme boldy? Orta girenler düzeltmek isleýänleri alyp gidip öldürmedilermi? Nämä gerek bir biriňizi göwnüňize degip? Kimleri alyp gidip öldürdiler? Düşünmedim. Ya boş veriň ya. Gerek yok ya. Özüňize bakyn ya. Gelip sizler 2 manat pul üçin hemmemizem şurada 5 manat pul üçin ýürýäs. Ýok. Gerekden sag geldik sag gidelim. Siz pul üçin ýörýän bolup bilersiňiz, men adalat üçin ýörýän, men erkinlik üçin ýörýän, azatlyk üçin ýörýän men. Sen adalat Canım oğlum mu diyeyim mesela, Men kardeşim mi diyeyim, kaç yaşındasın bilmiyorum ama. Men çöreksiz ýaşap Sen bir bilýän, se- ýöne tek- erkinlik bolmasa ýaşap bir bilemok. senin adalat adalaty çözüp bilmeýän. Bir özüň ne adalaty çözüp bilmeýän. Nirden bilýäňiz, Çözseler de palçymy siz? neçenji ýyldan beri adalat Ýok. Amerikada Azatlyk radiosy bas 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 bagyrýordy. Näme üçin o zaman çözüp bilmediler şun şunça ýyllap? Waý. Halk düzetmeli muny. Azatlykda radio Azatlyk radiosyny diňlediňmi sen? Diňlän diňlänmişiňdir. Hawa. Ben çocukluktan beri bu Azatlyk radiosy bas bas bagyrýordy. Ýöne düzelmedi, ýene-de düzelmez. Özüňizi harap etmeýiň. Siz özüňizi seret Azatlyk radiosynyň düzeldenine garaşýaňyzmy? Siz özüňizi düzetmän başga bir radionyň gelip ýurtda bir zatlaryň düzetmegine garaşdyňyzmy? Özüňizi üýtgetmän. Bolýar dostum men diňläp Bilmeýäs. Biz ütkedi bilmeýäs. Sen şimdi adalet diyorsun, ben dev, ben hayır Türkmenistan diyorum. Ben adalet diyorum, başkası hayır Türkmenistan diyor. Hiçbiriz, hiçbirimiz düzeltemeyiz. Synanyşyp gördüňmi düzeltmek üçin? Düzeltmek üçin synanyşyp gördüňizmi ýa? Synanyşyp gör. Synanyşman Synanyşyp görmedik. Yine senin gibi senin gibi böyle canlı efirde canlı efirde çıkış yapanları çok dinledim. Olmuyor. Olmuyor kardeşim olmuyor. Olmuyor däl. Synanyşmaly, synanyşmaly, ýatmaly däl, ýatyp galandan atyp gal diýýär. Synanyşman bir zadyň üýtgemegine garaşmak samsyklyk ol. Synanyşmaly ilki. Synanyşyp görmeli ilki. Biz intäk synanyşyp göremzog-a. Haýsyňyz mitinglere, protestlere çykyp dawaý nägilelik bildireliňiz diýemizde haýsyňyz gelibildiňiz? Köpüňiz geleňzog-a. Onsoňam bolmuýar. Olmuyor. Bilemeyiz. Türkmenistan'da bizim annemiz, babamız, çocuklarımız var. Nasıl gelelim sen bir söyle. Evde eliňe pult alyp telewizoryň karşysynda oturyp ýa-da internet görüp olmuyor kardeşim hawa olmuyor. E siz näme üçin işleýäňiz? Ýani oturan ýeriňizden para gazanyp gördüňizmi? Ýok. Yine şükür edelim Türkmenistan parahat. Yine şükür edelim. Başka devletler gibi uruşumuz yok. Yine şükür. Tamam. Şükür edelim. Eşidýäňmi meni Nury? How. Seret sen diýýäň-ä how şeýle şeýle diýýäň hany düzeldip bolmaýar ony edip bolmaýar sen ýaly düzeltjek bolanam-a ölüp gitdana Farhat. Menem ölüp gitjek bamy soraňyz. Menem ölüp gitjek ölmäne-de taýyn. Ölüp gitjek diýýäň-dä ýöne ýekeje mugt bir zat diňle mende. Sen şoňa 52 gezek ylgasaňam senden öňdäkiler ata-baba düzetip bilmedik ýurduny senem düzedip bilmeýäň dostum. Ata-babalar göreşmedi how dostum sen näme diýýäň-aý? Aý goýsa how men ça Ata-babalaň haýsy göreşdi o seň how? Çagalygymdan bäri how men çagalygymdan bäri. Haýsy göreşdi ata-babaň aýt bir sanyny adyny aýdany kim göreşdi? Men saňa diýen men saňa ýene bir gezek aýdaýyn men çagalygymdan bäri diýen şu azatlyk gygyryp gaty diýip gelneje aýdýara şol şol wagt azatlyk bilen boljak zat däl dostum bäri bul. Azatlyk diýip dursuň sen wara. On ýalak güýçli bolýan bolsaň on ýalak güýçli bolýan bolsaň Git Türkmenistanyň içine bar däni jütdä göreýin näme seni. Diňle diňle Farhat Farhadyň arkasynda biz halk halk durmady. Seret sen ýaly oglanlar durmady. Şoň üçin ýygrap gitdiler bilýäňmi şony? Ow indi sen türkmen halkynyň şuny ýaly bir häsiýetiniň bardygyny bilýäňmi? On sany oglan köçä çyk şu wagt hoş protez etdä Türkmenistana bardan bolýamy? Ýöne sen barjak ýeriňe barynçaň ýeke Ýok oglanlar gorkak sen ýaly da haňk huňk edip otyrlar olar gorkýar gelmäne gorkýar. Ýöne bizde çagalarymyz bar, ene atamyz bar. Onlardan endişe ediyoruz biliyor musun? Ýene şükür edelim Türkmenistan parahat. Seret Ýene dostum men saňa Türkmenistan sögemok senem parahat. sögmän gepleşip gepleşip bilseň gepleşek Onda seninle näme bolmasa gidip geldim gepleşek ben Menem gidip geldim Türkmenistana bir ýylyň dowamynda 4 gezek gidip geldim menem. Hawa seret nähili eken olar Türkmenistan Türkmenistan nähili ekeni. Hudaýa şükür gül ýaly ýurdum bar. Nämesi kem? Ýol seret dostum aýdyp bereýin saňa bolýa. Seret sögüşmän bolýa sögüşmän diskussiýa edeli seň bilen bir minut dur haýyşt. Ýa aýdýan gepiňiz näme o türkdäkiler ýene näme ol bu ýaňdan näme diňläp durna men ow. Dostum, bolýa sen bir munt gepleş onda aýt aýdan näme mysal üçin aýdyp ber nämeler gowy Türkmenistanyň. Näme gowy däl? Mysal üçin, daşary ýurduň kä siz siz aýdyp beriň hany. Diňle, daşary ýurduň kälik tokma suwuňa pul töleýäňmi? Töläňokmy bir. Iki, Türkmenistanda işsizlik diýýäňizler dogry dälmi? Hereket etseň bereket bar hemme ýurtdadam. Türkmenistandam bar şo zat. Düşünýäňmi? Üçünji, ýa bir ýerde atyşyp çapyşyp ýörlermi şular ýalak? Aýt, daşary ýurtda görüp ýöň näçe türkmen oglanlaryň ölüp gidip otyr-ow, gurdagyň gurny zaştoý ýere. Dogry dälmi? Şo zatlar barmy seň ýurduňda? Asuda ýurduň bar-ow, näme ýöne bütin dünýä Türkmenistanda Türkiýe bilen deňeşdirýäň-aý, seret Türkiýede birinjiden-ä bar-a bäş milliona ýakyn mülteji bar. Bulaňam içinden köpüsi jenaýatkär, ol, bul, hatda türkleriň özlerem nägile bolup, Çykyşlar edýärler sen bir giden owganlary aldyň bulaň köpüsi talypmy ýene görmi urşa gatnaşanmy adam öldürip ýörenmi bilemzok diýip bulaň Seret özleri Mekan Mekan seret bagyşla Nury Nury bagyşla bir minut dur mysal ber. Nury bagyşla soraglaryna jogap berjegin bir minut bagyşla men ýaňy ýakyn geldim Türkmenistandan seret indi seň aýdyp beren zatlaň hemmesem bar ýöne görkezilenok birinjiden aňryň bara iň bärkisi ýollar ýok suw ýok bilýäňmi seret Adamlar işsiz, pul ýetenok. Sen diňe gaz bilen tok mut diýýäň-ä. Bu zat bilen ýetenenok düşünýäňmi? Ýok, men saňa Adamlar aýlyk alýarlar, 50 dollar işläp ýörler. 50 dollar hem gazanyp bilenok adamlar. Sen nämä gepläp otyrsyň Mekan? Ýekeje munt diňle, 50 dollar alýar diýýämiň aýlyk? Hawa, hawa. Meniň öz jigim lişni bilýäňmi? Seret, 50 dollar alybam bilenoklar. Seret sen Aşgabatda alýarlar. Aşgabatda 200 dollaryň köpüsini alanoklar. 50 dollardan köp alanoklar agam. Sen Türkmenistandan haçan gidip geldiň? Eý sen gidip geldim ýaňy ýakyn geldim men bärik. Ýaňy ýakyn gel men maýda geldim. Men lişni maýyň 30 güni geldim özüm-laý. Men men iýunda geldim agam. Indi diňle meni ýekeje minut diňle. Sen diýýäň-ä şeýdip 50 dollar alýar adamlar diýýäň-ä. Hawa. Dogry. Şu wagt şuny ýa bir zat aýtjak men saňa Seret şony tap tapyp bilenoklar. Biram mana seret. Ýekeje Şony tapyp bilenok 50 dollary. Sen diňledim-ä diňläý indi sen meni. 50 dollar diýýäň-ä men saňa elementar zat aýdaýyn. Meniň gyz doganym mysal üçin ogly bilen şu wagt Bir restorana işe girdi. Göz öňüne getir, bir restorana işe girdi. Powur birem şaşlikçiň ýanyna kömekçi bolup. Günlük 100 manat alýar. Günlük 100 manadyň bul aýda näçe bolýar? 15 million bolýar, dogry dälmi? 15 millionam dollara öwürseň näçe bolýar? 150 dollar bolýar. Dogry dälmi? Hä? Sen 50 dollaryň gürrüňini etdiň. Bolýar, ony geçdik. Meniň öz lişni öz inim-laý, öz inim özünden kiçi inim Türkmenistanda, Türkmenabatda, bilýäňsoň Lebapda himiýa kärhanasy bardyr. Şo taýda işleýär, himzawodda işleýär. Şonuň özi 12 millionam aýlyk alýar. Ýene Mekan, 12 millionyň köp däl-ow, sen näme gepläp otyrsyň-aý, 12 milliona garnyny doýurybilenok adamlar-ow, sen näme diýýäň? Ýekeje Mekan, bir munt, bir munt, oglanlar, bir munt, bir munt, bolýar, dur. Meň gep bar derdim, dogry, iş tapmak we işe girmek we pul gazanmak däl-how, dursana, dur-a. Ol açlaryň, ol açlaryň pikir edýän zady. Sen eger aç bolsaň, aç bolsaň, sen diňe şony pikir edýäň, men nirden iş taparyn, ha pylança iş tapýanmy, aý boldy, maňa gül ýaly boldy şo. Kellesi, beýnisi diňe iýmek, içmek we şondan başga zady pikir etmeýän adamlar. Oho, Türkmenistanyň içinde sen Mekanjan, internet, internet durşuna problema, habarlaşjak bolsaň, imosy, onsy-munsy, o zatlar problema däl-ä. Ýa beýleki göz-görtele dürtülip durulan ýaňky welaýatlaryň kemsidilmegi, Aşgabada gelse propiska ýa neme jaý alyp bilmezligi, emläk alyp bilmezligi ýa maşynyň reňkleri ýaly zatlar. Ýagny diýmek onda saňa men 50 million aýlyk bersem üstüňde eşek edip münübilýän ekenim-dä. Saňa bolýarmy şol? Ýekeje munt diňle indi, diňle. Men saňa şu wagt aýlyk hakynda gürrüň etmedim. Aýlygy ol gapdaldaky dostum adyňy näme ataýsyň? Ol aýdyp dur. Hä. Meniň aýtjak bolýan zadym, meniň aýtjak bolýan zadym. Türkmenistanam Hudaýa şükür kä ýurtlara gül ýaly. Owganystany alaly. Owganystany alaly. Seret. Owganystanda Men indi aýlygy näme üçin aýdyp berdim bilýäňmi sen gowy diýýäňä şoň üçin aýtdym seret Türkmenistana gidip gelem soň aýdyp otyryn adamlar pikir edibilenok diňe garny doýurmany pikir etýär adamlar şoň üçin aýlygy saňa mysal berdim Bolýar. Düşünýäňmi? Onda saňa ýene şuny Sen bir primer aýdaýyn. parahat Bolýarmy? asuda diýýäň. Bolýar. Diňle, sen şu wagt nirde haýsy ýurtda sen? Türkdemi? Aňyrda ogurlyk bar. Ýok men Belarussiýada. Belarussiýada. Sen iru-giç Türkmenistana baryp ýene şol döwletde ýaşamalymy sen? Ä, näme, ýaşamaly bolsa Seret. gaýtmaly dämi hiç zat? Gürlemeli dämi? Şu güne çenli şu zatlary çekip ýaşapsyň-a dogry dämi? Ýene ýaşaber diýýän. Ne sen E Mekan näl gepleýäňaý wizionyň gaty E Mekan. Sen diňle. Özüňä daşary ýurtda Aý näme gürleýäň diýer-a. Sen kyýallaryň üstünde bar-a, sen kyýallaryň üstünde la galan halky köseýärler bilýäňmi aeroporda baranda. Men lişni gözüm bilen şaýat boldum şu zatlara la. Beh, hä, indi halky köseýärler aeroportda. Sen näme TikTokda näme edip ýördüň? Ýa bilemok YouTubeda näme edip ýörsüň? Näme Türkmenistany ýamanlajak bolýaňyzlarmy? Senem goşuldyňmy şon ýaly zatlara? Türkmenistany ýamanlanok hiç kim bärde ho hüküm hökümeti ýamanlap otyr sen Türkmenistan hökümeti garyşdyrma agam. Bolýa Seret Mekan gaýrat et. Meni meni diňle bir minut hökümeti ýamanlap otyr dogry men şol hökümetdäkiler şony Türkmenistan diýip saňa diýýär şony sen hökümeti ýamanlap otyň diýenok. Bolýar. Ol näme diýeni, näme diýeni wažny däl, eger ýalňyş zat gürleýän bolsa, o oň günäsi. Biz hökümeti ýamanlaýas. O Türkmenistany ýamanlaýar diýip biler, o başga zat diýip biler, maňa oň oň beýnisindäki problema maňa gyzykly däl. Seret. Seniň aýtýan zatlaryňa, Seniň onda aýdyşyňa görä. Hemme kimiňem jany ýanýar, diýýäň Nury. Seniň aýdyş, bolýar, seniň aýdyşyňa görä onda onda biz kanuna laýyklykda Mekan sen diňlämok şu wagt. Mekan seni diňlämok men şu wagt seret. Kanuna laýyklykda biri 42 nji madda konstitusiýaň 42 nji maddasyna görä kanuna laýyklykda hakyny talap etse pikirini aýtsa ýene-de ýene-de şu aýdan günäkär bolýada onda. Şeýle dämi aýdan günäkär bolýada. A olar welin bikanun ýagdaýda seni soraga çekmeli seni bikanun ýagdaýda gorkuzmaly kösemeli geçirmeli däl oňka dogry Dogrymy? Onda kanun näme üçin bar ýurtda? Näme üçin kanun bar? Kanuny alalyň-da zyňalyň, näme üçin kanuna görä seni jenaýat kodeksi gozgaýarlar? Näme üçin kanuna görä seni soraga çekýärler onda? Mysal üçin, Zyňalyň onda kanuny. Näme diýip kanun esas, kanunyň nädogry tarapyny saňa dogry tarapyny nädogry edip, näme diýip çekipdirler, kimi çekipdirler? Indi sen aýtdyň-a ýaňy aeroportda diýdiň, şuň Farhat, sen özüň aýtdyň-a, mysal berdiň-a, Farhat diýdiň. Farhat alyp gitdiler, kanun, kanuny bozdular. Farhat diýen oglan, Farhat diýen oglan kanuna laýyk hereket etdimi? Waý. Kanuna laýyk, he, hawa, kanuna laýyk hereket etdi, ýöne ony sög, sögen bolsa sögeni üçin administratiw jerime bermeli oňa. Prezidentiň mertebesine ýetmek 25 ýyl türme däldir-ä, urup ýençmek däldir-ä. Türkmenistanyň türmelerinde urmak, ýençmek kanunyň haýsy ýerinde bar? Indi sebäp seniň seniň ol aýdýan sözleriň biziň ýurdumyza raşitini däl. Sebäbi biziň ýurdumyz näme diýip geçýär? Neýtral diýip geçýär, dogry dälmi? Neýtral Türkmenistan. Türkmenistan öz içinde bilýärmiň? Öz içinde la. Diňle, öz içinde öz problemasyny öz çözmeli. Daşary ýurt diňle diňle. Düşemow bar, Düşemow, Düşemow bar. Seret, Düşemow öz hak hukugyny sorady zatdy. Gepläp başlady adam indi derrew reski ýok etdiler Türkmenistanyň içinde. Adam sögmedem prezidente ýa-da bir zat diýmedem derrew adamy ýok etdiler. Oňa näme diýjek? Diňle men Oňa näme diýjek? Men ýekeje diňle men saňa bir zat diýemok. Ýöne diýjek bolşum bilýärmiň? Ol Türkmenistan ýamanlap ýene edip bilýärmiň ol bütin dünýä paş etmek gerek däl diýjek bolýanym düşünýäňmi? Ey dostum kim hiç kimem ýamanlanok şu taýda hiç kimem ýamanlanok biz türkmençe gepläp durus şu wagt. Şu wagt men diňläp durun şu wagt bir zat barda bilýäňmi şu taýda men näme üçin şu ýaýyna goşuldym bilýäňmi aý nämemiş türkde işläp ýörenler götüni bereýä kim gepläp utýaň şol aýrylyp gitdi ortadan laý o türkmenistan işläp türkde işläp ýörenler götüni bereýä Men aýdaýynmy kim gepläni sen sen şu wagt hökümeti gollaýaňa edýän dogry diýýäňa dogry dämi. Men hökümeti gollamok dostum ýene ýalňyşýaň. Men hökümeti gollajak bolamok prosta diýjek bolýanym beýdip bilýämiň o ile güne masgara bolmalyň diýjek bolýanla öz Mekan sen türkde gezip ýörmüň şu wagt. Türkde men şu wagt. E türkem a demokratika döwlet diýýärler ösen diýýärler ýene diýýärler hany şo taýlarda gezibem gel ösüp bilmänsiňäý dostum mana Kim menmi? gepleýän zatlaň näleý Şo seňä. taýda gezibem ösmänsiň intägem şo göýdükligiň. Haýran galaýmalaý Mekan bara. Ýekeje munt diňle bir zat aýdaýyn men saňa. Sen ýaňkylary öz bilip Aýt, aýt, aýt. Ýaňkylary dur öz öz kelläň bilen diýýäňmi ýa biri diýdirýärmi saňa şu wagt şo zatlary? Hudaý gapdalda hiç kim ýok ýekeje özüm. Instinktiň gaty gaty pes mekan bar gatam görme araban. Ýok men gaty göremok. Men gaty göremok belki sen menden ýokary bilimlisiň. Ýok seret hawa diýjek zadym derrew bir zat diýeňde sögüp başlaýaň bara etýän zatlaň Derrew sögüp üstüne çykjak bolýaň bilýäňmi? Men men üstüňe çykjak bolamok dostum ýalňyşýaň sen. Ýok ilk başda sögdüňä şondan aýtýanlaý. Prosto bilýäňmi aýtjak bolýan zadym we bu bilýäňmi bir birini masgara edip bilýäňmi bu ýaýynda bütin dünýä görüp dur bizi bilýäňmi? Dur bir zat aýdaýyn Mekan biziň türkmen dilimizi türkmençe bilýänler düşünip bilýär häzir fransuz angliçan ors onuň türkleňem köpüsi düşünenok biziň dilimize seret Ol dünýä maskara edemzok ola birinjiden. 180 şu wagt 180 adam görüp otyr şolardan başga adam diňlänok arkaýyn bol. Şulaňam özi türkmen ýagny türkmenler öz arasynda gürleşýär birinjiden-a ikinjiden dünýä görýär diýýäň-a dünýä görýän meselesine ol Gurbangulynyň edip ýören zatlaryny beýleki blogerler 5 million 7 million prosmotr 15 million prosmotr bilen Iňlis dilinde, ors dilinde ýutubda blogerler maskara edýär. Gurbangulynyň ol maşynyň reňki ýa ýene bir zat samsyk-samsyk edýän zatlary bar-a prikol tutup şolary çykarýar-da. Ana kim maskara edýär dünýä? Prezident maskara edýär, Gurbangulyň maskara edýär düşündiň? Ýa-da Warlamow bar gör Warlamowyň prosmotrlaryny Türkmenistan barada aýdýan zadyny. Şol sen men gürläýin gürlemäýin tapawudy ýok. Men bir gezek Gruziýa baramda, Gruziýa diýende Gyrgyzystana baramda, sizde intägem maşynyň reňki ak diýip wideo çykdy, ony dogrymy diýdä men Türkmenistanda diýdim welin. Çünki kän türkmenistanly gabat gelýän däldir-de. Hawa diýdim, nirden görýäň diýsem, waý internet polno takih wideo diýip. Görýäňmi, Türkmenistany maskara edýän zat, Türkmenistanyň hökümet çinownikleriniň alýan bolgusyz kararlary. Bolgusyz gadagançylyklary, düşünýäň, şol maskara edýär. Biziň gepleşýän zadymyzy, biziň öz türkmenimiz görýär, öz türkmenimizem tagam bilýär bular bolýan zatlary. Seniň diýýän zatlaryňa men gowy düşünip, seniň diýýän zatlaryňa ne tolko seniň, bütin halkyň bilýäň jany ýanýar o barada gürrüň ýok, razgowor ýok. Ýöne diýjek bolşum, şony sen bilýäňmi, sen, men ýa men ýalak müň sanysy bütin Türkmenistan aýaga galaý düzedip bileňok. Özüň şo Aýaga diliň galsa düzelýär dostum. Seret Diňläp gördüňmi? Deňäp gördükmi? Barlap görmän nädip nädip düzelmeýär diýip bilýäňiz-aý barlap görmedik-ä entäg-ow barlap göremzog-a adamlar. Ýekeje unutdyň-da öz diliň bilen aýtdyň-a şu wagt-ow özüň diliň bilen aýdyp dursuň. Nämäni aýtdym? Türkmenistanda hereket etseň ýa bilemok bir kanun tarapyndan bir zat etseň kanun boýunça hereket etseň seni derrew ýok edýärler dogry dälmi? Ýurduň içinde etseň hawa ýok edýärler ýurduň içinde. Etdiň diýeli bolýar meselem daşary ýurtda etdiň Dogrudan, o taýda seniň eneň, ataň yzyňda galanlar bar, her kimem ony gaýgy edýär-ow, dogry düşüniň size. Dogry düşüniň. Mekan seret Nury neme edenok Nury adamlaň pikirlenişini zadyny düşünjesini açjak bolýa seret şoň üçin adamlaň pikirlenişini ösdürjek bolýa diňe o taýda gel hany protest edeliň zat edenok şu wagt Bi diýýän zady watan näme, döwlet näme, halk, hökümet näme? Şony gepläp otyrlarda öň bilýäňmi ol oglan bilen? Ýok, ol hawa, ony bilip otyryn, ony eşitdim men. Ony bilýän. Hawa. Mekan, Adamlaň seret. pikirlerini bilenok-ow. Mekan, bir gün, bir gün Nury ýaly beýleki aktiwistler uçara münüp Türkmenistana barýarsa adamlar geliň düzedeliň diýlende sen meýdanda bol esasy, halkyň tarapynda bol lanym. Düzelişine Ol seret onsoň. problem däl. Men-ä hiç kimiň ýanyma ýene men ýaly on sany, 20 sanysynam alyp bararyn. Hä, şonda düzelişine seret şonda. Ýöne sizler gorkup otursaňyz düzelmeýär-ow diýip kelläňizi üýtgetmeseňiz. Sen ynanaňowa bir zadyň düzeljegine nädip düzelsin bolmanam ilki sen ynanmaly. Sen ynanyp ynanyp göreşmeli şoňa. Şeýdip seniň diýşiň ýaly bar-a, seniň diýşiň dogry, diňle, seniň diýşiň ýaly edip-laý, käşgä-how bir Bir ýerden aýaga galsa, halkam aýaga galjak, ýöne halk nämeden gorkýar bilýäňmi? Nämeden gorkýar? Ýaňyjyk aýtdym, on adam bolup köçä çykýar protest üçin diýeli, mysal dogrudan, şol barjak ýeriňe barynçaň ýaňkyň yzynda onsy galanok, bir sanysy ýa iki sanysy galýar. Dogrudan? Galýar, indi galýar, öň şeýledi, dogry aýdýaň, öň şeýledi. Indi indi şu efirler, şu TikTokda gürrüňler Şu zatlar galmaly däldigini, şu galmagyň ýalňyşdygyny düşündirýäs biz. Galmaly däl. Diňe o özüň düşündirýän ony. Hany ýaňky aýdyşyň ýaly hany şol samolýoda münüp bardyňyz Türkmenistana indiňiz. Seniň aýdyşyň ýaly bolsa bir 150-200 adam bolyp bilýärmiň? Üýşüp ugrasaň eýýäm ol sama soboý sen aýtsaň sen aýtmasaň isleseň Yzy islemeseň müňleýär derrew. Yzy müňleýär derrew. Müňe müňüň yzyna on müň adam çykýar ondan soň. On müňden soň derrew 100 müň bolýar. O barada gürrüňem ýok. Ýöne bärde prosto bilýäňmi ol bir-biriňiziň göwnüňize degişip o ýaňky ýaly türkmen türk götüni berýärmi ýene nämemi olmy bul şuny ýaly bir zat bar. Her kimem bäre Diýsene seret Muhammet oň sen bi Mekan sen oňa düşünmediň näme näme üçin edilýänine. Sen näme üçin düşünmediň. Bu bul iş meýdanda çözülýär. Bul iş köçede çözülýär. Şoňa hemme kişi okeymi? Hemmämiz okey berýäsmi şoňa? Tiktokda çözülenok-a şol. Türkde-de çözülenok, Gollandiýada-da çözülenok şol. Türkmenistanyň içinde köçede çözülýär şol. Halkyň köpçülikleýin nägileliginde çözülýär. Dogry dälmi? Şoňa çykmaly. Ondan bärde ne o oturanlar aý men-ä gitjeg-eý diýer ýa-da aý saýlawdan utuldym-aý diýip çykar, ony bolmajak zat. Düşnükli indi. Indi şol esasy şol güne çykjak adamyň pikirinde şeýle düşünje bolmaly. Hakykatdanam Türkmenistanda kemçilikler bar. Ýalňyşlyklar bar, eden-etdilikler bar. Distwitno ýurdumyz düzelmeleý bir gün düzetmeleý diýlen düşünjedäki adamlar köçä çykar. Sen ozalam aý meň ýurdum gül ýalak, asuda, hawa, aý işem bar, eklenjem bar, näme-de bar şeý diýip oturan adam köçä çykmaz-a. Näme üçin çyksyn ol? Samsyk ol, gollamaýan zadyna çykmaz-a ol. Sen gollamaly ilki kelläňde şo çykjak bolsaň gollamaly ilki. Ýalňyşlyga düşünmeli ondan öňürti. Ýalňyşlygyna düşünmeli. Nury Düşünýäňmi? seret men o barada gürrüňem ýok men onyňa düşünip ony ýöne men saňa ýene bir gezek aýdýan sen şony müň gezek gygyr müň gezek diý bolýa men ýanymda bilýäňmi özüm bilen birlikde ýaňam aýtdym on bäş 20 sany adamam elteýin men-le şony galan halk edenok Äý, ony, ony bilmersiň, jan dogan, ony bilmersiň, synanyşyp göremzog-a entäk, duraý-da, synanyşyp görlenok-a. Men saňa aýdaýyn, synanyşyp göräýeňdäl, synanyşyp görlen ýalyjyk göräý. Düşünýäňmi? Äý, gidäýeris, zyýany ýok, Mekan jan, äý, şul oglanlar biz üçin göreşip gitdi diýersiňiz-ä iň bolmanda, ho, bir, bir, bir elham, bir fatyha okarsyňyz-a ruhumyza, bolýa şo. Dogry, ýöne näme üçindigini aýdaýyn men saňa, sebäbini aýdaýyn, näme üçin bolmajagynyň. Sebäbi Türkmenistanyň halkyny gözüni gorkutdylar. Halkyň gözi gorkuda. Özüň aýtdyň ýaňy. Ana öýdüp durlar, beýdip durlar, alyp ýygnap durlar, hakyny talap etsedem ýygnap durlar, dogry dälmi? Her kimem Gorksun diýip edýär-dä olaram, sen gorkmaly däl-le naborot. Indi şo gorkudan. çykarmak kyn. Sen birinji poworotda yzyňa aýlanjak bolsaň bolmanam hiç wagtam bir zat başarmarsyň, hiç haçanam başarmarsyň. Indi şol Hiç gorkudan haçan. näme çykarmak kyn seniň aýdyşyň dogry hiç haçanam başarmaýaň ýekaň çaňy çykmaz diýýä. O barada gürrüňem ýok. Ýöne şo gorkudan halky çykarmak kyn indi. Şo gorkudan bar-a, şo gorkudan halkyň çykarmagy üçin eger biziň bedenimiz, biziň bedenimiz çüýredemizde bir zat üýtgejegini bilsek şony etmäne taýyn biz. Halk bar-a, imansyzlyk bar birazajyk. Distwitelno ölümden şoň üçin gorkýarlar. Ýöne aslyna seretseň ondan gorkmaly däl-de, Rezil, masgara bolup ýaşamakdan gorkmaly adam. Ölmekden gorkmaly däl, çünki sen gorksaňam, gorkmasaňam şu dünýede baky galjaň ýok. Gorksaňam, gorkmasaňam ölüp gidýäň-ä şu dünýede. Ana git mazarlyga. Men eklenç etmeli diýen adamlaram ýatyr şo taýda. Waý men jaý salmaly diýen adamlaram ýatyr şo taýda. Maşyn almalydym-da diýenem ýatyr. Çagama pylan zat etmelidim, operasiýa etmelidim diýenem ýatyr. Ýatyr-a. Sen ölüm senden soraşyp gelenok-a jan dogan. Ölmel-ä serowna, gorksaňam ölmeli, ajalyň diýýä, gorka peýdasy ýok diýýä. Ajal ýazylan. Bir gün, hany gördüňmi bir 1700-nji ýylda ýaşap ýöreni gördüňmi şu wagt? Ýa 1800-de ýaşap ýöreni gördüňmi? 1900-däkem-ä ýok. Ýüz, şu wagt 120 ýyl ýaşap ýören Badyr tek-tük dünýäň bir ýerlerinde. Şu ýüz ýylda Essalawmaleýkumlar. 2124-de şu görýänlerimiziň hijimizem ýok şu dünýede. Şu görýänleň prezidentler, çagalar hijimiz ýok. 2124-de. Hijimiz ýok. Nurly logikamy aýtsam bolarmy? Serediň Mekan salowmaleýkum gowmy ýagşymy ädeleňiz Ýüzür salowmaleýkum. Şuny bir zat bolýar ilkinji halkyň aňyna şuny sokmaly. 2024-de näçe kişi Türkmenistana barýar we näçe kişi deport bolýar we üç-dört müň dollar bir maşgalaň iki ýyllyk eklenç puly diýmek. Şony pul berip ýene daşary ýurda çykjak bolýaňyz. Bu birinji. Şonça pul berip näme üçin daşary ýurda çykjak bolýaňyz? Indi şo aňy solmaly we ikinji meselem hiç kim çykmaýar diýdiň-ä dostum. Çykýar, nädip çykýar men aýdyp bereýinmi? Baýramally boldy. Iýun aýynda Mardaky migrasiýany on bäş sany oglan daşlap gaýtdy. Lebapda boldy. Şu adam aňarda bolup dur. Prosto tak biz daşary ýurtda bolany üçin dogry dürs bilemzok maglumatlary. Indi ikinji wariant näli men aýdaýyn. Ýüz adam gidýär-ä, ýüz 200 adam dogry dämi? Şo taýda göni 24 sagat biz saklanybilsek, Halkyň özi aýaga çykýa, galýa, näli galýa, men aýdaýynmy? Başda näme bolduka diýip gelen bolar, gelýä, goşulýa we gany gyzdy-gyzdy we gidýä. Liboý ýurtda rewolýusiýa bolanda geliň-geliň diýip çykylanok. Sadja başlangyjyny başladýarlar, soň yzy halk alyp gidýä. Meselem, başga ýurtlarda bolanda, meselem, arada Keniýada boldy. 1900-nji ýyllarda başlanda Italiýada boldy. Ak patyşalyk ýykylanda, liboý ýurt ýykylanda-da halk gel çykaly çykaly diýip çykanok dostum. Belli bir başly adamlar öňe çykýar. Şo taýda biz 24 sagatjyk saklanyp bilsek halkyň özi gelýär. Hä muňa näme sebäp boljak? Meselem brat sen öýlenenmi? Hawa. Hudaýa şükür. Çagaň bar dogry dälmi? Hawa. Çagaňa gowy bir nesil goýmak isläňokmy? Gel biz ölüp gideli, ýöne çagalarymyz gowy bir durmuşda ýaşap gitsin. Ýa iň azyndan adymyz galar. Synanyşypdy ýöne bolmady. Dogry dälmi? Ýitirjek nämämiz bar? Jan bile al, ýagny Allaha bermeli bir amanatymyz ýany. Ýöne biz gazansak nämeler gazanýas, şony pikir edeliň. Diňle, men seniň aýdýanyňa düşünýän, ýöne ýaňyjygam aýtdym, men ýene bir gezek aýdýan. Şo 24 sagat çydamaly diýýäň-ä. 24 sagat şo taý 100 adam bolup barýaň, a soňuna gelende 2 adam bolup galýaň. Ýok, durjak gaty kän adam bar dostum şu wagt. Ynanaý. Meselem, migrasiýany daşlap gaýdan on Migrasiýany daşlap gaýdan oglan soňuna çenli durdy. Daşladylar şo taýda Baýramalla bir polisiýany pyçak Bir jaň geldi. Baýramalla bir polisiýany pyçaklap gaýtdylar. Halk durmaly ýerinde durýar dostum. Meselem zady e, Lebapda Lebapda bir fabrikany ýakyp gaýtdylar. Iň soň şoň içindäki makaronlaryny çenli alyp gaýtdylar. Şony bilýäňmi dostum? Ýaňy ýakynda bolan zat. Ýok, men özüm maýda gidip geldim soňky gezek. Şu ýylyň maý Diýjek aýynda bolýanym, şo taýda belli bir wagt durmaly. We muňa näme gerek bilýäňmi? Lýuboý rewolýusiýada biz-ä erkek adam biz çykmaly näse, aýal maşgala bolmaly. Näme üçin bolmaly bilýäňmi? Lýuboý rewolýusiýada haýsy ýurdy göz öňüňe alaý, aglabasyndan köprägi aýal maşgaladyr ortada durýan. Näme üçin bilýäňmi? Garşyňdaky polisiýa aýal maşgala gelende nebsi agyrýar. Erkek erkege näme bolýar? Gyzdy-gyzdy gelýär, bir-birini direkt urup öldürip başlaýar. Düşündiň? Bu zatlary çözüp bolýar, ýöne esasy birinji bermeli soragymyz şul, Näme üçin men däl? Näme üçin men başgalara garaşaýyn? Näme üçin şul olayy men başlatmaly däl? Özüňe şo soragy berip görüň, gel başgalar çykanok men çykaýyn, başgalar edenok men hakykaty gürläýin. Galkynyş başgasynyň başga başladany gerek däl, biz başlatmana taýyn, biz başlatmana taýyn, bize Ýok öňden işte şon şony diýende näme üçin başgasy başlamagyna garaşýaň, men diý diýýän, men başladaýyn diýip özüňize sorag beriň. Biz diýýäs ki, özüň üçin göreş, öz çagalaň üçin iň bolmanda şo gün şo şo taýda bol diýýäs. Şo gün O barada gürrüň ýok. Meň üçin däl, hemmämiz üçin. Mysal üçin Sen, sen diýýäň-a başgasynyň garaşmagyna ýene näme, näme üçin garaşýaň, ol bul dogry düşünýän, başgasyna garaşyp bolanok. Ýöne seret, edil seniň aýdyşyň ýaly men çyksam ýekäniň saňa çykmaz diýip ýaňam diýdim. Häzir men çykanym bilen başgasy çykarmyka diýip men ýalak ýene biri garaşyp dur. Mekan Olar seret. ýalak müň sany adam garaşyp dur. Mekan seň üçin çykmazlar. Sebäbi seni şu wagt tananoklar. Sen pikirleň bilen, düşünjeleň bilen aktiwny şul işde iş alyp barmaňsoň seň yzyňda durmakdan gorkarlar. Aý agendam bolup biler. Bizi oýuna düşürjek bolýaram diýip bilerler seň seň üçin. Seň üçin her zat diýerler. Ýöne bizler eýýäm üç ýyl boldy-a. Ine, düýnjük wideo paýlaşdym, birinji awgustda elim naruşnikli otyryn şo taýda awtobusyň içinde. Ýagny biz haçandan bäri görüşip ýörüs, indi tanalandyrys-laý belli bir derejede. Ýöne biz şo baramyzda biz geroý bolmak üçin çykamzok bu ýola. Geroý ederler ölüp gitseň, başarmasaň geroý bolýaň. Ederler adamlar ýüreginde, ýöne biz geroý bolmak üçin däl-de bir zady üýtgetmek üçin çykjak bolýas. Düşündiň? Üýtgedilmegini isleýäs. Ýagny şo bäş manat, bäş manat üçin kösenip ýöreniňizem görýäs. Eliňizden bir zat gelmeýäninem bizem görýäs. Başga türkmenlerimiziň biriniň başyna bir zat gelse men gynanýan. Dogrymy aýdaýyn, ine düýn iki sany gelin öldürilipdir, eýle bolupdyr, tiktok diňe şoň gürrüňi. Nebsimiz agyrýar şu zatlary göremizde. Gaty erbet, çünki o zenan maşgalaň elinden näme gelýär? Hiç zat gelenoga o görgülini durmuş itekläpdir türke çykmaga, şo taýda işlemäge we başyna geljeklerini bilmän anha morgda ýatyr. Şolar ýaly wakalar by her gün eşitýäs. Biziň ýüregimiz gyýylýar şo bir her bir türkmeniň kanalizasiýaň içinde sumkasy bilen çykyp ýatan haýsy Ýa mazarlyklara baraý ynanmasaň kilýosa şolaň her birini göremizde biziň ýüregimiz gyýylýar şu şu görgüliler eklenç üçin geldiler we öldüler şu taýda galdylar köpüsi bara sagbollaşybam bilmedi aýaly äri bilen sagbollaşyp bilmedi äri aýaly bilen çagasy bilen sagbollaşyp bilmedi diňe aglap gözüni ýaşyny aýlap süpürdi özi süpürdi öz göz ýaşyny. Şoňa biz şoňa biz biz bolmaly ýanynda şoňa biz biz şeýdip bizde şeýle bir hökümet gurulmaly ştoby şu biz bilmeliler konsullyga baramyzda-da işimiz bitip duranyny bilmeli bir zat bolanda ylgap duran baş tutanyň bardygyny bilmeli ol diňe özüni arkadag diýdirýä diňe diýdirýä boldy dagy dagam bolanok arkamyzda-da duranok ol hiç zadam edenok ol. Ol onuň bolmagyna, onuň bolmagyna tagam bilen onuň ara başymyza ol Türkmenistana prezident bolmasyna ta her hemme kimem bilen närazylyk bildirýärdi halk mysal üçin. Halk närazylyk bildirýärdi. O barada gürrüň ýok. Mysal üçin meniň özüm şo ýerde bolup durup şol Türkiýede tüm şol saýlananda da meniň özüm şo döwür närazydym şoňa. Hatda meniň özümem meniň özümem bilýärmiň şol şo zatlara şo döwürlerem goşuldym menem diýdim şu taýda. Aý ýok şul Ana şo wagtlaram şeýle zatlar gürrüňdeşlik bolýardy-da bilýäňmi? Çykalga nirde? Indi biz şo çykalgaň üstünde işleýäs. Biz biz ýeri gelende düşündirjek bolýas, ina şu bar, bu bar diýip. Ýöne esasy çykalga nirde? Çykalga-da hakykatdanam şo zat meýdanda çözülmeli we biz halk bolup agzybirleşip her bir halkyň öz baştutanyny aýyrmaga hukugy bar. Konstitusiýadanam ýokarda durýar halkyň diýeni. Çünki şo ýurduň eýesi olar. Türkmenistanyň eýesi Türkmenistanyň territoriýasynyň içinde elinde Türkmenistanyň pasporty bolan tapawudy ýok haýsy etniki millet. Hemmesiniň haky bar we şolaryňam agzybirleşip biz seni islämzok sen biz üçin hiç zadam edeňok sen diňe öz garnyňy öz maşgalaňy öz nemäňi bilýäň diýip aýyrma haky bar. Biz şony diýjek bolýas. Muň özüniň gitmejegine göz ýetirdik. Soňky saýlawda göz ýetirdik, soňky saýlawda. Ogluny goýdy, ogly ýeňiji boldy. Ogluny goýmadyk bolsady, onda men diýerdim, distwitilno ýaşlara goýýar diýip. Ogluny goýdy. Näme üçin goýdy? Ogly özüni goramaly-da şondan. Özüni goramaly ogly. Ogly özüniň alan ogurlyklaryny, korrupsiýasyny saklamaly-a, bolmasa hasap soraljagam belli däl-ä. Başga birini goýsa. Ýok. Ogluny gorar, indi nesip bolsa ana oglam wagty geler öýlen, olam getirip ogluny goýar. Ana, gidip otyr-da şol. Şoň üçin biz janykýas, hawa, adamlar, agzybirlik bilen indi şu zady düzetmeliň wagty geldi. Düşünerçe wagt bolandyr-a, kösenip bilensiňiz-ä. Çeken jepaňyz ýetendir-ä. Magtymguly atamyzyňam aýdan zady bar-a, bu şirin jany aýama bu şirin janyňy diýip, şu 200 ýyl öňem aýdyp gidipdir şu goşgusynda. Wagty geldi, wagty gelenine hiç hili gürrüňem ýok, mesele-de ýok. Ýöne diýşim ýaly, şony müň damagymyzy ýyrtaly, bärden durup, müň gygyraly, müň datlaly düzedip bilemizok. Sebäbi halk Şu şoňa Afganistana aýda, Nury. düşünmeýär. Afganis. Alaýda şony gaýrat edip bara. Hany göreýin. Afganis. Alaýda şony. Aldym. Başga kim bar? Pedja. Aý, ýöne köpeltseňem häzir geç wagt bolýar-a. Ýagny bir-birini diňläbräk garaşyp. Gürrüňdeşligiň men biraz Bolýar. Bor, sag bol. Minnetdar. Pikiriňi aýdanyňyza-da şükür. Bolýar. Sag bol Mekan. Sag bol. Hoş geldiňiz watandaşlar ildeşler Eneşa, Fedya, Çoganly, Afganis. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Yiğitler boşa kafanızı yoruyorsunuz ya. Salam doganlar. Salam, hoş geldiňiz. Ýekeje munt gürlemän duraýyn-da Nura bir munt sorag berjek soň çykjak Nury. Zato ýaşymyza görä iş edýäs. Ýaşymyza görä iş edýäs. Bolgusyz TikTokda maýmyn bolup pul gazanamzokda ýaşymyza görä ýurt bähbitli, halk bähbitli iş etjek bolýas. Aýdyň. Nury, şu ýylyň mart aýynda Türkmenistana gitdim, gyzym maňa 11 ýaşynda. Gyzymy alyp gitdim, pasportymyzy täzeledik. Gaýtmaly bolduk bärik, gyzyma deport basdylar 11 ýaşynda. Ýetginjik ýaşa ýetmedik çaga deport barmy Türkmenistanda? Ol ýaşyna görä gidenokda Türkiýede yzyňyza gideňizde hiç hili deport zat iýen dälsiňiz-ä Türkiýede gideňizde kimligi zady bardymy? Ýok kimligi ýokdy bärde jezasyny ödedik Türkmenistanda neme jeza zat ýoga o taýda. Kimligi ýok diýip deport asyly ana ama men alty ýaşynda gidemdede kimligi ýokdy gyzymyň o wagt deport zat basmadylar yzyna geçdi gaýtdym men. Ýok o wagtky döwürler bilen häzirki döwrüň kanunlary üýtgäp dur. Häzir ýalňyşmasam jeza töleseňem iki ýyl deport basýarmy şon ýaly düzgünjikleri bar aýal dogany ony o taýda o taýda pretenziýa edip bolanok ony Çünki geçiräýende-de, geçiräýende-de Türkiýe alman bilýär-ä. Çünki deportly bolmagy mümkin-dä. Ýok, Türkiýe çaga deport ýok, Türkiýe bärden adwokat bilen gürleşip gitdim, men jezasyny ödedim, 9 milliard. Bärik girişinde problema ýok diýdi, aňyryny özüňiz çözüň diýdi. Aňyrygam baramda hiç zat diýmediler biz çykamyzda, amma bärik gaýtmamyzda deport diýdiler Näçe gyzyma. wagtdan soň gaýtjak bolduň sen? Çykanyňdan yzyňa näçe wagtdan soň çykjak Iki bolduň? aýdan soň gaýtdym. Iki aýdan soň. Ýalňyşýar onda şo adwokadam. Çünki meniň bilşime görä, pesinden alty aý ýaly sen jezaňy ödeseňem alty aý ýaly basýarlar diýip bilýän. Pesinden. Ýöne Türkmenistanda Türkmenistanda şeýle-de bir düzgün bar. Ýagny men Türkiýeden deport bolan bolsam, meni diňe Türkiýä gadagan etmeli bolýn. Türkmenistana baraňdan soň hemme ýurda gadagan edýär ol. Hawa şeýdipdir şu wagt Dubaýa çykarjak boldum. Bir ýyl. Hiç ýerik goýberenok. Şu wagt Dubaýa çykarjak boldum Dubaýa-da çykarmadylar gyzymy. A şo-da, ana şo-da, indi Dubaýa bolmasa deport ýog-a. Ana bu eden etdilik eýýäm bu. Bul eýýäm eden etdilik bolýar. Düşündiň? Bul eýýäm meň edýänim şu diýýär. Eliňden gelse asmany çek diýýär. Onuň bizem şu asmany daraldyp otyrys şulara şu wagt şoň üçin. Hiç zadam edip bolanok Nury iki aý Türkmenistanda bolup gaýtdym gören günüm aýdyp bermäge hiç hili dilim baranok. Bilýän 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 bilýän. Ýok ýöne menem seret şuny ýalňyş düşünmäň. 100% halkyň çykmagyna garaşamok. 100% halk çykmaýaram. Maňa 50 prosentiniň çykmagyna-da garaşamok. Siziň görýänleriňiziň içine şu 50 prosentini salaý. Maňa on bäş prosent, on prosent, ýedi prosent çykanda-da ýetik. Halkyň on prosent çykanda-da ýetik şo. Her sen bir adam çyk, sen on Bir adama derek prosendem çyk bolýar diýip Nury. hasapla. Ykjam bir prosendem bolýar, ýöne konkretny bir prosent bolmaly-la. Ykjam bolmaly-la ýöne oňa. Ykjam şo Hawa. nemäň bir prosent diýmek bilýäňmi, bäş million halkyň üç üç milliony seçmen diýip hasaplanýar-da, indi 18 ýaşdan ýokary. Şu üç million halkyň Bir prosendi. 30 müň adam bolýar. 30 müň adam sen 30 müň adam bilen sen Türk Türkmenistanda koneçno köp zat üýtgedip bolýar. 30 müň adam gaty kän zat ol. Olam kim çykar bilýäňmi? Olam aňyrda hiç hili hossary bolmadyklar, hemmesi daşary ýurtda bolanlar çykar. Aňarda hossary bolan hiç kimem çykmaýar. Eger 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 bara 1000 adam köçä çyksyn, yzyny bara derrew dolduryşlaryna seret. 1000 adam köçä çyksyn, dolduryşlaryna seret. Yzy näl dolýar. Konkretno dolýar özem. Ýanyp ýören, gaharlanyp ýören, dişin gyjap ýören gaty kän. Ýöne bulaň köpüsi uruş gutaransoň batyr boljaklar ýöne. Esasy mert bolup urşuň uruş gidip durka mert bolup çykjaklaň sany az. Biz şo şo taýsyny köpeldip bilsek boldy. Oň yzyny doldurjak adam kän. Düşündiň? Yzyny doldurjak adam kän. Iller çyksa menem çykjak diýýäniň sany sajagy ýok. Ýöne mert bolup başynda şo 1000 sanak çykjagy esasy şo taýsy gerek bize. Şolam, şolam bolýa, şolam bolýa. Hökmany suratda bolýa. Şo 1000 adam çyksyn, 1000 adamam köp iş başarýa. Onam diýmäň, 1000 adamyň ýani etmejek zady ýok. Olaram köpleýä adamlar. Ýani olaram köpleýä. Sizi polisiýa çagyranda siziň daşyňyzda 3 bolup, 5 bolup topulýalara, ýalanmy? Bizem şeýtmeli, bizem san bilen almaly. Ýeri gelende san, hawa, kaçestwo-da bolmaly, ýöne koliçestwo-da bolmaly. Bizde kaçestwo, ýa Türkmenistanyň problemalaryny aýdyp otyrys we men şunam aýdamok, hemme zadyny men bilýän, şeýle, ýok, men halkyň içinden nirde şänik ýalak zehinli ýaşlar bar bolsa, baryny hökümete çekjek, baryny elimden gelenini etjek, şuny bir aýyramyzdan soň Şu parahorlugyň daýyny bar-a, bar işim şol, köki, köküni gazajak. Gaýdyp üme-düme gelmez ýaly etjek şu parahorluk diýlen zady. Ýöne esasy şänik ýaly oglanlar bar. Şeýle zehinli, ýöne da garypja daýhan maşgaladan döreýär olar. Olaryňam öňünde süýreg ýok, tirkeg ýok, pul ýok welin olaram ne işe girip bilýärler. Kösenişip hol ýa zawodlarda onda-munda işleşip ýörler. Ol ýani etmeli işini edenokdy, başga işlerde gezip ýörler. Şol adamlary tapmaly biz, şol adamlary getirmeli. Ýurt şol Nury, diňleýärmisin? Duýýarmysyň meni? Diňleýärin ak. Ýa demin e, Lebapdan biri katyldy ýa. Hä. O ýurdumyz güzel, her şey ýerinde diýe. E, biz vatan üçin bir şey demiyoruz ki. Siz de vatan için bir şey demediniz ama o sizi öyle diyor. Ama siziň ona sormaly sorularyňyzy bermediňiz. Ona öyle diýjekdiňiz. Gurbanguly Berdimuhamedowlar prezident. Diňe olarmy iýmeli Türkmenistanyň parasyny ýogsa burdaki oba azap görüp çalyşyp parasyny kazanyp ýurt dyşlarynda ölüp giden kaç tane halkymyz bar. Ama ollar ollaryň Haklaryny savunarak hakkymyzy istemek biziň suç değil. Bunlary anlatmak lazym ollara. Olar bilmiyor. Sadece Türkmenistanyň topraklarynyň baylyklarynyň biziň hakkymyz bar. Biz askerligini yaptıysak yaptyk. Savaş çıkarsa da yene biz koruyacağız. O koruyamıyor ki. O tek başına hiçbir şey yapamaz. Halk olarak yapacağız. Doğru mu yanlış mı? O Lebap'tan olan oğlana var ya şu soruyu verecektin. Tamam sen istemiyor musun özgürlük istemiyor musun haklarıňy istemiyor musun devamly böyle ömrüň ötü gidene kadar yurt dışlarynda mı çalışyp para kazancaň ne zaman ki biziň watanymyzda baýlygymyz varken dünýada dördünji ýerde durýa diye her kaysy agzyny dolduryp söýlüýä ama işe gelende yok parahat ýurdumyz parahat ýurdumyz üçin bir şey konuşmuyoruz biz hökmediň iktidarda duran hökmedi aýyrmak üçin konuşuyoruz eger o hökmet işini yapsyn aýyrmalym biziň haklarymyzy bersin bize iş imkanlary döretsin bize fabrikalar kursun hani 32 sene geçmişe bir tane havalimanı kurdu o da bize iş vermiyor Anlıyor musun? O da bize iş vermiyor. Bir sürü var şey saysam. Ben şimdi hepsi aklıma ge gelin konuş konuştukça aklıma geliyor. Tamam. Sayacağım ben. Bir sürü var. Bunlar hiçbiri talep etmiyor. Yok sen ona e, vatana e, dönüklük yapıyorsun. Yok vatanın düşmanı mısın? Ya vatanın düşmanı değiliz ya. Biz hepsimiz bak vatanın düşmanı olsan sen gelip ya Türkiye'de ya Avrupa'da ya Amerika'da çalışamazsın. Seni hemen alarlar. Ama biz e, Prezidente ne küfür etdik, ne zat et. Biz talep ediyoruz. Bizim taleplerimizi yerine getir. Biri diyor ki, biz diyor askerde diyor kasam içtik diyor. E Serdar Berdimuhamedow elini Kurhana koyup insanlarımın haklarını koruyacağım diye kasam içmedi mi? Onun kasamı kasam da bizimki kasam değil mi o zaman? Yani. E bunları söyleyeceksin. Şu yalakalar var ya gelen yalakalar. Sen kasam içtiysen onlaram gelip kasam içti. O Serdar yurdun başına gelen de kasam içti. O zaman yerine getirmese o günah kazanmıyor mu? Bizer günah kazan. O günah kazanmıyor mu? E gittim Mekke'ye gidi geldi. Ha, insan hakkını yiyen insan Mekke'ye gitse de Allah onu görüyor. Onları Aynen. iki ayağını bir yere getirmiyor. Batmasınlar. O yalakalar konuşsun otursun. Ya işte bak sen Dolar. anlayan anlıyor. Bak sen aýdyp otyrsyň, düşünen düşünýär işte bak. Yani problema sistema hökümetden gelip otyr. Biziň derdimiz has gowy ýagdaýa getirmek we şu daşary ýurtlardaky indi ölümler dursun o indi. Aynen öyle. Neden biz yurt, Her gün kendi bir ölüm, her ülkemizde gün bir ölüm. çalışamıyoruz? Ölsek de kendi ülkemizde ölüp de bizim hani bizim şeylerimiz yitip var ya. Ya merekelerde ne biz varız, toylarda ne biz varız. Bizim çocuklarımız yetim büyüyor. E bunlara kimin suçu bunlar? Bizim Ya, mi suçumuz? Biz İktidardakilerin suçu işte. çocuklarımız acıkmasın diye gidip çalışıp kazanıyoruz. Burada suç prezidentin suçu. Prezident demiyor ki şu zamana kadar 20 sene çalışan insanlar var. 15 sene çalışan insanlar var. 5 sene çalışan insanlar var. Demiyor ki dur hani, hani benim Dışişleri Bakanımı göndereyim. Türkiye'ye gitsin, Avrupa'ya gitsin. Benim vatandaşlarından bilgi alsın. Neye ihtiyaçları var? Hasta mı? Ee, bir iş imkanı istiyor mu? Bir Ya tane zaten platforma yok. Türkmenistan'da Yok bir, çalışan ta- bir tane bak sözün bölýän bir tane öyle halkın derdini dinleyen bir tane ne platforma var ne bir site var ne bir kapısını çalabileceğimiz bir kurum var hiçbir şey yok. Bak yok bir tabii. tane yok. Ha yine onu söyleyince bak bizim haberimizi bizde biz, bak Türkiye'de çalışan insanların yurt dışında Almanya'da orada burada çalışıyor diye. Almanya'da çalışan vatandaşlarını Recep Tayyip Erdoğan hep her zaman gittiği zaman nasıl karşılıyor? Sen bizim Serdar gelse karşılıyor musun öyle? Niye karşılamıyorlar? Gitsin yalakala karşılasın bakayım. Göreyim de ne, ne deyip karşılayacak? Karşılamıyor. Kendi geliyor, kendi gidiyor. Yani. Ya buradan bilsin insanı insanı kim rezil ediyor? Kim pazor ediyor? Biz mi pazor ediyoruz? Biz hakkımızı koruyoruz. Hakkımızı korumak için çıkıyoruz. Haklarımızı bizim hakkımız değil mi istemek? Ne o zaman susup ömrümüz ötene kadar yurt dışında çalışalım. Gelelim 60 yaşa gidelim emeklimizi de alamalım. Zaten emekli olduğun zaman da 2 sene 3 sene aldın diyelim öldün. E senin emekli paranı devlet yiyor. Senin Yani. çağaların yemiyor ki. Emekliye yetenok o Türkmenistan'da. Yok Devlet- ye, Nerede ölgenden yeter soň ýagdaýda berediler diyorum. maaş? Yeter ýagdaýda. Sen Nerede öldün berediler diyelim. yemek parası? 60 Nerede berediler? 65 yaşta Ölgenden emekli soň nerede oldun. berediler? Efendim? Nerede berediler ölgenden soň? Yurt dışında sen nerede çalışıyorsun? Bana onu söyle. Ben mi? Evet. Türk'te. Türk'te çalışıyorsan bir git lan Türk'ten sonra. De ki Aa, siz öldüğünüz zamanı sizin emekli maaşınız kime kalıyor diye sorsana. Yazıyor aşağıda. Kime Sormadın kaladı? mı bunu? Ya Fedya başka Kime da bir kaladı? sorun var. Seret Türk'ten Türkmenistan'ın sonra Türk'ten sen emekli emeklisin. Emekli maaşını alıyordun. Kime Sen kaladı? öldün Sen senin bilesen emekli mi şunu? maaşın Kime kaladı? Sen bilesen eken ka. Kime kaladı şu? eşine Sen kaladı. bilsen Eşi olmasa gepler. çocuklarına kalıyor. Anladın mı? Seret Fedya Nerede barayı onun zat? Türkmenistan'da bak Türkmenistan'da Ya. Allah'ım e, ya iş Rabbim ya. şartları, iş şartları, e, çalışma saatleri, daşary ýurtda da şeýle. Öyle bir öyle zor ki senin bir kere 70 80 90 ýaşap seniň o emekli paraňdan emekli geçinip ýaşamaga mümkinçilik ýok. Büyük ihtimalle bu hızla gidersek çoğumuz 60 yaşa ya yetýäs ya ýetemzok. Tarp turup bir hastalyk bulýas, ölýäs gidýäs. Çünki saglyk problemesi bar, saglyk strukturasynda. Nuri Yani şunu da paramız söyleyeyim. ýetenok, Bak operasiýa şunu da bolabiljek. söyleyeyim. Türkiye'de eğer insan işini kaybettiğinde bir sene i- işsizlik maaşı veriyor. Biliyor musun bunu? Ya. E Ben de Türkler bilen çalışıyorum. Ben bilmiyorum. Ben 20 seneden beri çalışıyorum. Öwrenmeli. Tamam. Bir sorun yanında. Ya bizimkiler var ha. Ya men şu şurada oturan vatandaşlaryň bizi anlaýanlar bar, anlamaýanlara şuny söýleyeceğim. Sen kendi hakkyňy istemiyor musun? Özgür bolup yaşamak, hür bolup yaşamak, vatana, bayragyňa, anaňa, babaňa, çocuklaryňa haklaryny korumak istemiyor musun? Ya. İstemesen söyle. Burada açıkça açık söyle de çekil git o zaman. Kardeşim katılma bizim yayınımıza. İsteyenlere de bövet urma. Sen prezident değilsin. Prezident gelsin de sorsun sorusunu. Anla, Nuri Annayev senin ne benden ne algı vergin var deyip sorsun biz sonra söyleriz onlara. Bize iş imkanı kurdun mu? Ben 20 seneden beri Türkiye'de çalışıyorum. Ben ona sorduğu zaman diyeceğim Sayın Cumhurbaşkanı sen bana 20 seneden beri mesela devletime kendi ülkeme girdeci girgizdim. Sen ne yaptın? Bir tane havalimanı yaptın. O bilen alkış yapıp oturun o zaman. Ya, bizim var ya Türkiye'de bak Türkiye'de bizimki gibi doğal gaz olsa var ya Türkiye Dubai'de Katar'da her yeri geçerdi. Yok yerine bak nasıl yaşıyorlar. Sen gelip Türkiye'de çalışıyorsun kardeşim. Sen dünyada dördüncü yerde durupsan. Neden kendi ülkende çalışamıyorsun? Neden kendi ülkende şuradaki aldığın parayı alamıyorsun? Bana onu anlatsana. Ya zavod fabrikalar kurdu ama kurdu ama yani az önce açıkladım ben şu yayının başında sement zavodlarındaki e, işten sakraşeniye olanlar ve oradaki parahorluklar bir kere e, yıllık 1 milyon tonu önümçülük yapması gerekiyor. Yapamıyor. Neden yapamıyor biliyor musun? Onu üretim, yapamıyor, bunu üretim üretmediği için, haklarını, insanların haklarını vermediği için, insanları sıktığı için her her zaman korkutup yok seni işten atarım, yok sen... Ben kendim çalışı geldim. Türkmenistan'da çalışı geldim zamanında. Neden döndüm? Sapar Murat öldükten sonra döndüm ben. Bu başa geldi ya Kurbankulu. Ben döndüm. Niye döndüm? Hakkımı alamıyordum. Biliyor musun? Ağzını açtığım zaman Sapar Murat'ın zamanında beni içeriye tıktılar. Sapar Murat bana af çıkardı, çıkardı. Ben içeri girdim zamanda öyle bir ya hırsızlık ya bir uyuşturucu ya başka bir şey değil. Sadece bir kavga ettim diye içeri aldılar. İçeride de de eşek gibi dövdüler. Dövmeye hakkı yok. Bana hüküm kesti ya hakim. Bitmiştir. Sen bana el kaldıramazsın. Sen beni korumak için orada gardiyansın. Anladın mı? Sen beni dövemezsin. Beni dövdüler, içimi ezdiler, her yerimi ezdiler. Beni af bilen çıkardı mı? Af bilen çıkaranları hepsini camilere toplat, o saçağı koyup, Kur'an kitabı koyup, o tövbe et dedi. Sıra bana geldi zamanı ne dedim biliyor musun? Kadın prokurör vardı Lebap'ta o zaman. Bir de e, Goradel'in naçalniği vardı. Yanında da bir iki tane peşkaları vardı. Bana dedi ki sen de Kur'an'a saçağı elin koyup tövbe et dedi. Ne sebepten ben tövbe edeyim dedim. Sen dedi içeriye girdin ya diyor. Suçlusun diyor. İçeriye girdim de bana hüküm kesmediler. Beni affetti dedim. Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Eğer ben suçluysam o zaman dedim Sapar Murat'a can ederiz, konuşuruz, söyleriz dedim. Ben kasam içecek değil dedim. Beni camiden çıkar kovdular biliyor musun? Hani bizim böyle vatan kardeşim bizim hükümet, bizim devlet var ha hiçbir zaman halkın yanında durmuyor. Durmayacak da. Bunu iyice bilin. Biz eğer haklarımızı talep etmesek var ha biz en son adam kendi ülkemizde var ha kendimiz şey ya mülteci ya. Kendi ülkemizde kendimiz mülteci ya. Aşkabat'a giremiyorsun ki. Girmek için izin almalı. Kimden? E, Ben polise gittim zamanı sen hapiste oturdun mu? Evet. O zaman sana Aşkabat yasak. Bu nasıl bir şey ya? Kardeşim ben hapiste otursam suçumu ben orada geçirdiysem ben çık- çıkmışım. Af edilip çıkmışım. Ben suçlu değil ki. Neden benim hakkım yok? Türkmenistan yarın öbürsü gün bir ille ki çıkacak bu savaş. Bak mesela söyleyeyim. Bizim ülkemize göz diken bir sürü ülke var biliyor musun? Bunlar uhlap yören hepsi. Ben duyuyorum. Onu Ben çalıştığım yerler büyük adamların elinde çalışıyorum. Onu- Dinliyorum onu- abi. Konuşuyorlar. Onu- Bak Suriye'yi onu- ne yaptılar? Libya'yı Onu- ne yaptılar? Gö- Filistin'i ne yaptılar? Tamam. Şeyde ne yaptılar abi? Ne yaptılar demek? Koskoca dev bir ülkeyi felç haline getirdiler. Yani. Eğer Türkmenistan'da savaş çıkarsa tüf yüzüme de ben başbakana bakmıyorum. Giderim canımı veririm. Ama yine de sonunda böyle benim çoluk çocuğum ezerse var ya ben me- mezardan çıkı gelip onların boğazına yapışırım. Ben böyle bir adamım. Ben Afganistan'da kulluk ettim biliyor musun? Afganistan'da gördüğüm kanların var ha, bizim ordillerimizi neden iptal ettiler? Hani Türkmenistan'a ordinimizi iptal etti. Soyuz'un zamanında ordin verildi. Bizim haklarımız var ya. Afganların hakkı var ya. Hani nerede? İptal ettiler kardeşim. Biz nereye gitsek bizim sözümüz geçiyordu biliyor musun? Ben o dağlarda, dükkellerde çatışırken Serdaroğlu okuyordu. Kardeşim gerek yok yapma. Biz de senin vatandaşın. Biz sana kötülüğümüz yok. Sen Berdimuhamedov mecliste çalış. Oğlun prezident olup çalışsın. Yakında Serdar'ın oğlunu okutuyorsunuz. Ya yapın kardeşim. Yiyin. Yine yiyin. Ye, ne kadar yiyebilseniz yiyin. Ama halka vara aç koyman kardeşlerim. Aç koyman. Ova. Verin halkın hakkını verin ya. Sizin elinizde o zat. O para Türkmenistan'ın devletinin elinde para. Türkmenistan toprakların parasını bize dağıtmak istemiyor. Bizim halk olsa alkış yapıyor. Haklı diyor bizim Cumhurbaşkanı. Nasıl haklı ya kardeşim? Yapmam şunları ya. Üzülüyorum bile. Afganistan'da var ha. Ben can verip geldim. Can can. Kim verdi? Çıksın karşıma ya. Kardeşim teke tek çıkarım herkesi bilene. Yaşım 55'e geldi. Teke tek çıkarım biliyor musun? Owgan urşuna gatnaşdyň sen ha? Afganistan urşuna gatlaştım. Soyuz'un zamanında ben askerlik yaptım kardeşim. Ya. Ben deliyim deliyim biliyor musun? Ben orada neler gördüm neler. Ya biraz hökümeti düzeltmek için biraz deli olmak lazım zaten. Korkak olarsan, e, ne Bak olsan, bugün desinler ki, Değişmeyecek desinler yani. ki ya şu yayında oturanlar 300 mü, 400 mü, 500 mü? Kardeşim yeter artık işi bırakalım. Bak mesela diyeyim eğer biz çıkıp da ayağa kaldırıp da her şeyi kazandığımızda bizim yanımıza var ha on binlerce insanlar gelecek. Onun o zamanda ona yalakalık yapanlar da gelecek içimize. Anladın mı? O zaman anlayacaklar. Ya kardeşim hiçbiri düşünmüyor ya. Hakkınız var sizin ya. O Türkmenistan vatanım diyorsun ha. Vatanına, bayrağına saygın varsa kardeşim hakkını da istemeye senin hakkın var ya. Kendi haklarınızı şey yapıyorsunuz ya karşı geliyorsunuz ya. Ben birbirinize karşı gelmeyin kardeşim. Sana yapmıyorsa çekil kenara otur dinle. E, bırak sen yapma. Yapacak olan yapsın ya. Karşısında durma kardeşim. E, savaşa gelen vaktinde seni koruyacak yine şu adamlar olacak ya kardeşim. Bizi tek tek alı gidip öldürücü, öldürenlerini öldürdü zaten. Onlara zaten bir gün olmasa bir gün cevabını verecek. Allah görüyor yukarıda. O. Allah bedduaları tutar. Unutma bunu. Yalakalar size söylüyorum. Allah var ya Allah. Siz Kurbanguli'yi Allah yerine koyuyorsunuz da Serdar bile. Allah'tan korkun. Yarın öbürsün ayağınıza bize bir şey takıldığında Allah'ım bana yardım et diye ağlayacaksın bile. Unutma bunu. Serdar'a git tane yalvar. Ya kardeş Serdar da senin gibi benim gibi insan ya. Ben ona küfür etmiyorum. Ailesi, ailesine, annesine, kardeşine, doğanına, akrabasına küfür etmiyorum. Ben diyorum ki talep ediyorum. Benim özgürlüğümü, insan haklarımı versene. Niye vermiyorsun? 20 sene çalışmışım yurt dışlarda. Kimi çalıştırıyorsun? Afganist Afganistan'da slujite askerliğini yapmış adam. Ova savaşlardan çıkmış. Benim dedelerim savaşlardan çıkan adam. Ben mi korkacağım? Şimdi benim dedelerim, atalarım olsaydı var ha, senin Kurbanguli'ni o körüğüne sokardı. Biliyor musun? Bir tek o mu bilimli adam? E bizim ülkemizde bilimli adam mı yok? Her bir vatandaşın bilimini dinleyip dinleyip cevap vermelisin. Sen o yüzden o taşta oturupsan, o kürsüde oturuyorsan iki elini büküştürüp oturmayacaksın. Çıkıp işleyeceksin, çalışacaksın. Ne yaptın ki? Ya gidin Çarjov'da, Lebap'ta, Daşoğuz'da, mağarada bozuk yerler var. Görmüyorsunuz. Yok her şey güzel. İki tane yol gördünüz tamam bitmiştir. Ya yardım edenlerin edenleri için bazı şeylere yardım eden olsa Allah razı olsun diye zaten söylüyoruz. Anladın mı? Hiçbir zaman karşı gelmeyin. Vatandaşlar vatandaşı koruyacak. Prezidenti değil. Prezident bugün var yarın yok kardeşim. Vatandaş her zaman var. Her zaman var. Bunu bilin. Sen Ölüp gidiyorsun senin neslin geliyor arkada. Sen bitmiyorsun bunu unutma. Ama prezident ölüp gidiyor başkası geliyor. Bizim onları düzeltip yola koyup owa biz de haklarımızı yiyelim onlar da yesin yemesin demiyoruz yine yesin ya. Allah Allah'a hesabını o verecek men değil ben hırsız değilim. Owa men insan hakkını yemiyorum. Hakkımı çalışarak böyle terim bilen alnımdaki terim bilen çalışarak aldım 20 sene. Bir tanesi çıkıp aydı bilmedi. 20 tane patron görsem de aydı bilmedi. Ama senin prezidentin bana söyler. Ova sen vatan düşmanısın. Sen falan. Nerede vatan düşmanlığı yapmışım? Göstersene. Bir tane kanıt getir karşıma. Kanıt getir eğer bana kafamı kesmesem erkeğemez bile. İki tane mermi yemiş adamım ben. Sen kime bana öğretesin ya? İnsan olsan var ya insan kendi vatandaşını yurt dışında çalıştıran prezidente prezident deyip arkada diyorsunuz. Arkada değil ki. Arkada deyip mi kasam içti? Kasam içerken prezident şey vazifesine geliyor diye arkada diye gelmedi. Neden siz bu ismi koyuyorsunuz ya? Arkadalık yapsaydı senin bak size diyeyim arkada kim oluyor? Bunu bilgilendireyim size. Birinci arkadam vatanımdır. İkinci bayraktır. Üçüncü atam enemdir. Dördüncü çağlarımdır. Anladın mı? Beşinci de benim benim. Benim arkadağım ya. 20 sene bakan çoluğuma, çocuğuma, anneme, babama bakan adam benim. Nasıl arkadağ oluyormuş o? Bana bir tane faydası değmemiş. Evimi kurmuşum, arabamı almışım. Sen mi yardım ettin? Kardeşim benim komşularım, yan komşularımda ayakkabı olmayan komşularıma ben buradan ayakkabı gönderdim. Sen ne zannediyorsun ya? Onun gözü yok mu? Benim gözüm var da. Onun gözü görmüyor mu? Çıksın da dolaşsın. Sen ne baba getirip e, şey biçmeye geliyor. Buğday biçerken. Ayağının altına halılar seriyor. Ayağının altına halı sermeye gerek yok. Allah yukarıda görüyor. Toprağa bas diyor. Toprağı. Baba, toprağa basacaksın. Halıya değil. Toprağa bastığın zaman o zaman sen halkın durumunu, yağdayını anlayacaksın. Ne biçim prezidentsin sen? Sen, sen kasam içtin. Kasamını bana tekrarlasana. O kasamda ne dedin? Türkmenistan'ın raýatynyň insanlaryny, haklaryny korumak meniň wazipam dedi. Hani? Bize düşman diyor. Bize terörist diyor. Terörist olsa abicim Türkiye'de seni nasıl tutarlar? Seni var ya Türkiye'de tutmazlar. Ya Amerika'da tutmazlar. Teröristi terörist yerine gönderirler. Bizi var ya, bizi var ya onlar ezmiyor. Bizi prezident ezmiyor. Bizi biz eziyoruz. Bizi halk eziyor. Halk birbirimizi eziyoruz ya. Kardeşlerim siz eğer Rus'un zamanında yaşasaydınız benim gibi uruşta savaşıp gelseydin canın çıkmazdı mı? Belki ben ölüp gidecektim. Bunları bile görmeyecektim. Ama bana bunları gösterdi ya. Allah'ıma şu şeyim var. Ya Allah'ım, ya Rabbi bizim üstümüzde bize hizmet etmeden bizim haklarımızı, çoluk çocuğumuzun hakkını yiyen insanlara hiçbir zaman yeryüzünde, gün yüzünde bunlara hiçbir zaman gün verme. Allah'ım sana yalvarıyorum. Biz mülteciden beter olduk ya. Bizi yurt dışında çalışma için viza. Viza niye çıkardın kardeşim? Tamam Türkmenistan'da iş vermiyorsun. Fabrika kurmadın diyelim. İş vermiyorsun. E bırak o zaman serbest. Adamlar girsin çıksın. Biz eskide girip çıkıyorduk. Bir şey oluyordu mu? Ben demiyorum ki sen terörist girgizme ülkeye. Sen uyuşturucu girgizme. Ben onları demiyorum ki. Hırsızları yakalattık. Bu senin vazifen. Ben ona karşı gelmem. Ama sen bizim gibi böyle vatansever vatandaşları hiçbir zaman ezemezsin. Ezersen karşısında beni de görürsün. Benimle, benim gibi binlerce insan vardır. Benim gibi binlerce asker var. Asker. Ben askerlerim var ha. Selamun aleyküm. Kendi askerlerim var ha, saygım sonsuz. Bayrağıma da vatanıma da. Ama sen var ha bizim haklarımızı gasp ediyorsun. %100 garanti veriyorum sana. Ben her zaman yattım kalktım Allah'a dua ediyorum. Allah'ım şulara senin eğer şunun, şunun, şun yağlı şeylere senin. Onlara gününi göster diýýär. Beddualar alýar, çoluk çocukdan beddualar alýar. On, o ýüzden onlaryň ýüzi nur ýüzi ýok. Anladyňmy? Bak bunlar küfür değil. Men ýüz karşy karşıya gelsem ýüzlerine de söylerim meniň boýnumy kessin ýüzüme söylerim. Afgan kardeşim bir mut şurada bizim bir Türk kardeşimiz var o da bir şey söyleyecek. Söyle abi. Adı ne abinin? Afgan Abi merhaba nasılsınız? Teşekkürler abim. Sağ Seni ol. çok takdir ediyorum. Davanızı savunuyorum. Yılmak yok. Mücadele etmeyince hiçbir şey kazanılmıyor. Tabii ki kazanılmıyor. Ha, belki Türkiye'de bizi tanıyorsun veya tanımıyorsun. Bizim de başımıza gelmeyen kalmadı. 15 Temmuz tiyatrosu diyoruz biz de buna. Abi sana dur bir sorun var. Bak dinlesinler şimdi sen sen anlat. Sen Türkiye'de Türkiye'lisin değil mi abi? Türkiye'de hapiste yattım. 2 yıl hapiste yattım. Eşimle birlikte bizi hapse attılar. 2 tane çocuğum dışarıda kaldı ama Allah var yılmayacağız. Yılmayacağız. Allah var tabii ki. Yılmayacağız. Bak, tahliye olduk. Bizim Allah'ımız var. Avrupa'ya geldik. Avrupa'ya geldik. Allah öyle kapılar açıyor ki sen mücadele edersen, sen doğru yolda hareket edersen inan bütün kapılar önünde açılıyor. Tabii ki açılıyor. Birlik, beraberlik, tek vücut olmak tamam mı? Tek vücut. Ayrılık gayrılık yok. Yok, Yok. ben böyle düşünüyorum, sen böyle düşünüyorsun olursa bu dava bir yere gitmez kıymetli abim. Ne oldu? Bizi bitirdik diyordu Türkiye'de e, Erdoğan Efendi. Dünyanın dört bir tarafına yayıldık. Harika şeyler açılıyor önümüze. Onun için siz de yılmayın. Siz büyük bir milletsiniz. Aynı soydan geliyoruz, aynı sülaleden geliyoruz. Devam edin siz. Eyvallah abi Allah razı olsun. Saygılar sunarım. Sağ ol abim teşekkürler. Bakın arkadaşlar, kardeşlerim, doğallarım şunları söyleyeyim. Ben hem çıkacağım işim var. Kardeşim bakın ağzı bir olmak biz bir Türkmenistan topraklarında Özbek olsak da Tatar olsak da biz Türkmenistan vatandaşlığını almışık. Biz biriz. Anladınız mı? Ama kim bizim ayağımıza çelme takacak olsa kardeşim onu yayında lütfen rica ediyorum onları tutman yayında. Gönderin gitsin. Onları günü güzelse güzelliğine baksın kardeşim. Bizim yanımızda hiçbir şey, işi yok ki. Senin bilen benim alıp vermediğim yok kardeşim. Sen niye gelip de prezidenti savunuyorsun? Prezidente birinci değersen o zaman. Savunacak olsan. Kardeşim prezidentin kaç tane şeyi var? Bana onları anlat ondan sonra savun da. Menem deyin tamam ben suçlu değil. Ama sayamıyor ki. Yaptığı işi sayamıyor. Oturduğu yerde oturuyor. O yüzden diyorum Allah'ım Rabbim bizim arkamızdadır. Ben Allah'tan başka kimseyi tanımıyorum abi. Ben dine Allah'ı tanıyorum. Allah her zaman var oldukça biz yolumuz açıktır. Kimseye de vazifeli oturan insanlara var ya küfür etmeden gireceğiz kardeşim. Niye küfür ettiğin zamanı seni suçlu gösteriyor, seni terörist gösteriyor. O yalakalar gelip küfür ediyor ya ana bacı. Allah onların cezasını verecek merak etmeyin kardeşlerim. Benim de anamı sikenlerdir. Yayında da küfür edenler vardır. Et, etsin kardeşim. Karşıma geldiği zaman var ha o bana dizime çöküp yalvaracak. Canım abim öldürme. O, geçir beni affet. Ben seni öldürmeyeceğim. Seni Allah öldürecek diyeceğim. Siktir ol di- diyeceğim. Affedersiniz. He. O yüzden yola devam. Kimseye de küfür Selamun etmeyeceğiz. aleyküm. Güzellik bilen kardeşlerim. Güzellik bilen. Aleyküm selam. Qowmy ýagdaýlaryňyz Buyurun iş kardeşler. ýapýarsyňyz Sizde aman. söz. Ben de dinleyeceğim şimdi. Şükür şükür siz näle gowmy öz ýagdaý. O iş ýapýarsyňyz sag amanca. İşlepiyoruz sağ amanca. Sağ ol abi. Aý bolýa. Janyňyz sag. Allah'a şükürler olsun. Iň uly baýlyk da şol. İnsan şuna Tabii ki en ulu baylık ama en ulu baylık bizim toprağımız, bizim çoluk çocuğumuz, bizim eşimiz, bizim atamız, babamızdır. Arka dağ demek yakışmıyor bize var ha. Bize arka dağ var ha, arka dağ gibi hizmet etseydi şurada yurt dışında şu adamlar olmazdı. Ne kadar baylık var bizde var ha ne kadar. Ama bir bir aile bu baylığı yiyorsa biz de göz yumuyorsak biz suçlu. Allah bizi kahredecek. Onları değil. Neden? Böyle Allah ya. gelip sizin için hay- hesap sormuyor. Allah sormalı yerinde soracak. Ama siz ayaktayken, canlıyken soracaksınız diyor. Kim diýýär ony? Allah diyor onu. Kurhan kitaby aç kardeşim oku. Ondan sonra meniň ýanyma ge konuş. Allah diýýär ki, Allah diýýär ki kuluna, kardeşim diýýär, sen kimseniň öňünde eňilmejeksin diýýär. Sadece meniň öňümde eňiljeksin diýýär. Seniň prezidentiň saňa hyzmat üçin, hyzmat etmek üçin saňa Egilmäne şükür edýäs biz. Ýöne siz türkmenmi özüňiz? Türkmen, Allahma şükürler, elhamdülillah türkmeniz. Türkmen adyň näme seň halypa? Afganis meniň adym. Afganis. Evet. Türkmenistandanmy seň özüň? Agam adres Agam bak saňa şuny söýleýin men Türkmenistanda meni görmek istiyorsan ýakynda gelejäm sen adyňy ber men seniň ýanyňa gelerim ýanyňa gelen wagtynda hem men Afganis diýjäm berebilýär Ýo musun? seň üçin seň üçin gapymyz açyk elmydama ýöne ýekeje bir zat diýesim gelýädä Diý kardeşim diý men seniň seniň lafyňy diňlerim kardeşim. Hawa, gezek-gezegine gürleşsek biz bir-birimizi gowy düşünişerismikäk diýjek bolýan. Bolýa agam konuş diňlärin. Ýaňy ine Nury Anna diýýädä şol ine görýäňmi Türkmenistanda benzin ýokmuşyn zat diýýäler-ä myş-myş gürrüň ýaňy bir gürrüňde diýdiň Alla döneýin men Alla ynanýan diýeňde bizem şon ýaly Alla ynanýas edende ýüzde müň şükür Allajana döneýin ýöne ine Iki gep bir jady diýädä köne türkmenleň bir aýdan sözi barda Owene Evet. benzin ýokmuş benzin ýokmuş nämemiş diýerä hä Evet. hot lýuboý biri Türkmenistanda meň benzinim gutaryp ýolda galdym diýibilen bolmaýa düşünýäňmi bir bolgusyz bolgusyz şeýleräk gürrüň edýäler myş myş ol Meň zatlar efirime gelip biri öz agzy bilen aýtda şu benzin bolmany üçin bolnisa ýetişmedik diýip aýtdy agam Lebapdan bir Nurjan ýigit aýtdy. Nurjan diňle agam saňa döneýin Allah ömrüňi uzak etsin o içinde-de agyr ýüküň abraýyň bolsun-da men ýekeje bir zat diýjek ine diýdi diýýä diýýäler ene Nury sen şeýle dämi mysal üçin Marda şeýlemi Maryň Maryň doly ilatyny alma prosto özüne leberäňi alaý Öz tohumyňa, şoň içinde-de hemmesi seni Nury Satlyçam diýmezler. Düşündiňmi? Şoň üçin, ine, iki gözüň arasynda Allatagalaň bize eden zady burun bar, gözüňem gözüňe ýagy diýýär-de, şu ol diýdi, ol näme etdi diýýär-ä. Men liçno özüme ynanamok, men bir Alla ynanýan. Ene süýdünden halal dogrymy aýdaýyn. Türkmenistanda dämi bu wagt? Siz Men Türkmenistanda. Türkmenistanda siz öz siz onda şuny diýýäňizda şu wagt benzin problema ýok diýýäňiz şeýle dämi Türkmen. Hawa Hudaýa şükür. Ha. Serediň watandaşlar görýän görşüňiz ýaly şular ýalak diýýärler seretine men saňa ony şeýle düşündirjek. Türkmenistan hökümeti resmi beýanat bilen ýurduň içinde hiç haçan kemçilik aýtmady. Telewizorda şular ýaly kemçilik bar diýip aýtmady. Şonuň üçin meniň hemme zada-da ynanmaga hakym bar agam. Nury Men bagyşla men bagyşlam bir mutdyr bir mutdy Ha. bagyşlam. Ahmet neme Ahmet e, Ahmet diýsem bolýarmy ulusyňyz bilýän bolýyn bara seret. Hawa E, hawa diý benzin diý jigim gytçylygy diý tap. hawa agam deýin. Seret indi aňyrda benzin ýok däl-de gytçylyk bar. Aynen öyle. Türkmenistanda. Aynen Gytçylyk öyle. bar şu wagt. Bizem gytçylyk diýdik Saňa ýaly. döneýin. Saňa döneýin. Diňle ýekeje min. Ine bir zat soraňyzda bir-birimizi doly diňläýeliň. Bolýa Aýt diý onnoň diňläýeli. menem gürläýin. Sözüňi Bolýa bolýa. bölmäýin-dä. Bolýa. Men aýdaýynmy? Aýt. Seň adyň Allaň bir adydyr, adyňa döneýin. Ýöne ine benzin gytçylyk diýýäler-ä hä. Şo lýuboý bir adama diý, benziniň gutaryp ýolda duran ýeriň bamy diý, müň çarkanlyk urdy. Ýöne kim saňa diýýär-ä şon ýaly, ine, ine benzin gyt näme diýýär-ä mysal üçin-de, şeýle men hakyky bir primer getirip bereýin-de. Şol adam bir hojalygyň kellebaşysy bolup durandyr. Şeýle dälmi? Şol ine mysal üçin üç sany dört sany çagasy bolsa daže öz çagalaryna-da buýrubilýän däldir. Prosta şeýleräk adamlar häzir bir-birini ýamanlamany haçanda bir adamyň erbet tarapyny minusyny aýdaňyzda şoň plýus tarapynam aýdyň diýjek bolýar. Düşündiňmi? Bolýar. Menä men Sen özüme özüňiz ene ene süýdünden halal men ýolda benzini gutar diýip ýolda duran adama gabat gelemok. Hot lýuboý zaprawka baraýyn öňümde atsili Köp gören maşynym üç maşyn öte geçmesem bäş maşyndyr. Lebabyň nemesine baryp gördüňizmi benzinine? Men Lebapda gaty postoýanno kän benzin. oçur oçur bar şu wagt benzinlerde habaryňyz ýokmy? Ýok, saňa döneýin. Seret, eýläm Aşgabat, beýläm Krasnowodsk, Türkmenbaşa men Hawa, Aşgabat firmaň bolsa belki ýüküni. ýokdur, ýöne Lebapda, mysal üçin men Mara-da bardym, Marda-da şon ýaly oçur bar. Benzin gytçylyk bar. Nireden gyt bolsun biziň özümizde önüp duran zat. Nireden bolsun şol. Sen özüň durup gördüňmi oçura? E, hawa özüm, özüm durup gördüm şonda. Saňa döneýin, adyňa döneýin. Seň adyň Allaň ýüzden bir adydyr. Liçni özüň durup gördüňmi şonda? Hawa durup gördüm agam ýarym sagat garaşdym oçura. Nirede durduň? Men özüm Lebabyň özünde durdum Çärjewde. 30 manatlyk guýýa diýýä. Aşakdanam ýazýalara. Watandaşlar ýazyň hany birim gelip aýdyp biljekleňiz ýurduň içinden görýänleňiz vpn bilen girip bilýänleňiz aýdyň ine siziň siziň sesiňiz bolup otyr siziň derdiňiz bolup Indi otyr. Aşgabatda zatda ýaşaýansyňyz belki Aşgabatda ýokdur o kemler ýöne Ýok men bu diýip bu Aşgabatdan şun ýaly Aşgabatdan diýmek däl hany Türkmenbaşa gatnaýan bolýa bagşa bir sözüňi bir böldüm diňläň men Türkmenbaşa diňledim-ä gatnaýan. sizi. Men diňledim Boldy seni boldy şu wagt. bagyşla Gaýrat et. bolýa bolýa. Ha, Agam Bolýa. diňlälim Çärjewde diňlälim men bir-bir. ýarym sagat özüm şahsy garaşdym şo taýda ýarym sagat. Mara gitdim soň Marda-da şon ýaly maşynlar bar ekeni. Ýarym sagat tä iň az 20 20 minut zat garaşdym Marda-da. Mary bilen Lebapda bizin gytçylyk bar agam. Salam agalar, oňatmysyňyz? Salam hoş geldiň Salam. Bu aganyň aýdany dogry Lebapda o şeý bar. E ýogsa-da bar-a süre sapsyz bolmaz indi bir arasynda bolsa bolýandyr ine şu zat diýdiňiz-ä boldy siziňkini makullaýyn men ýöne şu zat haçan boldy näçe wagt boldy. Bir aýam bolanok agam şoňa. Ha? Bir aýam bolanok diýýän hany geçen aý Öňem boldy. bolupdymy şul? Öňem bolupdymy? Lebapda Haý hem öň şeýle hawa bolýar. bolýandyr. Ýok, ýok, dur, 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 dur. Bolýandyr bir aýry, boldy bir aýry. Seret, Seret ikisini agam men ýerden öz gök gözüm bilen ýaly aýtdym-a ýarym saat garaşdym diýýän men özüm gözüm bilen gördüm Saňa diýýän hany. döneýin, ýok, garaşarsyň, on ýaly o arasynda bolubiler, ýöne men ine seret firmaň ýüküni daşaýan Aşgabatdan Türkmenbaşa men ýöne men gabat gelmämsoň sizden gyzyklanyp otyryn. Agam doly doly bilmeýän bolsaň gabat gelemok diýdä onda olar ýaly gürlemede. Ýok seret indi Ahmet Ahmetjar agam seret siziň diýýäniňiz dogrudyr belki Aşgabatda zat ýokduram ýöne häzir bu bu neme diýmek däl Türkmenistanyň hemmesinde ýok gyz benzin ba diýmek däl käbir ýerlerde benzin gytçylygy ba hakykatdanam Lebap bilen Marda ba. Seret Hop sag bol Alla Seret ömrüňi bratjan uzak etsin ýaňy bir Lebapda gürrüňlerinde diýdiler Lebapda Türkmenistanda diýdiler Türkmenistanda men Aşgabatdan Türkmenistanda Türkmenbaşa Ha? Türkmenistanda Lebap Maryda 30 manatdan kän benzin berenok 70 40 maşynam oçurady bir sagatdan bäri Agam düýn Türkmenistanda gürleşdim. diýmedigä näme üçin üýtgedýäň men şu wideony ýutuba goýamda täzeden diňle Lebapda Maryda Daşoguzda diýip eşitdim men diýdim. Men ýalňyşandyryn, öte geçjek bolsam Aşgabatda ötünç soraýan. Aşgabatda hakykatdan hem gytçylyk ýok çünki o taýlarda ministrler olar bular aýlanyp ýör. O taýda ýok ony ýaly zat. Ýok Nurjan men seret Aşgabatdan Türkmenbaşa gatnaýan firmaň ýüküni daşaýan. Men gabat gelmämsoň şu diýilýän zatlar maňa bir hili geň, öte geçýän bolsam ýene-de diýän ötünç soraýan. Men uly bolaýyn kiçi bolaýyn özümkiň ýalňyşan ýerimde ötünç soramany men özüme aýyp bilemok ony ili kiçilik bilemok. Ýöne prosta häzir şeýleräk bir wagt geldi-de, ol ony diýdi, bu buny diýdi, şun ýalyrak bir hili gürrüňler bar, diýdi diýdi. Şon diýdi diýdigini hakykatdan subutnama getiribilýäňmi diýseň getiribilenoklar-da. Ana, mysal üçin, Lebapda gyt bolsa bolandyr. Getirmek gerek Ýöne däl Ahmet aga. Ýok, subutnama getirmek gerek däl, haky bar ynanmaga. Çünki Türkmenistan hökümetiniň Telewideniýesi bar, gazet-žurnallary bar, şu güne çenli hiç haçan haýsy ýurtda kemçilik ýok, hemme ýurtda-da bar, ýöne hiçisinem aýdanok Türkmenistan hökümeti. Şonuň Nury, üçinem seret ynanmaga-da sudnama däl, men hakymyz öz bar. gözüm bilen gördüm, men öz gören zadyma Ýok, ynanýan-a-how. ýok indi bolmanam bir adamynyň alagadan häzir zaprawka baryp kamera wideo çekip ynha serediň adamlar diýip görkezmegine garaşýaňmy Ahmet sen hany sen etdä onýa zat bar sen görkezip bilýäňmi şonýa zat. Türkmenistan hökümeti şoňa-da ullakan problema sözlewat edýär. Onsoň ynanmaga hakymyz bar. Şo zatlara rugsat berilmeýänini bilenimiz üçin. Düşündiňmi? Hakymyz bar ynanmaga. Çünki Türkmenistan hökümeti öz eli bilen aýdanok. Men bar häzir Nurja. E, Aşgabatda Nury. Aşgabatda bir bir ýer ýarylypdyr diýse ynanmaga hakym bar. Çünki hökümet aýdanok hiç haçan nemeleri şolar Ýok, estagfurallah, estagfurallah, bolmasyn olar ýaly. Mysal, sil boldy, aýtdylarmy? Aýtmadylar. Tupan boldy, aýtdylarmy? Aýtmadylar. Oňa meňzeş düýn oňun mör-möjek ýagypdyr, aýtdylarmy? Aýdanoklar. Nirä ýagypdyr şo mör-möjek? Nirä ýagypdyr? Wideolar bar agam Türkmenistanyň içinde Mary welaýatynda bar, Lebap welaýatynda bar şol. Aşgabatda belki ýok bolmagy mümkin ýene. Bar E, a, Nur kaka, diňle, bizem Türkmenistanda ýaşaýas, ýöne meňem gapymda teplitsam bar. Menem diýen-de, ine, şu Aşgabatdan Türkmen Niresinde ýaşaýaň Türkmenistanyň haýsy welaýatynda ýaşaýaň? Aşgabatda. Aşgabatda bolman biler diýýänä men ýaňam aýtdym. Mary we maňa gelen wideolar şo goýan wideolam Mary tarapdan gelen wideolar. O gaz bilen gaz gaz ýakyp öldürjek bolýalarmy? Bu habarlara belki garaşsyz media serişdelerinde de çykyp otyr, Hronika zada-da çykyp otyr. Olaram Aňarda habarçylary bar, zady bar. Tassyklaman zat aýdylanok bu barada. Onuňam wideo bar, näme ol wideo. Ahmet, Ahmet Ýaram seret, aňarda Türkmenistanda, bagyşla. Seret Ahmet Ýaram, diňe Aşgabatdan başga welaýatlarda, Maryda, Daşoguzda, Lebapda, Balkany bilemok, ýöne şo başga welaýatlara seredilenok a ýöne hakykatdanam bar-a, ýollaram erbet, benzinem gyt. Köp zatlar bar bar Dogry aňyrda. söýlüyorsun. Salam aleýkum. Waleýkim selam. Waleýkim Haýsyňa salam. e brat sen Lebapla benzin ýok dediňmi? Haýsyňy aýtdyň? Men diýdim. Haýsyň? Ýok diýmedim, gyt diýdim. Oçur bar diýdim. Sen de ýalňyş geplediň dost indi men özüm Lebapda azyram. Men azyram göremende men günde zaprawkaya baraman zaprawkalar oçursyz dost ýalan gepleme. Unaka zatlaryňy aýtma hiçem. Sen öz watanyňa şunday Sen diňle meni, Türkmenjik, men saňa seret, diýin. sen aňyrda Türkmenistanda bolup Lebapdan bilersiň. bilelle dostum sen. Lebapdamy dämi dogry gepleýäňmi ýalňyş gepleýäňmi özüň görkez. Men Seret, Lebaply, men Lebaply men Çärjewli bir ben. bir aý bilýän bolup bilersiň men bir aý bolmady diýýän aňryk baryp oçura Tamam. duranma. Sen diňle indi kara men saňa Gözüm aýdayyn. bilen gördüm diýýän. Sen gözüň bilen göremezek nerinde gördüň Lebabyň? Şony aýtsaňa maňa. Lebap Çärjew. Nerinde Birinji Çärjew? mikroraýon. Kaý Birinji mikroraýon. Birinji mikroraýonda dost ýalňyş geplediň sen zaprawka ýok birinji mikroraýonda. Nirden bilýäň? Men bilýän men özüm Çarjowly Dwara Simikden Çarjow men. niresinden sen? Özünden Çarjowyň Dwara Simiginden men saňa. Birinji Sen şu wagt mikroraýonda zaprawka Türkmenistanyň ýok. Lebapdan girýän bolsaň internet Seret. gowy işlänok a dursana açsana kameraňy özüň görkezmäý başga tarapy Hä görkezäý dosty. ýurtdadygyňy Dosty. bileli. Hä Sen ýurtdamy men ýurtda emesmi men saňa aýdaýyn men bilemen Çarjowda men özüm Çarjowa üç gün boldy gidi gelenime hem men az özümem Türkiýä geldim ýenem. Sen de Üç yalan gün boldy. konuşuyorsun o zaman değil mi? Ýenem Türkiýä Yalan geldim diýýär konuşmuyor. şu wagt. Sen E, hera demin sen sen diňle. Türkmenistan'da ben Dvarez Kimik'te dedin. Dvarez Simik'te ýaşamam men. Sen birinji Tamam sen mikroraýonda Türkmenistan'da zapravka men ýok. dedin. Aý bar ýöresenaýda oň ýalançylardan ozal. Yalan konuşuyorsun. Ýalançylara garnymyz Nur dok. kaka. Aý Nur kaka. Oo. Agam Allah ömrüňizi uzak etsin men siziň diýýäniňize hiç nede telep diýemok ýöne prosto ine siz bir ýerde gezip ýörsüňizä şo men oňa ynan ynanma diýip men onýa zat diýmeýän her kim öz akylyna gulluk edýär ýöne diýilýän size berilýän maglumatyň Köpüsiniň ýalandygyny bilýän men sebäbi ýurduň içinde gezip ýörün. Men postoýanny firmaň ýüküni daşaýan Aşgabat, Türkmenbaşy. Men diýmedim Çärjewe, Daşogza diýmedim ýa Mara diýmedimdä. Onuň ine kim näme diýer indi siz ullakan oglanlar. Şoň azajyk diňläp dursaň şondan indi bir siz çopan dälde Adam bakyp ýörsüňiz. Şoň gepinden gürrüňinden netije çykaryp bilýäňizmi diýjek bolýan. Aga şo netije çykaramsoň ýaňky ýalylary çykaryp goýberdimdä şu wagt. Ahmet aga bak sana şuny söýleýin. Ýalan däl-ow. Hakykat şol. Menem ine Türkmenabatdan çykyp otyryn häzir. Hakykat şoň aýtýan. Ine. Ba benzin benzin gytçylygy barmy ýaşuly şo taýda? Bar, bar koneşno bar. Köýtendagda gaýry 15 litr berip otyr adama. Edil şu wagtam jaň etdim ýaňy. Indi muňa näme diýjek indi Ahmetýar? Men aýtdym aýa Men gözüm saňa bilen döneýin. Men diňle men. Ýok, indi men menden soradyňyz dälmi? Men gürläýin. Hä. Gürle gürle. Men häzir şo ýalan dogry diýibiljek däl. Men sebäbi Aşgabat Türkmenbaşy ara gatnap men şon ýaly plança manat norma goýulýanyny men bilemok. Ondan men geň görüp soradym. Bizem Aşgabat Öte geçen bolsam ötünç soraýan. Daşoguz diýdik, Mary diýdik, Lebap diýdik. Tagam näme üçin Aşgabat diýemzok bilýäňmi? Aşgabatda Her şey bar. Aýna ýaly tüweleme. Aşgabatda hemme zat gülälä güllük. Iş hemme zatlar çyrajyklaram gije ýagtylandyrylan. Köçede ýöreseňem bolup dur, gezelenç etseňem bolup dur. Galan ýerde ýaşaýyş ýok. Olar Ýok, olar ýok. üçin Türkmenistana degişli däl ýaly ol tamana o welaýatlar. Esasanam paýtagtdan uzaklaşan ýerlerde hemme zat bar. Kemçiligem bar. Aýdyşy dostumyz aýtdy, ýollaram zaýa. Hiç zadyna seredilenogam. Köp hojalyklaryň öýüne suwam baranok. Hökümet tarapyn suw barmalydyr-a. Ýörite turbalar çekilip zat edilip. Ýol, Köp hojalyklara gaz ýol, baranok. ýol ine, ýol Hudaýa şükür ine täze aýna ýaly ýol etdiler-ä Mara çenli dowam edip dur-a. Aýna, Marydan bärik geç gör, aýna ýaly göresiň gelse ýoly. Seret Ahmet daýy, Marydan bärik. Ahmet Keram, Ýaşuly, seret Allah Lebabyň, ömrüňi uzak etsin, Lebabyň. barar otam enşalla. Ýo dogry, seret ine Mary bilen Aşgabat arasynda çekildi ýöne Maryň obalary, Lebabyň obalary, etraplary, käbir obalarynda ýol ýok, gum. O näme diýjek onnoň? Halypa seň adyň näme? Merdan adym Merdan. Merdan jan adyňa döneý. Sen Bir mut şu sözüňi garrylaň bölýän bilen bile Alan ýaşaýaň. Talyp sen moderator sen birazjyk efir kontrol etgin men bir 15 minut ýaly efirde bolman 20 minut ýaly özüň moderatorlygyňy neme ulanyp alasyň gelse al Moderator myhmanlary näme bolmaýyn Nurjan? Bolýa bolýa agam. Hä? Moderator näme boldy? Moderator şol tiktokda şon ýaly neme bar. Men ýok wagtym meň ýerime hereket edibilýär. Myhman alybilýär, Ha çykaryp ha bilýär. ha. Bolýa bolýa bo. Ahmet ağam sen Merdan sana bir şey diyeceğim ağam. Türkmenistan vatanımız çok güzel. Halkımız da Tamam. güzel, bayrağımız da güzel. Ama yeter Allah berdi. yetmezlik var mı yok mu? Şunu söyle bana. Bolýa aýdaýyn ony. Aýt. Kemsiz gözel bolupdyrmy? Näme? Kemsiz gözel bolupdyrmy diýen. Ağam, şimdi bak sordun cevap vereyim. Ben diyorum ki bizim e, Türkmenistan vatanımızda yeter yetmez var mı deyip sordum. Sen dedin kemsiz şey var mı dedin. Doğru mu? Hawa. Ama 80 ağam sen prosenti ýeter ýetmez. sen sen kendi gözün bilen güzel baksaydın sen bana hak verirdin. Anladın mı? Hak vermedin. Ben sana diyeyim şimdi. Bizim sen Aşgabat'ta yaşıyorum diyorsun. Bak biz Lebap'ta, Daşoğuz'da, Mağrı'da kemçilikleri söyledikçe siz karşı geliyorsunuz. Ama anla, Ýok, ýok, anlamak estagfurallah. istemiyorsunuz. Ýok, ýok, men garşy däl. Toba etdim. Men garşy däl hiç zadyňyza. Ağam Ony sen, diýmem. biz bak biz vatan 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 demek halk demek. E halk olmasa vatan olmaz kardeşim. Bugün onu soyacaksın, onu keseceksin, onu tıkacaksın, bunu yapacaksın. E biz işimizde kim kalacak vatanı savunacak? Kimse kalmaz. Doğru mu? E biz düşman değiliz ki. Biz vatanımıza, bayrağımıza söz yitire, yetirenler var ha keseriz. Bizim vatanımıza, bayrağımıza kimse söz yitire, yetiremez. Ama Allah bizim ömrüňi uzak devlet etsin. bizim devletimizin, bizim hükümetimizin var ha bize karşılık, vatandaşına karşılık iyilik yapsaydı şu anda şu yayınlar olmayacaktı kardeşim. Salam aleyküm. Ve aleykümselam. Afganistan ne adyňa döneýin pyçak öz gynyny kesmeýä hiç haçan. Kesmiyor diye susav otursan kendiliğinden düzelecek mi? 32 seneden beri bir iyileşme yok ya. Yok, 17 sene Gurbanguly yaptı. Agam, selam agam, bir minut men gürläýin-dä. Seret agam, selam aleýkum. Birinjilik bilen bir zat aýtjak men. Aleykümselam. Biz bara hiç hili kemsiz gözel zat diýýäňiz-ä, biz düşünýäs oňa her ýurduň gowulam bar, erbedem bar. Ýöne biziň ýurtda hemişe hemme zady gizleýärler halkdan bilýäňmi? Hakykatdan hem biziň ýurdumyzyň içinde näme bolup geçýänini hiç hili biz bilemzok. Biz diňe şeýdip raýatlar gelip aýtýar, zat etýär, bize çykyp aýtýarlar, wideolar ugratýarlar. Ýöne biz ýurdumyzyň içinde hakykatdan hem bolup geçýän wakalardan bir gramam habarymyz ýok. Näme üçin bizden gizleýärler şony? Näme üçin habar beriş serişdeleri haçan görseň diňe prezidenti Arkadag ony etdi, Arkadag muny etdi, Arkadag muny etdi, Arkadag muny etdi. Bolýar Arkadag edipdir ony, ýöne bize habar bersinler-de bilerler ýurdumyzyň içinde bolup geçen wakalary. Öz watandaşlaryny masgara edip telewizora çykarýar. Ol näme şol Kalýan içdi diýýär. Owa kalýan çekdi diýip öz öz halkyny masgara edip ýör şu hökümet edýär şony. Öz Ýasak watandaşlaryny değil ki o, utandyrýar. ýasak değil ki. Ýok, ýok, ýasak bolýar bir minut. Näme üçin şolar şulary etmegiň ýerine başga zady görkezip biler şu bolup geçýän zady. Ey, gaty sekimi mikrofon Ýurduň açyk şu ýapyşaýar. Ne gelýär-ow, talyp? Ey, sen gürleme o. Sen gürleme o. Kim gürlese sen gürleme o. Sen tanadym kimdigini. Agam seret men aýdýan. Ahmet ýar. Ýalan gürleýärler agam. Diňe ýalan hemme zat ýalanyň üstünde gurlanan, gurnalan. Bizler o hakykaty bilesimiz gelýär. Bizler bizem watandaş, ýurdumyzyň watandaşy, ýurdumyzda bolup geçýän zatlary. Ýöne bizden gizlemesinler şo zatlary. Üstüni örtýärler ýöne şo çykýar. Näme näle örtse-de çykýar şol ertir birigün. Ýok çykyp ony gizle. Ýalan gürrüňden ýadadyk agam şu ýalan gürrüňden ýadadyk uje. Hemme zat podhalimlerden ýadadyk o bizar uje şulardan. Bir zat Halkyny üýtgemeli şu goraýar darow talyp. Ýalan. Kalýan zyýana, kalýan zyýana halkyny goraýar. Eý goýsana o, goýsana o, goýsana. Näçe gürlemäýli. Erteki, erteki aýtmasana. Sen, sen näme minzdrawmy sen? Halkyň gora, her adamyň özi şahsy işi, istese çeker, istese, islemese çekmez. Ýani onuň öz şahsy işi. Şu taýda bar, bir adam üçin hemme adama zar etýäňiz-de. Geçen saparam girip diýdiňiz interneti näme Aý, üçin ýapýa? ýurda gelýär-ow, talyp. Talypjan. Bolýa, ow, bolýa, goýaýyň-da, goýaýyň-da, ow. Şul Ýurda ýalanlary gelýär, goýaýyň-da, brat, birazjyk, näme biraz, birazjyk, diňläsiň gelsin. birazjyk bir dogryny gürläýiň, ow, birazjyk dogryny gürläýiň. Dogry, dogry zady Dünýäň o aýdyň. çetinde saňa habar bermezler-ow. Priçom dünýäniň o çeti? Ýurduň içinde bolup geçýän näçe adam ölýär, näçe näle jenaýatlar bar, şolary näme üçin aýdynoklar ýurduň içinde? Telewizora çykyp aýdynoklar. Açlykdan adamlar ölüp ýatyr, özüni asýarlar, zat edýärler. Meselem ana, geçen bir aýalyň çagasy ýogaldy. Şonuň ölümine iteklediler Talyp şony. ýurda Şonuň gel-ä, brat. Eý, paň-paňlamasaň-aý, diňe biz ýurtda ýörüs. Talim aga. Talim aga. Aýdýaň aýdyberiň agam. Allah ömrüňi uzak etsin. Hawa bize Hudaýjan bir ömür beripdirde. Hawa. Nerwiňi galdyryp ömrüňi gysgaltma diýjek boldum. Birinji diýjek bolýan zadym. Ikinji bir zatdan görnüp duran aga ak, gara gara diýmegiňizi isleýän men. Şo diýenine kalýan çekýä diýýäňiz-ä, şeýle dälmi mysal üçin? Nargile. Döwlet tarapdan gadagan edýä, ine dawaý özümizden alyp göreliň-de. Şo hot lýuboý bir zat dogrumy nädogrumy diýemizde şony birinden birinden sorama gerek. Dostlar ýok aram talyp. Ýok, bagyşlaň sözümi bölmäňsene haýyşt edýän. Ulam bolsaňyz, kiçem bolsaň. Şu birine pylan zat dogrumy, nädogrumy diýip soraýas-a biz. Şony elmydama Ýurtda ýok. öz öz Bular ýüregimizden ýaly sorap göreli. problem aýdaýyňda. Öz ýüregimizden soraly. Öz ýüregimize laýyk zat znaçt dogry bolmaly-da. Meň häzir çagam kalýan çekip dursa maňa ýaramaz. Saňa ýararmy Talyp aga? Agam bärde kalýanyň çek çekmemezden hakda gidenok gürrüň bärde Kalýan narkotikmi? Ýok bärde kalýan çekip çekmemezlik hakda gürrüň bir minut aýdaýynda jan agam gaýrat et goýaýyňda bir gürleşäýinda men erkek bolup men diňledim ýaňy bir sagat diňledim hiç sesimi çykarmadym indi men gürläýinda seret agam bärde kalýan çekip çekmemezlik barada gürrüň gidenok Eger-de aslynda seretseň agam, kalýany her adam öz erkine, islese çeker, islemese çekmez. Kalýanyň içindäki serişde narkotik däl birinjilik bilen. Ikinjilik bilen, kalýany çekip adam internede paýlaşýar. Muny adamy çykaryp watanyna görkezýärler. Bütin ýurduň içinde agladyp, telewizoryň öňünde aglatýarlar. Hökümediň etýän zady şu dogrymy agam? Öz watandaşyny masgara etmek dogrymy şuny aýdyp berjekmi? Ýok, men dogry, nädogry diýer ýaly biziň o derejede neme akylym özümden artyk däl, bagyşla men şeýleräk neme Ýok, edýän ýok, agam. Ýöne Sen, ine seret, agam sen, hökümet sen diýmänle hakykaty dawa öý diňle-dä ýekeje saňa döneýin bolýa indi. Seni diňledim-ä bölmän, senem meni diňläý-de ýekeje men. Ýekeje haýyşt edýän. Öz çagaň, perzendiň şuma öýüňizde oturyp, öýüňizde oturyp şuma goňşulaň bilen şo kalýan çekse saňa ýararmy, ýaramazmy? Öz çagaňdan al. Dawaý kiçijek edip alaly. Öz öýüňden al. Öz çagaň çekip dursa sen-de öýe bardyň, ýanyňda ýoldaşyň bar, seň ogul Agamjan men saňa kalýanyň çekip çekmemezligi barada gürrüň gidenok bärde aýdyp otyryn telewizory çykaryp utandyrýar radarda geçen adam ştra Taly ýekeje Tok men jogap beräýin şuňa. Şuň jogabyny bereýin onsoň sorag beräýdä bratjan gaýrat et. Beräý. Şu kalýan öz ogluň çekip oturan bolsa sen hökümet terbiýelemeli däldirä seň ogluňy özüň terbiýelemelisiňä sen şo ogul hojalygyň diregi bolup otyrsyňa özüň kaka bolup otyrsyňa agamjan kaka bolup oturan bolsaň ogluňy sen terbiýelemelisiňä hökümet terbiýelemeli däldirä ony seň sözüň geçenokmyda hökümet terbiýeleýä onda ony seň sözüň geçýändirä ogluňa sen terbiýelemelisiňä ony. E biram bir zady bar ine daşyndan çilim getirseler döwletiň içine daşyndan çilim getirseler ýasak näme üçin döwlet satsa ýasak däl näme sebäbi bar oň döwletiň getireniniň nikotini azmy nikotin känmi nämesi bar oň kalýan ýasaklar kalýan narkotika degişlimi näme. O çilimleri ýegenler getirýär, özüniňkiler getirýär. Sebäbi şol iýminde şol. Hemme zatda özleri peýdalanjak. Kalýan, kalýanyň düzüminde narkotik ýok-a. Näme üçin onda kalýan zyýanly bolsa döwlet tarapyndan näme üçin paýlaýarlar onda? Alo men alo diňleýňizmi alo. Eşdilýärmi Eý, alo. her hili adam bar-da, o gep kalýan, gep kalýan däl-ow, o taýda gep kalýanam däl, ýene-de-de hökümediň çyrşyrymly ýollary, hökümediň neme etýän zatlary. Ya bir sürü kemçilik var ya söylesen ama işi kalyana attılar. Kalyanda değil biliyoruz ama onu da bir laf üzerinden çıktı. Ama bir sürü kemçilik var Türkmenistan'da. Kemçilik var yok değil. Ama onu düzeltmek için halk talep ediyorsa demek bir göz yetirmek lazım. Bize karşı gelmek değil. Halk bir şey görüyor söylüyor. Bir çıkalım bakalım demesi lazım başbakan. Prezidentimiz doğru mu yok mu? Yoksa senin bakanların var, senin yardımcıların var. Ne için? Tamam onları da bırak. Lebap'ta hakim var. Şey, e, ne diyiliyor ya? Hakimlikler var. Ondan sonra Daşoğuz'da, ondan sonra Mağara'da hakimliklerden soruyor mu? Ne için sen şu işi yapmadın? Ne için halk şikayet ediyor diye sen hakiminden soruyor musun? Sormuyor. Sormadığın için biz çıkıp söylüyoruz. Yaptırın, edin. Biz de size laf bize laf vermeyin ağzımıza o zaman. Yapın ki biz bize söyleyebilin. Oglanlar gowumy ýagdaýlaryňyz ýagşymy? Gowy. Hudaýa şükür. Ýa kime şu ýurda gelip gürlesene diýýän kime şu. Adam çykar aýdaş Pirnazarly. Bolýa çykarmady diňlesene o halamaýanam bolsaň. Ýaňky ýurda gel diýip gürleýän kime ýaňky çykdymy? Çykdy çykdy. Ýurda gelip gürlejes nesip bolsa. Ýurda da geljes. O ýurt biziň ýurdumyz. Ýurdumyzdan korkmuyoruz. Hä ýurduň içindenem gürläp otyrsa. Allah izin verirse nasip olsa yurdumuza da geleceğiz. Ben kimseye o bir kendi şahsine küfür etmediysem ya şahsine bir şey demiyor demiyorsam bana da bir şey diyemez kimse. Dediği zamanı beni sadece ölüm bilen o zaman alır. Ýok, ýaňky şo talyba ýurda gel diýip gürläp dur-da, bir samsykmy näme kellesi bile sögüşen bar-a. Ya yurda Men gel, özüm ýurtda gel diye talyp gürlüyor da. Men gürleşjek. Ağam bak yurda gel diye gürlüyor ha. Onun her şeyi güzeldir. Söylüyor ha. Benim diyor e, Tiflis'em var diyor. Benim diyor arabam var diyor. Kamyonum var diyor. Kardeşim Sen bärde bari adalat çözen ol. Musur bir topar doganyny siken hoýup bilýär. kim diyor? Dur dur kim diyor bu? Senin eceni kalkan siksin bana söyleme o işleri. Çykardym çykardym e, ýaňky Ağam bu şu şöyle insanlar. Küfür eden insanları almayın. Zaten bellidir onlar. Onlar yurdu bilen alakası yok. Yurt böyle gitsin istiyor. Anladınız mı? Biz böyle gitsin istemiyoruz. Bizim çocuklarımızın geleceğini savunuyoruz bu, burada. Bunların kafası bassaydı bu işlere zaten bizim yanımızda duracaktı. Durmadığı için anlayın ki küfür yapan adamlar kafalarında saman kafa var. Saman dolu, okumamış. Bilgi yok. Ýok-laý şoň üçin oňa kelle agdyp durma. Benim yerimde Afganistan'da hareket, e, askerlik yapsaydı, ben onun yerine okusaydım var ya, şu anda Kurbanguly değil, ben yönetecektim ülkeyi. Ülke yönetilmek nasılmış öğretecektim. Ülke nasıl yönetilir? Halkına yardımcı olur. Halkının e, ihtiyaçlarını sorur. Ova, bir kemçiliğiniz var mı? Ne zaman geldi de Lebap'a sordu? Ne zaman geldi de Daşavuz'a sordu? Ne zaman geldi Mary'a sordu? Tek bir Aşgabat'ta. Aşgabat'ta da sadece medyası o hükümeti destek medya konuşuyor. Destek veren medyası. Var mı halkın medyası? Yok. Halk hakkında bir şey söylüyorlar mı? Ola prezident eken muny bara muny obaň başlygy edibem goýmaly däl how. 5 million halky bir başga ýurt Ankara ýaljak bir halky ekläbilenok, iş bilen üpjün edibilenok. Şoňa seredibilenok, derdini diňläbilenok. Ýene şuny ýaly prezidente arkada diýýärler. Siz bu saman kelleleri görýär musuňyz? Saman kafada saman dolu saman. Arkada diýilip prezidente arkada diýilmez hiç bir zamany. Prezident o, prezident. Oraya geldiği zamanı prezident görevine geldiği zamanı arkada diye gelmedi ki. Hajy Nereden arkada çıktı abi, bu hip hop arkada? arkada. Oňa adyny tutmagam jenaýat Türkmenistanda. Serdar diýmegem Tabii ki jenaýat. cenaýat. Hajy Arkadagly Serdarymyz diýip ýüzlenmeli oňa. Serdar Berdimuhamedow diýmegem bolanok. Ya bizim var ha bu saman kellelere var ha ayağının ayakkabısını süpür, süpürtürse de arkada şunun için arkada oluyor onlara biliyor musun? O yüzden var ha biz var ha doğru yolda gittikçe bizim karşımızda kimse duramaz. Halk bu halk. Halkın karşısında duracak adam yoktur. Halkın karşısında dine Allah durur. Ýa, ýa. Ýa. Ýo biz bara biz bize ýeteris watandaşlar. Serediň men bir açyklama ýapaýyn şu Farhat meselesinde-de käbir illeşlerimiz ýalňyş zatlary bilýärler. Serediň Farhadyň äkidilişi ullakan özi bir aýry aýratyn bir tema boldy. Nädip boldy Farhadyň biz şony bir aýlap diýen ýaly Farhat gitdimi gitmedimi äkidildimi äkidilmedimi şeýdibem adamlar bir orta nemede galdy. Belki indi-indi bilip galdyk wagtyň geçmegi bilen ýöne Türkmenistan hökümetiniň tüýs isleýän ýoly şol. Ýagny häzirem bir aktiwistiň uçara münüp gün berip taryh berip gelmegini islänok ol. Ol diňe halta salyp diýen ýaly äkitmek ýagny äkidilenini äkidilmänini bilmezlik ýaly edip alyp gitmek isleýär ol. Şoň üçin biz eger şo wagt bilsedik Farhadyň äkidilendigini toçno ýa-da uçara mindirilýänini Halk galardam belki gollagam bererdi. Şol bolmady. Çünki biz bilmedik. Bir tarapdan-a ýok bärde diýip durdular, bir tarapdanam gitdi diýip durduk. Şoň üçin ikuçly boldy şo zat. Ýöne Nurly bilgilendirilmedi ki, bilgilendirilmedi ki. Doly bilgilendirilmedi. Şoň üçinem adamlar näme etjegini bilmedi. Ýöne eger biz barýan bolsak, barjak bolsak Ýewropadan ha eger biz barmakak alaly diýýän bolsa-da Türkmenistan hökümedi onda Gallanca hökümedinden sorap biler. Gallanca hökümedem biziň nirde ýaşaýanymyzy bilýär. Eger biz jenaýat edýän bolsak biz Erkanada-da gezip görmezdik. Şu wagt erkinlikde şeýdip efirem açyp bilmezdik. Diňe biziň aýdýan zatlarymyz dünýäniň Türkmenistanyňka gabat gelmese-de dünýäniň beýleki döwletlerinde kanuna gabat gelýäni üçin bize rugsat berilýär şu zatlar. Sag bolsun hatda pul zadam töleýärler hepdämize produktaň iýjek içjek bolsun diýip. Ol diňe bize däl aktiwistlere däl Siriýadan, Yrakdan, Türkden gelen sygynmajylara-da berýärler. Kamp berýärler, ýatara ýer berýärler. Diýmek, edýän işimiz dogry ki, bu döwletler sesini çykaranok. Ýagny adam öldürmek jenaýatmy? Jenaýat. Hemme ýerde jenaýat şol. Fransiýada ýok, pylan ýerde bolýar, pylan ýerde eýle diýip zat ýok. Hemme ýerde jenaýat şol. Şo jenaýatyňam sud namasy bar bolsa, sen türkmen bollanym Fransiýa gaçyp gidäý. Basýarlar seni şony Fransiýada sud edipjik ýüzüňe ýelmäpjik. Tak şto jenaýat hemme ýerde jenaýatdyr. Biziň Nury. edýän jenaýat däl, kanuna-da garşy däl, konstitusiýada rugsat berýär oňa, Türkmenistanyň öz konstitusiýasam berýär şoňa rugsat. Tak şto wagty sagady geler. Hökmany suratda halkyň aýaga galmagam bir hakdyr, olam öz hakydyr. Çünki o o prezident belli ki gitjeg-ä meňzänok, iş etjege-de meňzänok, iş etjeklere ýol berjege-de meňzänok. Tak şto Nuri, halkyň haky prezident bardyr, iň iş soňky etjege zatdyr ol meňzän ýok ýa. diýýärsiň-a. Prezident iş Iň etjege soňky nasıl zat meňzesin bolup böyle galýar saman dostlar. kellemiz bolsa. Biz talep ediyoruz, talep ede- eden insanlara karşı geliyorlar. Karşı geliyorsun da kardeşim. O zaman Ya onuň git sen bähbidi çık bar, da ony söyle. ony sen ony sen ol ya ol bir kere öz agzy bilen gürleýänok birinjiden-ä. Ol aňyrdaky zakaşçyklaryň agzy bilen gürleýärler. Zakaşçyklaram bulara pul töleýär. Sen näme oňa düşündirjek bolýaň, kelläňi agyrtýaň, düşündirip bilmeýäň-ä oňa. Düşünmeýärem ol. Ol düşünmek niýeti bilenem gelenok. Düşünmek niýeti bilen gelen ana ýaňy Mekan diýip bir oglan geldi. Düşün düşünmek niýeti bilen gelen adamyňky belli. Arasynda bir dogry zatlaram aýdýarlar. Düşünmek niýeti bilen gelenler. Diňe Düşünmek gowy niýeti diýä bilen durmaz ki. gelmeýänler, Olara sen bara ak standart listi görkez, şoňa gara diýmese tüf ýüzüme. Gap-gara zady görkez, şoňa apbakja bula diýmese zat bilmedigin. Onuň sen näme düşündirjek oňa? Almany görkezseň bu kartoşka diýip dursa, kartoşkany görkezseň bu sogan diýip dursa, nädip düşündirjek sen oňa? E bu rezillik diýilmi, Nury? Aý, rezillik däl ol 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 olaryňam kendilerini sawunmaýa haky bar kardeşim ýany hyrsyzlyk ýapdylarmy ýapdylar halkyň hakyny iýdilermi iýdiler şimdi şimdem aýagyň milletiň aýaga galmasynyň öňüni aljak bolýalar ýany olaryňam haky bar kardeşim bırak sawunsynlar Görýär musun Nury? Seniň gözüň bolmaly. Seniň gözüň görýär, meniň gözüm görýär, ýene bir watandaşyň gözi görýär. Ama olaryň gözi görüp durup, gözüni kapatyp gowy diýýär her şey, dogrymy? Ha ol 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 diýdirilýär, diýenok. Bilýär, olam bilýär. Ýediden ýetmişe bilmeýän ýok bu zady. Bilýär, oňa diýdirilýär. Men häzir seň soň saňa ýörite protiv maksatly gelýän efire. Seniň seniň bilen düşünişmek ýa bäh düşünmeýän ýerim barmykaýmy maksatly gelmek bar. Adamyň niýetine görä bu zatlar. Niýeti gowy däl olaň tagam. Sen näme düşündirjek oňa düşünmeýär agam. Şoň üçin oňa janyňam ýakmaly däl. Alýaň düşünýänler bilen biz bize ýeter, biz bize ýeter sözüni. Hmm. Görüp oturan zatlarymy aýtýan-da, ýaňky ýalan gepläp otyrda benzin bar diýip. Ýalan ýalan olam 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 şu Ýalançylar-da, seret, şular bar ertirki gün senden menden beter şu hökümet agdarylsa-da, halk häkimiýeti geçägeden başga bir sistema gurulsa, senden menden beter bar-a bizi tanaýançam bolar, biziň ýanymyzda durýandyklaryny aýdarlar. Biz her wagt ýanyňyzdadyk diýip, hökümeti ýalanlap, iň öňde baýdak göterjegem ýene şul adamlar bolar. Şo ýaňky ýallaky-da çünki olar. Düşünýäňmi? O adam Şo wagtky täze geçen hökümede, häkimiýete ýallakylyk ederler bular. Ýallaky, o ýani şu wagt ýüzüni açyp gürläbilenok-a şoň üçin. Şo wagt men diýýär, belki ýallakylyk etmegim mümkin, tersini gürlemegim mümkin diýýär-de. Häzir ýüzüni açyp men ha men diýip gürlese, şo wagt gürläbilmejek, ýüzüne getirip basjaklar ony. Ýöne men Köpüsini sesinden alýan Hudaýa şükür. Sesinden ýadymda saklaýan. Nury, Sizem saklaň şu ýadyny YouTube'da zatda goýýasa sesinden tanalyň. Soň bileris şol adamlary. Nury, şu prezidenti savunuyorlar ha, halk. Savunan halk. Käbirleri gahardan sawunýar, o käbirleri gahardan. Yo savunuyor da tamam da savunuyorsun. Niye korkuyorsun? Yüzüňi mi açabilirsin? Ee, Yani, korkma yani. kork korkmaly emes ki sen. Yani o ol gork ol gorkmaly däl, sawunan üçin öýüne polisiýa Tabii ki. baranok diýýäňmi? Sen onu savunuyorsun ha. Ondan bile anla. Yani. He. O- Yok oradan- konuşuyorlar yine. O, Boş. Şu taýdan hem bilip bolýar, işte şolaň ertirki gün halkdan gorkýarlar. Çünki ertirki gün bular halkyň arasynda galýar. Olar belki gaçyp gider samolýoda münerde. Hawa, ýöne bular gaçyp gidibilmeýär ha. Onuň sen Gerekýän halkyň arasynda galýar olar. Onuň bu halk bar, gelsene bärik Şol diýýär. ýalan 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 gepläberýär weli bärden durup özüň utanýaň sebäbi Türkmenistanda görüp otyrysda näme bolup otyr weli ýalan aýdyberýär güläle güldük güläle güldük. A şo telewizor telewideniýede-de şo propagandany ullakan hökümet edip otyr-a ýalançy. Ýani bir bir ýurduň prezidenti utanmaly Ýok dämi? telewideniýa bolýa. Telewideniýä seredýän adam ýog-ow, ýöne özüň durmuşda tak görüp ýörsüň-ä gündeki zadyňy. Telewideniýä, türkmeniň telewideniýesine kim seredýär, hiç kimem seretmeýär. Seret, Ata kesbi ogly halal diýýär, bolmanam ýalançy, ýalançylar ýalançyny goldaýar-da. Ýalançylar gidýär-de ýalançyny goldaýar. Dogruçylyň dosty bolmaz. E, biz, biz, biz dogry zat aýdýarys welin, dogry zat aýdýançylar gelýär muňa-da. Bu ýalançylar nämeden aljyraýar? Bilýärler ýakynda ýykylýar şu režim, şu hökümediň jygyldysy dawnodan gidip otyr. Zatlar üýtgemeli. Bilýärler ertirki gün onsoň men diýýär, ýüzüm açsam diýýär, häzir diýýär, Meni masgara ederler diýýär. Goňşulam, ol-bul, dogan-garyndaşlary, öz goňşulary, öz öýüniň içindäkilerem gollamaýar şol adamlary. Prosta bular aç, o 5 manadyny şolar berýän bolmaly ki, aşgazanynyň ysy gelip durandyr welin, gelip şony gollaýar-da, şo 5 manat üçin edýän bolmalylar şo. Näme bolsun başga? Çünki dogryny aýdanyň üçin pul berlenok hiç ýerde-de. Dogryny aýdan adama pul berlenok. Dogry zady ýalan edip aýdanyň üçin berilýändir. Ýadyňyzdan çykarmaň. Hökümetlerde-de. Podhalimleri, podhalimleri, ýalakalary oňat görýärler. O diňe Şolara-da pul agam seňki berilýär. dogry. Ýöne beýdip gorap bilmersiňiz. Biz size ony etdirmeris. Ýagny halk uje gözüni açdy. Abbas ýolujy indi ýolda-da durmaýar bu zat. Bu halkam durmaýar. Aýtjaklaram durmaýa. Sen 52 Farhady basaý, 52 Nuryny basaý, 52 Talyby basaý, durmaýa bu halk. Bu halk indi öz kerwenini, arabasyny tigirleýä, nesip bolsa. Nämedende-de. Netije bermeli. Bor-a bolmanam näçe ýyl bäri gidip efirlerde diskussiýalar gidilip, halk bilen iş iş alnyp barlyp otyr. Bu netije bermeli iň soňunda, beräýmeli. Ilki gorkularyny ýeňerler, ondan soň gürläp başlarlar. Ýalňyş Nuri gürlärler, korku dogry ýok. gürlärler Bak. ýöne Dünýäye bararlar. bir kere geliyorsun, bir kere, iki kere değil. Korku neden korkuyorsun? Öleceksen yine de öleceksin. E, öleceksen doğruları konuşup, hava, bütün ne gerekiyorsa konuşmak lazım. Öldürse öldürsün Ay ya. gorksak, gorksak girmezdik Türkmenistandan. Ay, Boldy indi gorky gutar geçmeli. Korku yok ya adamlar korkudan değil. Adamların hiçbiri korkmuyor. Şurada gelip bana küfür edince niye korkmuyor? E benim hakkımı savunması lazım o zaman devlet. Bana küfür ediyor. Yalan mı? Hani benim hakkımı o zaman savunmuyor? E ne, ne edip devlet oluyor o? Ben anlamadım ki. Biz küfür edince devlet var. E bize küfür edince devlet yok. Bu nasıl oluyor? Bu saman kelleler, saman kelle olanlara değişli bu. Bize küfür etmeyin. Biz de şikayet etmesini biliriz ha. Adalat ýok çünki, adalat ýok çünki şondan. Adalat satlykda dur. Puluňa görä adalat bar. Adalet olsa zaten Prezidente bize küfür edemez onlar. Prezidente degseň açym, bole ýok. Heh. Prezidente degseň-ä wapşe ýok. Ay, adamlara bile gözüni gorkak etdi olar. Ya benim e, e, zamanımdaki insanlar mesele şu anda olsaydı var ha bu ne nasıl bir gençler yetişmiş korkak söz söyleyemiyor. Ha, eğer var ha birini dövmeli olsa arra marra demesini biliyor. Ben avtoritet demesini biliyor ama işe gelince ya yurdumuz parahat, savaş yok, o yok, bu yok. İlle ki savaş mı olması lazım? Yurdu savunma için. E bunu anlatamıyoruz ya. Bugün şu wagtlar ne poýeza bilet bar, ne samolýota bilet bar. Bilet ýok, diňe o ýokarda işleýänler maňa düşündirdiler hem bir gezek. Olar ýazdyr berýär eken. Bir aý öňünden satylan biletlere adam pahyrlar alan. Şoň üstüne-de olar gitjek wagty ýazdyrýar eken-de, olaňky sraz registrasiýa edilýär eken samolýotda. Boldy, olar geçýär, beýlekiler gelse, aže samolýot dolup ötdi, lişni ýazylypdyr diýýär. Lişni özüm swidetl şo zatlara, men kän uçýan-da. Be, ben size şunları söyleyeyim kardeşlerim. Bizim var ha, vatanımız gül yağlı, bayrağımız da gül yağlı, halkımız da gül yağlı ama içimizde var ha, saman kelleliler var. Yapacak bir şey yok kardeşlerim. Bize karşı gelebilir, küfür de edebilir. Ama biz küfür etme, etmemeli. Biz onlar gibi değiliz. Anladınız mı? Biz doğru. Onlar küfür etse edeversin. Sana şu küfürü ettiğinde var ya senin karşına gelip etsin bakayım. Ayağımı öpmese tüf yüzüme de. Karşımda küfür edip. Ayağımı öptürürüm ha. Ama o bu telefonda o, o kaç bin kilometreden küfürü herkes eder. Sen batyr bolsaň gel karşyma, göreýin men. Hawa, küfüriňi etjek bolsaň. Ben sana küfür eder ýaly saňa ne diýmişim? Watandanmy çykar kowmuşym? Watana sen düşmanmy dedim saňa? Ýok, sen maňa diýýorsuň düşman diýe. Maňa bir düşmanlygy anlatsaýa. Keşke gidip savaşsaydy görseydi düşman kim olurdu o zaman bilirdi. Şimdi gençlere sesleniyorum. Yeni nesiller var gençler. Hep saman kelle bilen büyüyorsunuz. Sizi okullarda var ha arka dağ böyle arka dağ böyle hiçbir şey almamışsınız. Sadece arka dağı size kafanıza koymuş. Arka dağ kardeşim arka diyen bir söz yok Türkmenistan'da. Prezident diyen bir söz var. E bana o zaman Konstitusyada göstersinler abi arkadağ diye yazılmış yerini. Eğer ben de arkadağ demesem tüh yüzüme. Oluyor mu öyle şey ya? Ayıp. Nasıl arkadağ diyorlar ben ona şaşıyorum ya. Oturup oturup. Nasıl arkadağ He. oldu bu? Ben anlamıyorum ya. Adam 17 sene yapmış prezidentliği. İnsanlara yararlı bir şey var mı diye sorsan ya vatanımızda diye savaş yok diyor, o yok, bu yok diyor. Ya kardeşim biz de biliyoruz savaş yokluğunu. Biz savaş var demiyoruz ki. Bizim vatanımız çok güzel. Tabii ki güzel. Güzelliğinde söz yok. Ama içindeki o pisliklerde söz var. Bizim insanlarımıza sahip çıkmayan insanlarda söz var. Yanlış burada. Onlara bunu söylememiz lazım. Benim bayrağıma, benim vatanıma söz yet hiçbir zaman yetirmem. Ben de kasam içtim. O bayrağıma, o vatanıma var ya ben de söz içmişim. Ama ben ne diyorum? Sözümde diyorum hemen askerde. Vatanımı, bayrağımı, anamı, babamı, prezidentimi korumak benim vazifem diye. Ama burada nerede dönüklük var? E o zaman ben vatanımı, her şeyimi korumak söz verdiysem ben vatanım için hakkımı istemeye hakkım vardır ha. Bizim haklarımızı neden bir oturup düşünmüyorsunuz? Bu insanlar hak soruyorsa bu konstitusiyada yazılmış. Kağıt üzerinde var. Kime, kime o yazýan gül ýaljyk ýurdumyz bar diýip. Neme? Agam, O, Nury, bak. Ýadyňda bolsa geçen 2-3 gün mundan öň men bir çykyş edende aýtdym ha, edaralar her subota subotnik diýip çagyrýar, ýok ýere ot çapdyrýar şäheriň içini. Oňa bir edaradan bile bagban goýsa, aýlyk tölese bir adama iş bolýar-a şolam. Şony etmä görýäňmi, mugt işletmäniň ýoluny tapýarlar. Hemme edara, ha, subotamy, her subota adamlar dynç almaly, bulara subotnige dawaý. O Gidýänler şäheriň özünden içini ot Gidýänler otun özünden çapdyrýar. Ýa şony Nuri aýdýan-da. sana Ýa sana bir şey diyeyim bak şunu söyleyeyim. Bak eğer var ha biz çekilelim konuşmayalım şu saman kelleler kendileri karşı gelecek biliyor musun? Ben sana diyorum bak bir sene idare edelim konuşmayalım çıka, yayını kapatalım hiçbir hak istemeyelim hiçbir şey istemeyelim. Vallahi billahi eğer iç savaş çıkmasa tüf yüzüme de birbirini kıracak. Neden? E yok. İş yok, güç yok, para yok. E volan da sana vermiyor ki. A- Ahmet Ağa ne diyor? Benim işim var, e, tip lisan var diyor. Kardeşim senin tip lisan işin varsa, senin yanındaki komşun açsa, sen toksan, sen nasıl oluyorsun Allah'ın kulu? Sen ilk önce o karşın komşularını beslemen lazım. Eğer sen Allah'a e, tapıyorsan, eğer sen Allah'ı tutuyorsan sen komşunu beslemen lazım. Senin prezidentin senin o şolları beslemiyorsa suç kimde? Mende mi? Kardeşim. Yoksa onda mı? E bunu, bunları doğruları konuşurken size neden zorunuza gidiyor? Ben onu anlamıyorum kardeşim. Zorunuza gider tabi. Neden? Sizin arka, siz arkada diye öyle yol alıyorsunuz anladınız mı? Yolum açık olsun ben arkada diyeyim de yolum açık. Öyle değil kardeşim. Biz o zaman ülkemizi var ha yakın zamanda kaybederiz. Ova. İkiye bölünür yakın zamanda da kaybederiz. İçindeki halk var ha halkı bölmeyin kardeşlerim. Halk ağzı bir olsun. Ova. Halk ne istiyorsa yerine getirmek senin vazifen. Senin sen zorundasın. Sen o kürsüye o yüzden gel oturdun. Bunu saman kellelere anlatabilsek de. Anlamıyor ki. Bir oturup kendinize bir e, sorun ya, sorun. Nasıl oluyor da biz prezident ben yurt dışında 5 sene çalışıyorum. 20 sene çalışan var, 15 sene çalışan var. Yurt neden vatandan çıkmak istiyor gençler? Neden? İş yok. İş verse de abi askeri ücreti kaç para? O yetiyor mu o çocuğa? Yetmiyor. Çocuk okula girse okuluna para yetmiyor. E biz çocuklarımızı bakıp kendi çocuklarımızı bakıyorsak eğer bakmasak var ya bizim çocuklarımız orada ayağa kalkacak. O kavga edecek birbiri bilen. Açlıktan. Tok toksa hepsi bu yurt dışında işleyen vatandaşların e, arkasından tok. Türkmenistan. Ne kadar girdeci giriyor biliyor musun? Yurt dışında kaç milyon insanımız var? Diyelim ki 1,5 milyon. 1,5 milyon her kayısı 200 dolardan öyüne gönderdiğinde kaç milyon para yapar? E bu girdeci değil mi? O girdeci onu Türkmenistan'ı çeviriyor. O Türkmenistan'ın prezidenti hiçbir şey vermiyor ki. Ne veriyor abi? Ya benim kızdıran şeyler bunlar anladınız mı? Bana benzinimiş, o sumuş, bu sumuş değil. Benim vatanım var ha sağ olsun. Bayrağım dik olsun. Ama içindeki halkım var ha dik dik karnı tok olsun. Gece yattığında rahat yatsın. O. Sabah uyandığında KKEC selam aleyküm desin. Yok abi bu şeyler kayboldu bizde. Çocuk, çoluk çocuk kalkıyor. An, şey yok ki yemese, karnı doymasa. Anlayış yok. Kafada anlaştıramıyor. Eski Soyuz'un zamanında biz ecelerimize, kakalarımıza saygı dururduk. O, o zamanki devlete de karşı gelirdik. Soyuz'un zamanında karşı gelirdik. Hani birimizi içeri alıp biliyordu mu? Bilmiyordu. Şimdi niye içeri alıyor? Karşı geliyor diye. E benim hakkım var ya. Sen konstitusiyada görgezmişsin. Vatandaşın hakkını korumak senin görevin, benim değil ki. E bunu o zaman koru. O zaman sen medyada çıktığını dine arkada arkada demesinden medyadaki konuşanlar var ya televizyonda. Bırak sen e, şeyi interneti interneti. Sen medyada hiçbir şey anlatmıyorsun ki. Bizim Türkmenistan'ımızda neler oluyor? Ne var? Hangi fabrika kuruldu? Şu anda hangi işler var? Ova. E biz de dönelim kardeşim. Biz de artık yoruluyoruz. Rica ediyorum hepsinize. O üst makamlarda olanlar, bakanlar, o prezidentler, milletvekilleri. Rica ediyorum hepsinize bu vatandaşın sesini duyun. Unutmayın. Vatandaş sabır eder. Sabrı kırıldığı anda o zaman var ha yurt kalmaz ortada. Siz bunu anlamıyorsunuz. Birbirimize karşı gelmeyelim kardeşler. Biz bizi var ha birbirimize kırdıran kim? Bizim prezidentimiz. Neden sen bana düşmansın kardeşim? Ben sana düşman değilim ki. Ben sen anan babanın içinde yokken ben seni korudum senin anan babana biliyor musun? Sen neredeydin o zaman? Bana karşı gelme için birinci benim yaşadıklarımı yaşaman lazım sen. Yaşasaydın sen benim gibi konuşacaktın. Sen karşı vatana dönüklük yapmıyorsun. Sen öz öz hakkını var ha kendi hakkını korumak için ova çoluk çocuğun geleceğini korumak için konuşman lazım. Ben demiyorum sen git de prezidentin kafasına çekiç bilen vur. Bakanın kafasına çekiç bilen vur. Git de bu milletvekilinin öyünü yak demiyorum kardeşim. Hanginiz duydunuz bu zamana kadar? Hiçbiriniz duymadınız. Beni kızdırmayın rica ediyorum ya. Yapmayın bunu. Mert olun ya. Erkek olun ya. Kadınlar erkek ya erkek. Bizim kadınlarımız var ya bizden erkek ya. Utanıyorum ben var ya. Afganist olduğuma utanıyorum ya. Neredesiniz ya? Sizin için biz aya sizin haklarınızı korumak için konuşuyorsunuz. Siz geliyorsunuz bize karşı geliyorsunuz ya. Siz, biz konuşursak sizin haklarınızı da konuşuyoruz. Sizin maaşlarınız yükselir. Ova. Paranız olur, evinizde huzurunuz olur. Çoluk çocuğunuzun yanında çalışırsınız. Görüyorum. Çocuk çocukları bırakıp gelen insanlar evine döndüğünde çocukları nasıl ağlap boynundan yapışıp KKEC gitme deyip yalvarıyor. Muny döwlet görmüyor da men görüyorum da döwlet mi görmüyor? Bırakın bu işleri ya. Utanın ya. Yukarıda bir Allah da var onu da biraz da kafanıza sokun. Allah'ın karşısında kimse duramaz. Ben her zaman Allah bilen beraberim. Ben başkasını tanımıyorum. Sen Serdar Berdimuhamedov, sen prezidentsin, sen bana hizmet edeceksin. Ben sana ne küfür ettim, senin vazifen, senin vazifanı sen kendin yapsaydın, bana bu laflar düşmezdi söylemek. Yap kardeşim. Sen yapmıyorsan bakana yaptır. Bakanın yapmıyorsa milletvekiline yaptır. Niye yaptırmıyorsun kardeşim? Şu insanlar konuşuyor da boşa mı konuşuyor kardeşim? Sövüyorsa kim sövüyorsa var ha geldi zaman onun cezasını ver kardeşim. Ben sövsem bana ver abi. Yapman etmen ya. Mert olun erkek olun ya. Nerede sizin erkekliğiniz ya? Vatan vatan diyen vatan demek halk demek ya. Bayrak demek halk demek ya. Biz olmasak o bayrak da olmaz, vatan da olmaz, prezident de olmaz. Yapmayın, etmeyin, gözünüzü seveyim. Canım vatandaşlar, canım kardeşlerim, canım abilerim, canım ülkelerim, canım inilerim. Size sesleniyorum. Hak istemek yanlış bir şey değil. Özgürlük istemek yanlış bir şey değil. E biz özgür olmak bizim hakkımız değil mi? Neden uzun zamanda siyah da vardı, sarı da vardı, kırmızı da vardı, her şey vardı. Tanirovka da vardı. Neden o zamanki sekreterler, birinci raykom sekreteri karşı çıkmıyordu? Bu olmuyor sıcak havada, bu olmuyor diye. Şimdi mi bunlar çok biliyor mu? Serdar çok biliyorsa yurt dışında okudu. Görmedi mi yurt, yurt dışında nasıl yaşan, yaşadı geldi? Yapma Serdar kardeşim. Bak sen bizim hem kardeşimiz hem prezidentimiz sen. Vazifeni doğru yerine getir. Artık yeter. Bak biz halkız halk. Millet. Halk demek ne demek ya? Biz senin kardeşleriniz ya. Siz bizi ezmek zorunda değilsiniz. Ben var ya sana bir yanlış kelimem varsa vallahi billahi beni içeri at. Ne ceza versen ver ama oturup çıkarım. Ama bana var ya senin içerideki o hükmetlerin var ya bana el kaldırma hakkı yoktur. Bana cezayı sen veriyorsun bir de hakim veriyor bana cezayı. Beni içeridekiler bana ceza vermeye hakkı yoktur. Bana el kaldırdığında sen orada yine beni savunman lazım. Ben cezamı orada çekiyorum zaten. Ama siz ne yapıyorsunuz? Ölün, öldürün, vurun diyorsunuz. Yapman kardeşim. Size eğer küfür eden insanlar varsa ben onları savunmuyorum. Biliyor musunuz? Savunmuyorum. O da, o da karşına geldiğinde ettiği küfürler için sorabilirsin. Onun o kendi kendi için cevap verir. Benim için cevap vermiyor. Kendi için küfür ettiyse cevap verir. Ben o adamın küfür ettiğini ben cevap vermiyorum. Ben diyorum ki küfür edeni ben savunmuyorum. Ben diyorum ki benim vatanım gül yağlı olsun. Benim ülkemdeki insanlar var ha şatlık, hoşluk, gülkülü sayzun zamanda bunlar vardı. İnsanlar otobüse bindiği zamanı halka bir yaşlı insan gördüğü zaman kalkıp dayıcım, babacım gel otur diye yer verirdi. Şimdi kalmadı kardeşim. Biz var ya insanlıktan çıkıyoruz. Unutmayın. Bu Filistin nasıl oluyor? İşte biz de ona varıyoruz biliyor musunuz? Halkı var ha dolduruyorsunuz. Yapmayın kardeşlerim yapmayın etmeyin. Seviyorum sizi hepsinizi. Sizler iktidarı destekleyeni de severim. Se desteklemeyeni de severim. Hepsini severim ama doğruları konuşalım da tamam bizim suç doğru konuşmasak bize de siz, siz, siz de bizim gibi anlatın. Nerede bizim yanlışımız varsa bilelim. Yanlışımızı bilelim. Geliyorsunuz da benzin ucuzdur, yok o vardır, benzin yoktur. Kardeşim vardır yoktur ona ben işim yok. Ona devlet karar verecek. Ona sen de ben de karar vermiyorum. Biz burada söylüyorsak devlet bunları alıp demesi lazım. Vatandaş böyle bir konuda konuşmuşlar. Hani medyada bir çekin çekim yapın. Her yeri çekim yapın. Biz vatandaşı böyle susturmalı. Ben prezident olsam öyle derim. Ben milletvekillerini toplarım abi. Toplandı yaparım. Derim sen ne yapıyorsun? Lebab'ın milletvekili sen ne yapıyorsun? Daşoğuz'un milletvekili sen ne yapıyorsun? Bana değil sen onlara diyeceksin. O zaman sen gör ben susarım kardeşim. İşimiz de olur, gücümüz de olur, fabrikalarımız da olur. Biz var-a bunlary yapmıyoruz. Yapsak, hawa, hiç kimse konuşmayacak. Herkesiniň işi gül ýaly boljak, hawa, gariban da bolmayjak. Bu Türkmenistanda gariban demek ne demek kardeşimiz? Dünýäde dördünji ýerde duruyoruz ya. Hepsimiziň agzymyzda bu bar. Ama halkymyzda ýok. Halkymyzda ýok, halkymyz gariban. Biziň prezidentimiz zengin. Prezidentimiziň boýnuna medallar takýolar. Tajikistanyň prezidenti medal takyp agam diýýär ýa. Ýa kardeşim teşekkürler diýýärsiň. Medal takdyr takdyran insan halkyny bar-a halky seniň hakkyňda konuşmamasy lazym. Sen halkyň bar-a zorluk bilen değil, güzellik bilen söylemeň lazym. Halkyňy güzellik bilen işini buluberjeň, aşyny buluberjeň. Seniň işiň bu, meniň işim değil. Men bak çalışıyorum. Allah'ıma şükürler olsun. Şükürler ediyorum. Çalışıp da kendi çocuklarıma kendim baktım. Sen bana yardım etmedin. Sayın Prezidenti, sen bana yardım etmedin. Senin yardımın dokunmadı. Ya senin devletin yardımı dokunmadı. Tam tersine. Ben gittiğim zaman sen benim pasaportumu vermese ben şikayet edecek olsam sana benim arzım yetmiyor ki. Nasıl bu ülke o zaman? Hadi gele soralım bunları. Soran siz de siz sizin biz biz size söylüyoruz. Siz bir gidin sorun hakimlere sorun. Neden? Lebabın şehrin ortalarında domların arasına girin. Yıkılıp yatan, taşlar kopup yatan arabalar aya hadovoy çasları bozuluyor diye. Ben gözüm bilen gören yerlerim var ya. Yapmayın etmeyin. Gözünüzü Afganist. seveyim. Ay Afganist. Buyur abi. Buyur buyur. Arasynda arasynda agam demiňi alyp gör-ow uzak ýaşaryň ýaly. Ine şumat ýaňy diýýäň Çärjewde eýle boldy, Çärjewde beýle boldy diýýäňde. Ine ýurt daşynda ine şeýdip gürläp otyrsyňyz-a siz şeýle dälmi? Evet. Şo gürläňde Şo gürläňde şo zatlar düzelýämi ýa hakykatdanam barmy şo zatlar? Şo Agam zatlar düzelsin diye düzelmegi konuşuyoruz. Biz var diňle ya da prezidentimiz. gezek gezegine gürleşäýeli saňa döneýin. Boli ama sen Saňa soru döneýin. verdin bana. Soru verdin onu Yo cevaplamam yo lazım. diňle de dol dol diňläý-de haýyşt Bolýar edýän agam bir konuş. birimizi dol diňlesek ömrümiz uzar. Şonda bir Bolýar. birimiziň göwnümize degme. Adamyň ömri hiç zat däl ol, hiç zat däl. Agam seniň Şumat ine göwnüňe daşyndan değdiysem var ya affet meni. Men seň göwnüňe değmem. Kim olsa olsun benim için vatandaştır. Sen Yo yo doğru men konuş, hiç kim yalan konuş. göwnüne men Benim için men vatandaşsın. men hiç kim göwnüne men hiç kim göwnüne degesim gelenok. Allah Estagfurullah razı sebäbi olsun. kimiň kimiň Bak bu näçe lafı gün almak ýaşajagyny bilýän bir Allah o zatlary şeýle dämi? Şeýlemi? Ney? Biz Allaň emiri bilen geldik şeýlemi şu döwlete şeýlemi? Dogry. Afgan şeýlemi? Dogry. Allaň Allah biz biz dogrulyk Allah bize ykbalymyzy ömrümizi hemme zadymyzy ýazdy biziň şeýlemi? Dogry. Iki iki sözüň biri Allah diýäňde men oňa garşy däl. He. Hawa Allah O zatlara hiç biziň nemämizem ýetmeýärde. Ýöne bir ýekeje bir zat sorajakda Alladan bidin çöp başy gymyldarmy? Agam bak Allah diýiyor ki kuluna ben sizi ülkenizi verdim diyor. Ben sizin e, prezidentinizi verdim diyor. Ama sizin Dur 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 ýekeje min. Birje sekunt saňa döneýin. Allah näme diýdi? Siziň watanyňyzy berdim, ömrüňizi berdim, prezidentiňizi berdim diýe şeýle dälmi? Tabii ki. Diýdiňmi sen şuňa? Diýdim. Sen diňlemediň ki soňuny diňlejekdiň. Soňuny diňlejeksin. Saňa Agam döneýin. soňuny Alla diňlärmisin? ömür bolsun. Allah Tagala Allah Tagala bize ömür beripdir, watan beripdir, prezident beripdir, şeýle dälmi? Dogrudyr. Sen näme prezidente garşy gürläp otyrsyň, onda sen Alla garşy gitdiňmi bolýar-ow? Agam bak sen meni bara soňuny diňlemeden konuşýorsuň Ahmet aga sen menden kiçimisiň ulumysyň bilmiyorum da ýene sen meň agamsyň boş ver Ötünç ama bak soraýan sen aýt. Ötünç bak soraýan aýt. bak agam diýem ki Allah Sana bir ülke vermiş, doğru mu? Vatan vermiş, Hawa. bayrak vermiş, prezident vermiş, değil mi? Allah diyor ki, Hawa. prezidentin görevi o vatanda olan halkın hizmetini Abi dinliyor musun beni? Hawa, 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 diňläp otyryn Ha, Afgans. o eğer prezident var ya görevini yapsaydı. görevini. Biz var ya şu anda konuşmayacaktık biliyor musun sen bunu? Ben diyecektim ki Allah razı olsun. Serdar gibi prezidentimiz olsun. Gelecekte yine şununki yalı prezidentler gelsin diyecektim biliyor musun? Allah'a şükürler edecektim. Allah'a dualar edecektim. Şöyle bir prezidentler bize verdiğin için diye. Ama olmadığı için diyorum ben sana. Ben küfür etmedim ki. Ben prezidente karşı küfür etmedim kardeşim. Verdiğim sözlerin, söylediğim sözlerin arkasındayım. Yanındayım, arkasındayım. Halkımın da arkasındayım. Vatanımın arkasındayım. Bayrağımın arkasındayım. Çoluk çocuğumun arkasındayım. Anatamın arkasındayım. Ama gel sen bana diyorsun ki sen neme Sana ya dönüyorum, prezidente sana karşı dönüyorum. gürlüyorsun diye. Buyur ağam. Allah Allah ömrüňi uzak etsin. Bize Ağam bize sadece benim patyşany değil senin de beripdir, ömrün Allah uzak etsin. beripdir. Allah Senin de ömrün beripdir. uzak etsin. Ama birbirimizi kırmayalım anladın mı? Bak benim Sag ol, dediğim sag ne ol. biliyor musun ağam? Bak Çagajyklaryň diyorum ki arasynda agzybir agzy agzybir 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 maşgalaň içinde janyň sag, başyň dik bolsun, iň agyr ýüküň abraýyň bolsun seň. Allah sana da böyle bir avrey versin, sana da böyle bir hizmetler versin, sana da böyle bir yollarını açık etsin. Anladın mı ağam? Sana Amin. karşı benim bir düşmanlığım da yok. Prezidentime de Amin. karşı bir düşmanlığım yok ağam. Ben diyorum ki bak Amin. beni dinlesen anlarsın. Güzellik güzellik var. Bir içerideki halk var ya Türkmenistan içinde 7 milyon mu 6 milyon mu? Bir çıkıp var ha, ben yurt dışında görüyorum prezidentleri nasıl vatandaşlarına gidip konuştuğunu. Böyle yanında sıra bilen dizip göremiyorlar hiçbiri. Anladın mı ağam? Hiçbiri sıra bilen dizmiyor. Bizimkiler sıra diziyor. Diğer bizimki bizim prezident konuşuyor, bizimkiler hükümet de konuşamıyor. Sadece yazıyor kardeş. Ne yazıyor? Orada ne yazıyor? Ben anlamıyorum. Bizim haklarımız var ya biz bu zamana kadar konuştuk. İnsanlar konuştu. Hiçbirinin hiçbir barada bir şeyler çıkardılar mı? Tam tersine vize uyguladılar kardeşim. Afgan Bak milleti milleti ta aşağı Afgan Ağam ben Afgan konuş. Evet ağam. Buyur. Diňle şeýle, Allajan Hudaýjan bara, hiç bir musurmany, hiç bir hiç kime bara men duşmançylyk islemeýän, ýöne bir-birimizi doly diňlesek ýaman gowy düşünişeris ikimiz-le. Düşünüş, Biz düş, diňläp ben duran kände. Ene düşünüşmek mysal için üçin konuşuyorum. Düşünüşmek için şu yayına girdim ağa. Hawa, Senin sag ol. bilenem düşünüşürüm. Sag ol, Allah Ben var ya ömrüňi uzak etsin. düşünüşmeyecek hak vatandaşım yoktur. Bir, hepsi benim vatandaşımdır. Ama Sag ol, bir sag ol. tek bir şeyim var. Sag ol. Söyleyeyim sana. Bir de Aha. affedin diyorum Söyle. öncesinden. Bizim çoğumuzun kafamızda saman vardır. Anladın mı? Saman. Sen de sen me, o vatandaşlar benim gibi askerlik benim yerimde görevini yapsaydı ben onların yerine okusaydım ben sana diyorum ki ben de ülkeyi yönetebiliyordum. Anladın mı? Ben okuyamadım. İşte burada benim şeyim. Hawa. He. Hawa. Sen de Afgan ağam diňle. sen de senin de hakkın bu Türkmenistan'a prezident olmak. Senin de hakkı. O Nur'un da hakkı. Onun hepsimizin hakkımız bu. Kardeşim bu, burada bir yanlış bir şey yok ki. Biz düşman değiliz. O zaman bizi ben yapmayacak olsam, sen yapmayacak olsan tek bir adam yaparsa ülke öne gitmez. Hep böyle biz yurttaşlarında çalışmalı. Ağam senin kamyonun var, senin tiplisen var. Ağam sana daha iki katını versin. Sana bir sıkıntım, sorunum yok. Ama senin karşı sen Aşgabat'ta yaşıyorsun. Senin siz Aşgabat'ta belki komşularında garibanı yoktur. Ama benim komşularımda var ha 30-40 tane komşum var yanımda. İçinde var ha 5 kişi Türkiye'de çalışıyor olsa geri kalan orada çıkamıyor biliyor musun? Ayakkabısı kış kış ayında ben şuradan Böyle ayakkabı Afgan yolladım. seret. Seret. Bolýa, bolýa. Ýekeje bir zat aýtjakda. Men kiçijek men kiçijekkämle aý blogoýrak bolsam ejem diýerdi, ha kakaň gelse etdirşime seret diýerdi. Evet. Ondan kakam işden gelende biz gorkup onda munda bukdak sukdak gezýärdik. Samam diýenem kakamyň bu zatlardan habaram ýokdy. Düşünýäňmi? Evet. Evet. Ýeke bir, bir döwlet döwlet däl-de bir hojalykdan alarlar. Ine biz kiçikäk alyjy garagolluk etsek ejemiz diýip. Diýerdi bize, Häzir kakaň işden gelsin, seni etdirişime seret diýerdi welin, kakam işden gelende ýanyna-da barybilmezdik, gorkup gezerdik biz. Şeýle dälmi? Dogry söýlüyorsun. A samam diýelim, Ben de kakamyň yaşadım bu bunu. zatlardan habaram ýokdy. No. Dogry söýlüyorsun. Onnoň, diňle-de, saňa döneýin. Diňliyorum. Diňliyorum. Oglan, gy, diňle, oglan, gyz, ak, gara, Ak gara, ajy süýji hemmeje zady Allatagala taýba taý edip ýaradypdyr. Düşündiňmi? Hemme Evet. kişi baý bolsa, hemme kişi deň bolsa onda bolmaýardy. Sebäbi sen haýsam bolsa bir eliňe seredip gör bäş barmagyňam deň däldir. Birimiz azajyk hawa akylly, birimiz hawa pesräk bolaýmaly o zatlar tebigatyň gurluşy şeýle. Düşündiňmi? Agam Ondan ben ýaňky bir adamyň hemmeje bir adamyň dolja diňläýdä saňa döneýin. Bir adamyň hemmeje zada ýetmejegi ol uje köre mälim zat şeýle dämi? Ýöne ine prosta daşyndan ine eýlýä hawa benzin gytrak näme diýilýärä şulaň köp zady ýalan. Ýalan Agam diýäýýäler ýöne. Akyl ol paýhas akyl paýhas ýaşda bolýan däldir, başdadyr. Ine meň 50 ýaşym bolsada kämahal düýe diýäýmäm bardyr, emma bir 20 25 ýaşly biri akylly paýhasly söz aýtsa, şonda men öz özümem utanyp galýan ýerim bolýar. Sizde-de bolýarmy şon ýaly? O, bolýar agam bak şimdi sana söyleyeyim bak ben benzinde değilim bak benim benim söylediğim şey şu biz bak ben mesela kendimden sana bir örnek vereyim ben 20 Sag seneden bol. beri hizmetteyim bak 20 seneden beri hizmet ediyorum yurt dışında benim Hı-hı. çocuklarım anasız babasız Sag bol. büyüdü biliyorsun değil mi bak ben hiçbir zaman onları görmedim Sag anladın mı Sadece telefonda konuşuyoruz, görüyoruz. bol. Doğru mu? Doğru mu, yalan mı? Kendimden sana örnek Şükür veriyorum. et. Ay, şükür Doğru, ediyorum şükür et. zaten. Bak ben ben demiyorum ki Sağ Allah'ıma ol, şükürler rahmet. olsun diyorum bak. Ama benim diyeceğimi dinlemiyorsun ağam. Kesiyorsun. Bu olmuyor. Bak ağam seni ben Diňleýän, dinledim. Sen diňleýän, de beni dykgat bilen diňleýän. A düşün. Bolya. Bolya. Eğer bir kusurum olsa sana affet olur mu? Bak ağam sen diyorsun ki benim Sen söylediğim hakly, lafta hakly sen. Bak benim söylediğim lafta kötü bir şey yok. Diyorum ki sayın devletim diyorum bak. Ben 20 seneden beri Hawa, hizmet sag bol. etmişim. Bak 20 seneden beri hizmet etmişim. Çoluk çocuğumu büyütmüşüm, okutmuşum. Bir kere sana bir şey sormamışım. Ama sen benim dönüp geldiğimde Hawa. ben, ben orada rahat huzur içinde yaşamak zorunda değil mi? Hakkım yok mu bu, bu şeylerde? Vardır ha benim hakkım. Hakly, hakly sen. He? Ben de Tanıyorsun, bunu hakly söylüyorum. sen. Ben oraya geldim de var ha. Bak 20 sene sana bir tane laf etmemişim. Sen yapmadın, etmedin dememişim. Ama artık buraya doluyor biliyor musun? Yorgun. Sen yurt dışında çalışsaydın kardeşim biliyor, biliyor, bilirdin. Nasıl bir ağramlık var, nasıl bir biz var ha ye, o, o 24 saat çalıştığımız günler oluyor biliyor musun? Biz, biz de insanız. Biz o, o yüzden diyoruz ki Allah'tan başka kimseye tap tutmuyorum. Ben dine Allah'tan korkuyorum. Ama ben prezidentten korkmak zorunda değilim. Prezident benimki yağlı insan. Eğer beni insan yerine koysa bana gelir de gelme gelip değil de affedersin yanlış söyler. Medyada bir dört tane medyası varsa dört tane medyasında da söylemesi lazım. Ya siz ne iş yapıyorsunuz? Bizim vatandaşlar şöyle ihtiyaçları varmış, şöyle kıyınçılıkları varmış. Ne için çalışmıyorsunuz deyip sormuyor ki. Bak şurada konsolosluğa da gitsen var ha ne cevap veriyorlar biliyor musun? Ha. Bilmiyorsun gördün mü? Bilmiyorsun. Bilemem. Yok. Heh, bilmiyorsun. Bilemem. Aynı şekilde anladın mı? Gidiyorsun yarın gel diyor. Anladın mı? Ne için yarın geleyim? Şurada senin işini bitirecek olan onlar. Prezident ne için koydu seni buraya? Sen oradaki vatandaşların işini gör diye koydu. Sen burada gelip keyfine bak demedi. Ama ben o yüzden diyorum prezidente gel takip et. Buradaki vatandaşların e, derdini dinle kardeşim. Biz senin vatandaşınız. Biz senin düşmanın Tamam. değiliz. Hawa, janym, janym kurban olsun saňa, anladyňmy? Sayyn prezident, bak, janym kurban olsun ama sen meni koru. Sen meni var ha haklarymy ber. Koru. Be, ben sana var ha dil ýetireniň var ha karşısynda dururum o zaman. Sana dil ýetiremez kimse o zaman. Ama sen benim hakkımı korumuyorsun ki. Men na ýene de var ha bak, ýene de diyorum ki meniň watanyma kimse dil ýetiremez. Bak, Prezidentime demiyorum. Meniň watanyma, baýragyma dilini ýetireniň, elini ýetireniniň elini keserim, dilini ýetireniň dilini keserim. Ben böyle bir Allah vatan, ömrüňi uzak vatanın etsin. içinde askerlik yaptım biliyor musun? O mermilerin Sag içinde bol. ben yaşadım. O yüzden ben Sag vatanımı bol. biliyorum nasıl korumasını ama ben o iki tane üç tane çapulcunun şeyinden gitmem. Benim kendi görevim var. Hiçbir zamanı şu zamana kadar ben ya, kendime bir şey soradıysam ben var ha hiç kimse o zaman. Hava. Ama Bolýar. 20 sene çalışıp Afganist. hizmet eden insanlara sen düşman diyorsun. Yapma. Canım kardeşim sen de Ýok, benim ýok, gibi düşman, insansın. ýok, men düş, düşman diýmeýän. Afganist diňle. Bu aýalyň saňa kim bolýar? Ayalım benim ayalım oluyor. Kim oluyor? Alo. Göwräňiziň ýarysy bolýar aýalyň, şeýle dälmi? Ne diyorsun? O, Afganist. Evet. Aýalyň bar indi, ýan ýoldaşyň seň. Evet. Seň göwräň ýarysy bolýar, şeýle dälmi? Aýalyň göwräň ýarysy. Doğru Onnoň, diyorsun. ine görýäňmi, sen bir Hawa, eklenç üçin, çagalaňy eklemek üçin, görýäňmi, irden gidýäň, agşam gelýäň-de, ine, mysal üçin-de, şeýle, dogruja düşünşeli. Ahmet dur, men gürläýin diý, men duraýyn. Men eger nemäm ýok. Onnoň, şonda öýüň içinde bolup geçýän zatdan bir topar siziň zatdan habaryňyz ýok, şeýlemi? Benim, meniň kendi evimden bahsediyorsun. Hawa, hawa, öýüňde, öýüňde. Seň hojalygyňda. Agam şuny Ahmet agam bak beni beni diňlerseň saňa söýleýin. Ben kendi evimiň sorumlysy benim. Ewiň e, daş daş kö, e, kökü benim. Benden ruhsatsyz Meniň evimdekiler. Anla, meniň eger suçum varsa onlar da meniň suçumu söylüyor biliyor musun? A, baba diyor şu, şurası şöyle diyor bak şurada yanlış konuştun diyor ya. Ben dinliyorum orada anladın mı? Ama bizim prezidentimiz bizi bak o dinlemediği için söylüyorum. Ağam ben çocuklarım bana benim hatalı yerimde söylüyorlar. Ben dinliyorum onları biliyor musun? Her zaman ben şey değilim anladın mı? Doğru konuşan değilim evde. Benim çocuklarımın da doğru konuşan günü Diňle var. da Afganist. Eşimin de doğru konuşan günü var. Afganist diňle Biz sen doğru insanız. diňlesek ikimiz Yarattık bir-birimize gowy insanız. düşünşeris. Hawa, diňle sen indi menem bir minutjyk diňle. Ine Bolýar seň ýan diňliyorum. ýoldaşyň, ça seň ýan ýol Ağam senin internetin zayıf. Sesin kayboluyor. Ahmet ağa internet zayıf sende. Çık tekrar gir. Ağam ses gelmiyor senin sesin gelmiyor. Enes. Çıkıp tekrar gir. Bak sesin kayboluyor gelmiyor bana sesin. Bol indi Çıkar eşidilýärmi? mısın? Indi eş- indi Ha şimdi eşidilýärmi? geliyor. Şimdi Ýok, geliyor. indi eşidilýärmi? Ha. Eşitiliyor eşitiliyor ağam Seret, buyur. ine seň çagal Hawa, seň çagalaň ejesi seň aýalyň bolýar, maşgalaň, şeýlemi? Evet. Şo aýalyň, seň aýalyň, seň göwräň, göwräň ýarsy bolýar. Evet. Onnoň ine, sen irden çykýaň, o çagalaňy eklemek üçin agşam öýüňe dolanýaň ýatar wagty. Evet. Şonda ho howlyň içinde näme bolup geçýä, ýaňky seň aýalyň çagalaňa diýýä, ine kakaň gelse seret, etdirişime seret sen diýýä. Ine seret diýýä. No, gorksun diýýä-de. Onnoň şonda işden ýadap geleňde saňa aýalyň hemme zady gürrüň bermeýä. Düşündiňmi sebäbi seň ýüregiňi agyrtmaýa, ýüküň ýetik özüňe. Düşündiňmi? Birini aýtsa birini aýtmaýa, çagalaň senden çekinýä. Şeýlemi? Şöyle ağam Ahmet ağa bir, bir saniye bekler misin? Şimdi Dol, burada dol, bunu dol, söyle. dol, doly aýtmana rugsat beräý, doly aýtmana Bolýa rugsat bolýa beräý. bolýa bolýa konuş. Konuş aga. Ondan şun ýaly, şun ýaly ine ýurduň içinde bolýan zady o prezidentimiziň birini bilse birini bilenok. Men şeýle öz öz mneniýamy aýdýan biz prosta öz mneniýamyzy alyşýas biz bilýäňmi? Bolýa aga Ikimiz bolýa söýle biz söýle bi mneniýaňy söýle. Hawa. Ben de, Ondan ben de biliyor demiyorum biri zaten. Hawa şony birini ýaşulymyza prezidentimize aýtsalar birini aýdanoklar çekinip. Düşündiňmi? Onuň birini bilse birini bilmeýändir diýýän. Biz şeýle döwleti alyp otyrys zara, şeýlemi? Emma öz hojalygymyzy alyp göremizde-de bir zady bilsek, hojalygymyzda bir zady bilmän durus. Biz kaka-da bolup dursak. Düşünýäňmi? Düşünýän. Onuň ýaňky diýjek bolýan zadym, ine o taýda benzin ýokmuşyn, bu taýda pylan zatmyşyn, hemme zada birden düzedip bolmaýarmyka diýýän men. Biz Agam, özümizem hojalyk Ahmet başy agam, bolup bak. otyrys-da, düşündiňmi? Ahmet agam, ben Biz benzin iki, hakynda iki, seňem meňem dokuz, dokuzymyz düzüw dälmikä diýýän-dä. Ya ben benzin hakynda değilim bak agam. Ben var ha diyorum ki sen şimdi ş- demin Ötürmek konuştun isledim ha ondan dedin ha. ötürüş soraýan men. Bak ağam dedin ha bazı ko- bazı konuları prezident bilmiyor dedin. Doğru mu? Doğru mu ağam? Hawa. Bak şimdi bilmediği için Hawa, hawa. burada burada bilmediği için vatandaşlar dile getiriyor biliyor musun? Bu işleri sen zaten prezident yapmıyor ki. Prezident görevini yerine getirecek. Söz bilen söyleyecek. Hakimlere söyleyecek. Hakimler var ya hakimler çalışmıyor. Ben bunu söylüyorum bak çalışmıyor. Hakim çalışsaydı Lebap Gülyalı olurdu. Daşoğuz çalışsaydı Lebap e, Daşoğuz Gülyalı olurdu. Mağrı çalışsaydı hakim Gülyalı olurdu. Men O zaman seňkini, ha, men ins- bu seňkini 150 vatandaşlar milyon etseler gollaýan men. Men seň aýdýan zadyňy Ama ben de 100 onu etse de söylüyorum. milyon etse Çalışmayan insanlar gollaýan. var ha. Bak Sag bilmi bol. A- Ahmet abi Sag bir bol. Sag bol. söyleyeyim so- sen söyle. Bak diyorum ki bilmiyor dedin. İşte bilmiyorsa biz buradan söylüyoruz. Bizi dinlemiyorsa çıkıp kendi gezmesi lazım. Bak Sapar Murat nasıl dolaşıyordu? Hatırlıyorsan Sapar Murat'ın zamanında et 16 manattı et. Bak ben o zaman orada çalışıyordum. Bir günde et 25 manada çıktı. Sapar Murat o günü sabah spora çıktım deyip gidip tek başına dolaşıyor pazarları. Etin kilosu 25 olmuş. Diyor ki izine dönüp geliyor da orada kabinette o köşkte topluyor ya bakalları. Diyor ki neden etin kilosu 16'dan 25'e çıktı? Benim neden bilgim yok diyor. Kim buna zam verdi diyor. Kim buna para böyle 25'e çıkardı diyor. Hemen diyor bu işi halledin diyor. Vatandaşın diyor gariban vatandaşım var diyor. Bak adam diyordu bunu. Ben dediklerini doğrularını söylerim kardeşim. Eğer Kurbanguly da yapsa doğrusunu söylerim. Serdar da yapsa doğrusunu söylerim. Ama yapmadığı için kardeşim söylüyorum. Bak yapmadığı için söylüyorum. Yapsın ben vara Serdar'a Serdar benim prezidentime söz etme diye karşısında dururum. Vatandaşım ben söylerim vatandaşım senin şurada yanlışın var. Bizim prezident çalışıyor. Bak şurada şunu yaptırıyor, şunu yaptırıyor. Derim abi niye demeyeyim? Niye bana bunu dedirtmiyorsun o zaman? Vatandaşın suçu varsa ben derim abi. Ama yok ki abi yapılmıyor kardeşim. Canım Ahmet ağam. Afganist. Buyur abi. Böyle Allah ömrüňi uzak etsin. Afganist näçe çagaň bar? Amin. 5 tane çağım var. Näçe çagaň bar? 5 tane 5 çağım çagaň var. bar. 4 tane torunum var. Näçe oglan, näçe gyz? Näçe? 4 tane torunum var. 4 sany ogluň bar, birem gyzyň barmy? Ağam 5 5 tane çağım var benim. 5 tane çağım var. Neverem 4 var 4 oglum. tane. 4 tane neverem var diyorum sana. Allah ömürlerini uzak etsin. Amin. Abraýynam Amin. belent etsin. Şu söyledik dillere Indi de şonda Allah'ım can sağlık versin, ömrünü uzak etsin onun hem. Amin. Amin Allah'ım. Amin. He? Biz böyle Şu insanlarız. 4 Bize var ya düşman diyenlere ben böyle cevap veririm. Bana düşman demeyin kardeşim. Ben en yan kötü Tamam, kötü yok, gördüğüm yok, şey ben budur. onu diýmeýän. Bana yar yar. Onu Yar. diýmeýän men. Şularda götünü yar doğanın askerler. Ha. Türkmen Türkmen diyenler de yar. Biz hepsimiz Näme diýen kardeşiz ya. düşünmedim. Biz hepsimiz kardeşiz. Biz Türkmen men doğanız. dep e, Saparmurat'ta dövründe Türkmen men dep ay, başka e, hayatında yok dep gepletti. Şimdi siz Türkmen men memleketinde men. Ine e, çocuk doğru konuşmadı. Nişetmeli. Biraz Ha, ne biraz etmeli? sesi, sesini Ha. çıkarır mısın biraz? Sesin az geliyor. Biraz canlı canlı konuşur musun? Sesin gelmiyor bana. Yok. Bu Tü- Türkmenler nereden geldi? Onu söyle. Tarihte kim bilir? Bu Türk, doğanımız Türkmenler nasıl nereden geldi? Ha. Türk, Türkmen denen Türkmenler nereden nereden geldi? gelecek? Ağam Türkmenleri yeryüzündeki insanı Allah getirmiş. Türkmen, Evet. Ha. e, Türk, Orus, Porus diye ayırmamış. Allah getirmiş. Bak. Senin senin adını sonradan koyuluyor. Doğanımız ki sonradan koydu. Afganiz. Saparmurat koymadı. Sonra bu bu koyup oturup doğa. Ha. Evet, evet ağam. Ahmet ağa söyle. Dinliyorum Şu, şu seni. täze gelen diňlänle bir de aýtjak bolýar şulan diňlänle bir zemin sana Ama sesi döneýin. gelmiyor Bir ki bana diňlänle ağam. aýt- Sesi gelmiyor. Bak ağam senin sesini duyuyorum, onun sesini duymuyor. Ah- Ahmet, Ahmet, Ahmet. Ahmet. Haw, haw. Haw. Ankara, bir o, oğlumu yurttan çıkaracak buldum. Türkiye'ye getirecek bu. Rusya'ya götür. Evet. Niye? Bu Türkmenler çıkarmıyor benim oğlumu. Ha. Öyle böyle de. Al Türkmen, sen Türkmen sen. Ha. Ne olacak ki çıksa? Oğlunu çıkarmıyorlar Türkmenistan'dan. Böyle mi Ha. diyorsun? Ağam senin oğlunu çıkarmadığında git hangi velayet hangi velayettansın? Ben Daşavuz. Daşavuz. Daşavuz hakimine yüz tuttu mu? Tutma. Ben dedim doğru git dedim oğlum. Hadi şimdi Taşkent'te işte bitti. Ha. Çıkardım. Bu Türkmenlerin ne anı var, ne yurtu var. Bir günü yok olup giderdi. Bu Türkmenlerin yok olup giderdi. Ağam o yüzden diyoruz ki o yüzden yok olmasın diyoruz. Bak biz biz var ya ülkemizi bi- bize düşüyor. Ağam bize düşüyor. Biz koruyacağız biz biz. Birbirimizi var ya dinlesek küfür etmeden biz o zaman var ya her şeyi yaptırırız anladın mı? Bu yap iş yaptırmak suç değil ki kardeşim. İş yaptırmak bak. suç değil. Biz talep ettiğimiz zaman bizim talebimizi yerine getirmesi Bu- lazım. İktidar o yüzden Ha. Cumhur Prezident o yüzden var. Milletvekili o yüzden var. Bakan o yüzden var. Polis o yüzden var. O asker o yüzden var. E biz kardeşim biz birbirimizi ezmek için dünyaya gelmedik ya. Ha, Neden e, biz o, me, he, sağ ol, sağ ol. Okudun mu bir yerlerde? Bir, ben, ben nasıl? Mesela 50, 60 yaşıma geliyorum. Bu Türkmenler ne, ne böyle diyorum. Ananı sikirler. Ha, Ağam diyorum. küfür etme bak sövme ağam, ağam bak sövme. Hemen özür dile ağam sövme. Türkmenler, Ağam Türkmenler bak dedi. sö- Dur dur. tamam Ay, ağam, sen ben dinler misin? Söv küfür etme hemen s- özür diler misin? Özür dinle. Kardeşim hemen Özür özür dile bak. etmiyorum. Bundan Özür işte dilemiyorum. yanlış yola gidiyoruz anladın mı? Küfür etme. Ha, Özür dilemek erdemliktir. Özür diler misin abi? özür diliyorum. Heh. Allah razı olsun senden. Özür dile kardeşim. Hiçbir zaman küfür etme bak. Herkesinin anası kendine. Anladın mı? Senin de anan vardır. Senin de anneannen vardır. Anladın mı? Bu bizim ara bizim işte yanlışımız burada var ha. Ha. Hay ananı palan edim, hey bacını palan edim. Affedersiniz. Öyle şeyleri konuşmak var ha. Yakışmıyor bize. Biz Türkmeniz, Türkmen, Türkmen. Türkmenin adı var ha. Yok, Yukarılarda şatlanmış. Afganiz. Buyur ağam. Afganiz. Buyur ağam. Menem goşuly. Ýaşuly, siz diýdiňiz men 60 ýaşym bar diýende şeýle dämi? Evet. Sen şu agzyňdan çykýan sözleň 6-njy klas ýaly 6 ýaşyň sözi şol. Yok, Bagşla ben bolýar. zorda, zorda kaldım ya. Ahmet ağa. Ahmet ağa. Sana şunu sana şunu söyleyeyim. Ağam bak o 6 yaşındaki çocuk yalı konuşabilir ama küçümsememek lazım. Ağam bak küçümsememek lazım. Anladın mı? Belki o yetiştirilmiş tarz öyle olabiliyor. Anladın mı? Gerek yok. Neden biliyor musun? Bu Soyuz'un zamanında çocuklar güzel yetişmeyebilir. Şu anda da yetişmiyor çocuklar. Ağam ço- o yüzden küçümsemeyelim. Ol, olabilir. Dinleyelim ama küçümsemeyelim. O- Bolýar mı ağam? Afganis, haçanda men paýyş sözler, paýyş sözler agzasam, size sylag hormat kim meň sözümi eşidýär-ä, men şolara Evet. sylag hormat etmedigim bolýar. Ya fahiş sözler söylediği zaman özür diletti mi? Yayında küfür olmaz kardeşim. Niye? Biz burada eğer hak isteyip konuşuyorsak küfür etmememiz lazım. Ağzımızdan çıktığında özür dilememiz lazım. Kime ettiysek özür dilememiz lazım. Biz o zaman birbirimizi Sen ki- kele- kilitleniyoruz. Ağız söz birlik diye buradan adamın başlıyor. Kardeşim ağız Sağ birlik ol, buradan sağ ol. başlıyor. Sağ ol, Allah ýalkasyn. Heh. Ýöne söz diye adamyň guly. Ol haçan guly bolýar söz adamyň içindeke. O agzyndan çykansoň o sözüň guly sen bolmaly. Düşündiňmi? Onuň aňry ujy ýagdaý bolsa bir-birimize sylag hormat edemizde agzymyzdan paýyş sözler agzam eller. Sebäbi, sebäbi şo paýyş söz agzaýan dillerimiz bilen biz alhamdillah diýýäs, doga-dileg edýäs. Düşündiňmi? Şoň ýaly gowy zatlary agzap otyrkak, o dilimiziň üstüne hapa zatlary ýüklemeli dälmikä diýýän men-ä. Ahmet ağa, sana şunu söyleyeyim bak ağam. Şimdi eğer ben Türkmenistan vatandaşı hakkımı gidip de prezidentten istediğim zamanı ben suçlu mu oluyorum? Ha, malades. Bana bunu söyler misin ağa? Malades. Ben suçlu mu Ýok, oluyorum ýok, eğer ýok. bana hakkımı ver desem? Ýok. Ýok, ýok, Ağam bana ýok. Men toprak ony ver desem diýsem suçlu mu oluyorum? Ağam bana çoluk Ýok, çocuğum ýok. aç kaldı. Ben hırsızlık yapmak istemiyorum. Bana para ver, iş ver desem suçlu mu oluyorum? Canım ağam. Ýok, sen Bak hakly bolýaň. beni Hakly. Heh. Hakly. Hey a- ağzına bereket bak haklı oluyorsun diyorsun. Allah senden var ya min kat razı olsun. Bak sen doğru söyledin şimdi. Sen kim olsan ol sen de vatandaş ben de vatandaş prezident de o da insan. Ama gidip de ben insan gibi kendimi var ya anlatırken sen beni alıp hapse tıkarsan sö- konuşturmam bunu atın içeri dersen kardeşim o zaman sen halka düşmanlığı sen yaparsın ben değil. Canım kardeşim. Biz var ha, Biz ülkeyi var ha, 15 vatandaş parlatır, vatandaş. Prezident iş yapması lazım. Vatandaş çalışır, fabrika kurar. Allah Aa, rahmet çalışır. etsin. Allah rahmet etsin. Ya ağam bu Men böyledir. Ben prosto bir diýjek bolan zadym Afganis prosto 60 ýaşyndaky ýaşuly o nämäň nämedeýini paýyş sözler agzamagyny islemedim men. Bol şol. E, tamam istemedin sen ben önünden hemen söyledim ona. Bak vatandaşa dedim ki hemen özür dile dedim. Yayında böyle küfür edecek olsan yayına hiç girme kardeşim. Yayına girmeyin. Sağ ol. Küfür bizim Sağ size ol. yakışmaz. Bizim ağzımıza yakışmaz. Türkmenin Sağ ol. ağzına küfür yakışmaz. Türkmen kimdir? Sağ ol. Türkmen Türkmendir. Türkmen insandır. Türkmen Sağ ol. bayraktır, vatandır, anadır, babadır, o, çocuktur. Her şeydir. Biz Sağ ol. neden küfür edelim? Sağ ol. Sağ ol. Allah ömrüňi uzak etsin. Allah senin de ömrünü uzak etsin canım kardeşim. Bak ben o yüzden diyorum. Ben diyorum ki ben toprak istediğimde, ben hakkımı istediğimde, ben özgürlüğümü istediğimde, ben suçluysam o zaman var ha benim üst makamlarım benden 10 kat suçlu. Biliyor musun? Malades, malades. 10 kat Afganis, suçlu. diňle bir zat aýdaýyn indi. Buyur ağam. Diňle de bir zat aýdaýyn. Buyur ağam dinleyeyim ya. Ine dört ogluň bar ha. Evet. Dört ogluň, dört ogluň bar, bir gyzyň bar. Gyzyňy, gyzyňy durmuşa çykaryp, ogluňy öýli işikli edip, o eý, eýläňden bir agtyň, beýläňden bir agtyň dürtüp, o garraňda-da şolar ýylgyrtsyn seni. Allah ömrüňi uzak etsin. Agtyklyň Amin. bilen bol. Senin de Şowluk ömrün bol, uzak etsin. Gowluk, Ağam benim sıkıntım benim çocuklarımda, ýowluk, gowluk o hemmesinde torunlarımda bolsun değil. Hacı. Ağam bak Ahmet Hawa. ağa. Ahmet ağa bak benim var Aha. ha ailemde Allah'ıma şükürler olsun. Bak büyük konuşmuyorum yukarıda Allah'ım benim her şey ağzımdan her bir kelimenin e, sahibi benim anladın mı? Allah görüyordur. Amin. Eğer yanlış bir kelime konuşursam Allah beni kahreder. Eğer Meniň isteklerimi mana prezident bermiyorsa Allah ony kar eder. Anladyň mı? Biziň çoluk çocuklarymyzyň oturyp sen seniň de belki saçaňda oturdyň zamany Allah ýurdumyzy parahat etsin. Insanlarymyza sabyr bersin. Allah insanlarymyza hakkyny bersin. Ýurt parahatçylygy bolsun. Prezidentimiz akylly bolsun. Insanlara iş güç bersin diye omin etmiyor musun agam? Amin. Amin. Hah. Biz yanlış bir şey konuşmuyoruz ki. Hak, özgürlük yok, yanlış yok. değil. Demokrasi diyorsun kendi diyor. Prezidentin kendi diyor. Bak babası da aynı şeyin meclisin başbakanı şey başkanı olup oturuyor. Kendi ağzından kendi konuşuyor. Ben onun konuştuklarını dinlep sana söylüyorum. Diyor ki mecliste bizim bizim ülkemiz diyor demokratik ülke diyor. Baba, bizim ülkemiz diye demokratik bize Biz ýalňyş aýamyzda dogry ýoly salgy berjek Hudaý bolsun. Dogry ýola gönükdirsin Allah Amin, amin. Ağzın ağzın ağzına güller bitsin. Amin. Elmydama böyle olsa var ha biz var ha bizim öňümizde kimse duramaz, karşımızda kimse duramaz var ha. Böyle vatandaşlar, anlayışlı vatandaşlar olması lazım. Bizim var ha böyle insanlara ihtiyacımız var. Kardeşlerim biz birbirimizi üzerek değil bak bir sürü vatandaşımızı kaybettik ya yurt dışlarında. Bunların var ha. Nirä gidip barýaň ow? Buyur abi. Duraýsana bir munda ow. Ağam Salowmaleýkim. konuş konuş. Konuş. Salowmaleýkim. Bir sagat boldy Aleyküm diňläp selam. oturanyma. Bir salamlaşaýly how. Aleyküm selam dedi mi? Gowy işler. Rahmet jan. Genjo. Şükür şükür alhamdülillah şükür da gowam gowy gowy. Wara eşitýäňmi? Neme Afganis adyňa Afganis diýip duran ekanda ýaman görme. Şu wagt nirä gidip baranymyz belli däl da şu wagt. Bir temadan alaýlaw bir gözleseň Nyýazow bir gözleseň Gurbanguly bir gözleseň ejeň bajyň bir tarapdan gidaýlaw haýyş aşakdanam ýazyp Biz otyrlar bara. biz ejeň bajy küfür etmedik bak. Ýo ýok bagyşla ýöne diýjek bolýanym şoňa gidip barýa. Yok yok Bir yok. Biz temadan ki, ben gidaýly. var ha bak. Ses söz sahibi olan ben kendi sözüme sahip çıkarım her zaman. Bana küfür edebilir. Ama benim var ha Allah'ım var. Bak ağzını eğri eğtirir. Ýene bir Allah'ıma zat dualar diňle. ederim. Bilmeýäňmi sen Afganis? Buyur buyur. Dinliyorum. Akylly sen akylly ýöne bir temadan gidaýyl diýen tüwelem gowy alyp barýaň gowy gepleýşiň gowy. Sana sen Türkmenistan dur ya. Ağam bak isim neydi ağam senin ismi unut şey. Era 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 85. Ver ağam bak eğer var ha kusurum varsa affet olur mu? Kusurum Yo, varsa yo. affet. Eğer yanlışım varsa sizden özür dilerim. Ben çekiliyorum. Hava. Yanlışın var. Siz o devam yanlışın edin. var. Hava. Ama Yanlışın birbirimize var. var ha saygı görelim, saygı gösterelim abi. Yanlışın Oldu. var. Bir Konuşun temadan siz. gidaýly. Ben dinleyeyim abi. Bir temadan gidaýly. Bolýar ağam tema bir tema aç gidelim. Mesela Afganlardan saygı olmaz. Ya Ola- millet saýlama brat, millet Kafası, saýlama. kafası başka o. Eşitýäňmi? Afganisler Afganis, biz türkmen. Sen näme işiň bar Afganis bilen agam? Ağam Afganist ben Türkmenistanlıyım ben, Lebaplıyım. Afganistan'da askerlik yaptım diyorum. Mermi yedim diyorum. Ben ben var ya sizin sizin haklarınızı savunan insanım ya. Sizi koruyan insanım ben. Siz yokken ben askerliğimi yapmışım ya. Savaşmışım. Öyle bir şey demeyin ya. Afganistanlı, Afganlı böyle böyle. Kardeşim özür diler misin? Afganist olsa bile sen ondan özür dileyeceksin. Sen onlara niye girişiyorsun ki? Yo, men aşakky diýipdi ýok Afganistan Yo adam sana boldy diýip demiyorum. genjo. Aşaklıya diyorum. Özür dilesin. Aha. Millet parasçılık etmesin. Anladın mı? Millet Bak, parasçılık ediyor. bak. Afganist olsa, Afgan olsa da o da halk, o da insan. 86, Türk 86. olsa da yıl o da insan. Kürt olsa da o da insan. 86. yılda Afganistan'a askerliğe gittim ben. Ya gidiyorsam abi ben kendimi sen sen duymak istemiyorsan çekilirsin kenara. Yayından çıkarsın. Ben seni duymak Yok yok. istemiyorum dersin. Olur biter. Beni dinleyenlere sen niye saygısızlık yapıyorsun? Ama bak oğlum bak o, avtomat at, at diyorlar at öldür diyor. Ama Ki, ö- kimi öldürmek öldüreyim? imkanı. He, Ağam kimi kimi öldüreyim? öldüreyim söylesene. Ben Allah koradı geldim geri geldim. Biliyor musun sen? Hı. Ağam sen e, kendi şeyin bilen mi konuşuyorsun yoksa biraz mas şey e, sende böyle şeyin var mı şiveli? Şive derken? Şiveli derken böyle kendini anlatırken biraz e, doğru düzgün anlatırsan ben de anlayacağım. Bak, bak oğlum. 86. yıl ben Afganistan'a gittim. Ağlıyorum. İnsanlı insanlı attırıyor. Amerika e, şeyini veriyor. Rusya şeyini veriyor. Afganistan neresine gittin ağam? Kabul'a git, Kabul'a kadar gittim ya. Kabul'dan mı döndün? Hı. E, tamam ağam Kabul'dan döndüysen e, sen de be- içinde ne olup bittiğini sen de bilirsin ama e, saygım sonsuzdur bak saygım sonsuzdur ama konuşurken e, birini suçlamadan konuşalım tamam mı kardeşim? Tamam. Heh. Konuş şimdi konuşabilirsin. Eşdeýäň mi? Eşdem eşdem eş- ben e, ben dinlerim. Benim ben vatandaşımı Ya. dinlerim. İhtiyacım var. Benzin ýok, benzin Türkmenistanda. Benzin mi? Hawa. Ağam bizi şu anda benzin bizi doyurmuyor bak. Ağam sana yanlış anlama ama. Çok özür Benzin dileyerek yok. konuşuyorum. Benim Benzin benim yok. şu anda Näme var ha sebäp? benim birincilik ne biliyor musun? Afganiç, Şoň näme sebäpdigini biljek bolýarmy? Ha, benzinin yokluğu mu? Näme sebäp şo? A, bu Afganis, Afganis o. Şimdi benzin bizim kendimizde üretiliyor. Bizim kendimizde çıkıyor benzin. Bizim benzin bizde çıkır, çıkıp da bak, bizde bak, bak, e, kemçilik Bak oğlum sana öğreteyim mi? Mesela 91'de ayrı çıktık. Ben dedim ki Saparmırat Niyazov Genco şu Afganis Dur, dur, geplesin, dur, o zaman dur. sen geple, o zaman Dur, ben gepleyin. Şu bala şu oğul geplep otur da anlatırlar bu dünyanı. Eğer Niyazov çıktı, Dettomski. Dua dedim. Dettomski'lerde öğretsin, yurtumuzu götürsün dedim. Ha. Yok. Bay, bay oğlu, bay oğlu. Ne an kaldı, ne dünya kaldı. Ha. Ben dedim ki, ha, Boldy Niyazov- brat, boldy aldyk, Niya- aldyk Niyazov, Niyaz. Indi Afganis Niyazov aýtsyn indi. Baro, Dettomski, ma, ben dedim ki, bu, Tü- bu Türkmenistan'da dedim, e, Dettomski oğlunu, çocuğunu okutsa dedim. Ha, şu Durgan dedim, he, yağlarda e, bütün dünyada gazını. Niçin okutmadı? Satıldı var. Dünyanı Genco. sattı. Ha. Genco ağam. Ha. Bir dinler misin? Ha. Şu, şu benzin satıldı, o etti, bu etti. Onda değilim kardeşim. Hmm. Abim misin, kardeşim misin? Yine de abim diyorum. Bu, be, ben var ha, ben halkımın, çoluk çocuğumun, Türkmenistan vatanımın hakkı neyse onu istiyorum kardeşim. Siz de bunu isteyin. Bana Evet. benzin, bu benzin boş ver. Benzin. Bizi benzin doyurmasın. Ama biz Benzin gelelim var, ki näme üçin ýok haklarımızı diýjek bolýan o. Vatandaşlar siyaset koyun siyasette. Ben siyasette değilim ki. Ben hak barada gürrüň ediyorum. Özgürlük barada gürrüň ediyorum. Toprak sen- barada gü- gü- Sen, gürrüň sen ediyorum. haksızsın. Sen haksızsın. Adın kim senin? Kimin adı? Senin. Adım Afganis. Ha, Afgan. Afganis. Ha. Benim adımı bilmek istersen vatandaşım sana söylüyorum. Yok yok. Türkmenistan'a geldin zamanı Lebaba gelirsin. Sen şimdi is- doğru ismini söylersin ben seni bulurum. Bak karşında Afganist diye sana sö- gösteririm kendimi. Olur mu? Sen, sen Afgansın mı sen? Ya ağam yayın, yayında mısın Aynen yoksa Sulu. sen dalga mı geçiyorsun? Affedersin. Yapma. Sulu. Sana yakıştıramıyorum. Afganis. Buyur ağam. Bir minut ýaşula menem bir zat aýdaýyn-da ýaşuly. Bolýa. Efendim. Ama küçümsemeden Ýaşuly. söyleyelim ya birbirimize. Aha. Bolýa. Ýaşuly. Efendim. Adyny, adyňam bilemzog-a sen. Adyňy bilip bilmem bilmem näme. Ýa bir sesiň-ä pes gelýä. Özüňem bir hili gürläňde çaşyň özüne sereden ýaly etdiň, bir ondan tutduň, bir mundan tutduň. Näme edýäň? Dogran bir zat aýt-da bizem diňläli sizi. Ahmet aga, kusura bakma. Hiç kaçan bar ya Türkmenler adam bolmuyor. Nereye geçsen geç. Näme adam bolmaýar? Türkmenler adam bolmuyor. Ay Ne ne Sen sebepten näme bunu özüň näme söyledin? millet? Dur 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 Ahmet aga. Özüň Hiç näme millet sen am? Ne, ne Özbek. Ha. Özbekmi? Evet. Sana saygım sonsuz Özbek olsan a- ama o zaman bu yayında çekilebilirsin kardeşim. Aynen Hiç. Bak bak. Çekilebilirsin Ne- kardeşim. Sen Bak, Özbek bak, diyorsun. dur, dur, Türkmen dur. demiyorsun ki. Biz burada Ne, Türkmenistan Har- hakkında Harazm ben. konuşuyoruz. Harazm ben. Harazm'ı biliyor musun? Biliyorum Harazm'ı. Ha, ne o zaman Harazm. Ha. Afganet. Ha. Evet. Ay Afganet. Söz ver bana Evet. bir a- min. Evet abi. Ýaşuly. Ay ýaşuly, özüm. Ha. Sen üçünji klasdan soň beýniň ösmän galypdyr. Türkmenden adam bolmaz diýip ýene-de sen men, men biz bilen gürleşip otyrsyň. Sen onda heýwan bilen gürleşip otyrsyňmy? Ha? Yok. Akyl, akyl paýhas diýýär, ýaşda bolmaýar diýýär, başda bolýar diýýär. 60 ýaşa barýançaň akylyň goýalaşmandyr seň agam. Bagyşla welin. E, tamam o zaman kendine iyi bak. Sağ ol kardeşim. Allah Ya sağ sana ol. sağlık versin. Güç kuvvet versin. Tamam mı? Allah ömür uzun Kardeşim. etsin. Evet. Amin. Bak bak oğlum. Ahmet Sağ ol. ağa. A- Ahmet Afganet. ağa. Evet. Afganet. Evet ağam. Soň goňşular bak sag men çykdym onda. Sag bol. Çykdym Dur, dawa. dur, otur, Rahmet. otur, otur. Aa, konuş. Konuş ya. Soň soň Ahmet ağa. arkaýynlykda gürleşeli. Bu düşüşmeýär. Haw. Bak bak. Buyur konuş ya. Bu, Afganet. ne güzel konuşuyorduk ya. Bak her her yerden senin bilen bir anlaşmasını geliyorduk ya. İnsanlar bunu dinliyor ha. Ağam. İnsanlar dinliyor. Bak biz sana ben Tamam. saygımı sonsuz koyuyorum. Sen de bana saygını gösteriyorsun. İnsanlar var ha uyansın, dinlesin. Tamam. Nasıl konuşmaya bilsin. Anladın mı? Biz var ha hepsimiz var ha Ya. aynı vatanın çocuklarıyız. Anladın mı? Ne ağzımızı Sağ var ha ol, sağ ol. açtığımızda Sağ ol. doğru şeyler konuşalım. Yalan olmasın. Ova ne hakkımız varsa isteyelim kardeşim. Bu bir suç günah değil ha Ahmet ağa. A- Ya Ahmet, Türkmenden adam Ahmet. bolmaýar diýýär-de, men bir on Ya on ağam, zat maňa ýarar Ahmet ağa etmeýär abi. kusura bakma Ahmet, ya Ahmet, şimdi Ahmet. bu da bu da bir Ahmet, Ahmet. bu da bir Bu vatandaş. sesim geliyor mu? Ahmet, mesela Haw, eskiden haw, ha, haw. bir min bir min kaç 1200. yıllar sen beni gepimi anlıyor musun? Hı. Ya Haw, Çingiz Han, haw, aýda. Çingiz Han, Çingiz Han gelmiş, dağıtmış. He. Sonra Oruslar gelmiş. Hepimiz Türkistan olmuş. He. Ağam sen tarih öğretmeni misin? He. Bu Tarih öğretmeni misin? He. Ama yanlış e, bilgi veriyorsun. Sen Berkan, sen sen dinle. Ben tarihçi değilim ki. Ben diyorum ki ben hak barada konuşuyorum kardeşim. Sen kusura bakma. Özür dilerim. Ben sana diyorum ki tarih muallimi olsan var ha anlatsan seni dinlerim sabaha kadar. Neden biliyor musun? Ben bak. dinlemeyi de Genco, özür konuşmayı dilesene, da Genco. severim Bak, kardeşim. Bak, Genco bak. özür dile. He. Ne özür Hayda. dilemem. Sebep okumadınız siz. Sizde okul var mı? O, öğretiyorlar mı? Allah razı olsun. Ben, ben okuyup büyüdüm. Allah'ıma şükürler olsun. Çalışmayı da yapıyorum. Hiçbir sıkıntım yok. Ama benim sıkıntım var ha. Ne biliyor musun? Çocuklarımın geleceği, vatanımın geleceği, bayrağımın dikelmesini istiyorum. Anladın mı? Benim sıkıntım bu. O, o Genco yüzden özür dile Amerika özür. yanına Bunda bir baradı. suç varsa söylersin O, o, kardeşim. o, o yüzden Amerika yanına baradı. Men, men Amerika Rusya'da kim ya? Amerika kim ya? ha, Türkmenin yanında ne Amerikası durar, ne yok Rusyası durar, ne başkası durar ya. Sen ne senin diyorsun yanına, ya? senin yanına gelmez. Dışarıdan Yo, mesela Genco ha, eşdeňmi agam? hı, Ýaşyňa uly welin wara. ha. Içipsiň, ýatyp demiň alow, brat. Yok. İ, iç, iç, Türkmene içmesem küfür seninle etdiň, aşakdan ýazyp konuşmayayım. otyrlar. Kim? Türkmene küfür etdiň, aşakdan ýazyp otyr. Özbek ýene bir zat. Git-de ýaşuly demiňi al, içipsiň, keýpiňi gör. Ağam küfür etme bak. Küfür edecek olsan özür dile de git. İnsanları üzmek iyi değil. Allah Bana Allah evet, katında evet. da iyi değil. O, o, Allah oğlum, bizi böyle oğlum, büyütmedi, oğlum, bizi böyle o, oğlum, öğretmedi. oğlum, oğlum 89'da Afganistan'a senin üstüne gittim. O, o zaman sayıyoruz dedi. Ne konuşuyorsun benimle? Bilmiyorum. Ne diyor? Amerika avtomatını verdi. He. Kime verdi? Sana verdi mi? Bana verdi. Öldür dedi Afganlar dedi. He. Yok, Ben yanlışın var kardeşim. Ben öyle bir şey yapmadım. Benim ben He. askerlik yaptığımda Amerikalılar yoktu kardeşim. Ruslar bilen Türkmenler, Özbekler, e, Kazaklar, e, Yine de yine de Ermenisi, Gürcüsü her türlü ülkeden 16 ülkeden vardı. Ama onlar bize hiçbir zaman hüküm edemedi. Biz Rusya'nın askerliğinde büyüdük. Rusya'nın askerliğinde gittim. Bana Amerika bir şey diyemedi. Amerika kim ya? Amerika kim bana vatandaş sıktıracak? Biz Dostlar oraya ne korumak ne için ne girdik. ne Korumak ne için. İnsanların haklarını korumak Ha, için girdik biz oraya. dur. Biz sıkmak için girmedik kardeşim. Senin yanlışın var. Ben Sen iki yanlış tane otursan. Sen iki tane sen mermi yedim. hey oğlum Küçücük oğlum 6 6 yaşında çocuktan iki tane mermi yedim sesimi çıkarmadım. Sen ne diyorsun? Vurdun mu geri dönüp? Yok. hey sen sen bana Vurmadım. kaçan görgen sen. Ne? Eşdeňmi ýaşuly? Sen, sen kaçan görgen sen. Uçak eli sen var o eli kiçkene sen. O zatlar Genco brat. görmedin. Ha. Ey Genco brat. Ağam tamam ben kiçkine. Diňleýäňmi? Ağam böyle sen büyüksün. Sana saygım sonsuz. Bak üzmeyelim tamam mı kardeşim? Bak kardeşim diyorum, abi diyorum, Bunun dayı için diyorum, sen baba o, o, diyorum. Yapma oğlum, kardeşim bak oğlum yapma şunları. Kendini, kendini var o. Kendini büyük sayıyorsun. Sen kimsen? Kendini nasıl büyük sayıyorsun? Ha. Brat nişetdiňiz Kardeşim ben ey. ben de senin gibi vatandaşım. Gene de Ha. söyleyeyim mi kimliğimi? Brat nişetdiňiz ey. Kendini körsetmek gerekmedi. Yayında otursan geldim gördüm Uğurş baktım. etmiyorum ki ben Bu o, kardeşim. Hiçbir o zaman uğurş hele etmedim. hele Ben oğlum uğurşu gibi sen. Sen dünyanı gördün mü sen? Doğanın sikinde Ha. Bun, hemen Genco. özür diler misin Ha. kardeşim? Bak ben bu şeylerde iyi değilim bak. Özür diler misin? Bak Siktir yakışmadı sual, sana yakışmadı. sual, Senin çoluk sual. çocuğuna yakışmadı. Niçin özür dilemedin sen bana? Sen kimsin? E küfür ettin ya Anlat, sen. anlatıp otursan a- insanlara. Yanlış yol görüp otursan. Ne deyip anlattım insanlara? Bana söyler misin kardeşim? Maýa, modyň bar bolsa şu ýaşulyny aýyraý-da. Ağam var. Senin canın sağ olsun. Sana ben hiçbir zaman sen küfür ettin de Allah Yok seni yok. affetsin. A- a- Tamam mı ayrı- kardeşim? Ayrılmasın ben Allah şey- affetsin seni. Yok yok. Allah Ayrılmasın. seni isafa getirsin. Yok Tamam yok. mı yok. kardeşim? Totattır. Ayrı- Aa sana sana var ha beddua etmeyeceğim. Allah seni isafa getirsin. Anladın mı? Yok yok. yok, Allah yok. seni doğru yola getirsin. Senin ağzındaki kötü kelimeleri yok etsin. Allah'ım. Ne Ama kahretsin, bak kahrettin, yapma kahrettin. kardeşim. Üke- Çoluk üke, çocuk var, bilmiyorsun. kadın Marmara, var, Av- abla Afganistan'da var, boldun mu sen? anne var, baba var. Yapma kardeşim. Ha, Afganistan'da bar görgen mi sen? Avtomat atıp Ay, görgen mi sen? Kaç Ay, kere ýaşuly. söyledim kardeşim? Kaç kere söyledim? Eğer inanmıyorsan, inanmıyorsan. Ne, Neredesin? ne- Söyle ne- gelim yanına Af- göstereyim. Afganistan'da oldum, Afganistan'da Rusya'da olduğum oldum. şeyleri göstereyim Ha. sana. Genco Neredesin? ne Söyle Afganistan'da geleyim. Tıkılıp kaldyň-la kelläň bar-a. Ne? Awganystanda tykyldyň galdyň diýen genjo bar-a, goýaý-da brat. Ya men Awganystan koydum da bu kelläňden bala çykar. bu, bu küçük ya bu çocuk küçük. Hiç, hiç zat da bilmiyor. Ha. Eşitdiňmi agam? Sen bar-a bu gün demiňi al, şo nemäni bas. Gyzyl knopkany bas. Ağam o bu- böyle şeylere kusura bakmamak lazım ama tabii ki zorluyor insanı. Zorlasa da bizim var ha hiçbir zamanı yanlış yoldan şaşmamamız lazım. Biz keletlenmemiz lazım abi. O yüzden var ha ben hiçbir zamanı hiçbir vatandaşa var ha ne kemsitiyorum ne sö- küfür ediyorum ne üzüyorum anladın mı? Sizlere de Allah güç kuvvet versin tabii ki. Hiçbir şey demiyorum ama jelatinli var ha birbirimize kızmayalım da güzellik bilen çıkaralım yayından. Bize O, şu Afgan, bize şu küfür ne edenler var diyecek ha olayım bana. Allah onlara yolunu gösterir. Siz merak etmeyin. Anladınız mı? Awa, böyle böyle. Şu İnsan aşakta bir özür zat dilediğinde var ha Eşitdin küçülmüyor, Afgan. büyüyor. Bunu bilmesi lazım birinci. Küçülmüyor, büyüyor insan. Özür dileyen insan var ha büyüyor, büyüyor. Herkes ona Afganiz. saygı duyar. Afganiz. Eşitdiň meni? Sesim barýarmy? Eşidiyorum ağam. Awa, neme? Neme diýjek bolýan-da, aşakdan ýazýarlar, aşakkyny okuýaňmy? Ben hiç, Aşakdaky hiç zat- öyle şeyler okumuyorum abi. Ben yayına girdiysem Aşakdan var, yayında haýyşt insan edip varsa otyrlar. ne diyor? Aşakdan haýyşt edip otyrlar. Sen ne türkmen bolsaň türkmençe gepläý brat diýdi. Mümkin Ben bolsa diýdi. Türkmenim bak. Anam babam Türkmen. Ben Türkmen. Bundan ziyade ne diyeyim? Bak ben 20 seneden beri iç içe çalışıyorum. Bir tane yanımda Türkmen yok ki. O yüzden tabii ki kusura bakmayın. Vallahi billahi Türkmenim bak. Yakında görüşürüz nasip olsa Türkmenistan'da. Boldy, O boldy zaman ya, benim Türkmençe- Afganlığımı, benim kimliğimi görürsünüz. Tabii ki o zaman Ýok, türkmençe söylersiniz gepläp ama bilmeýän bolsaň ýok, nemesi ýok, ýöne aşakdan ýazýarlar, okajak bolýan-da, men şoňa neme etdim-le. ya ben, ben aşaktan tamam yazıversinler. Ben onlara da saygım sonsuzdur. Bole bole. Hiçbir Neme? zamanı kötü bir niyetim yok onlara. Ben Yazsınlar diyecek canları bolýanym sağ ha. olsun var ha. Çoluk çocuğunun üstünde dursun. O, Bana kötülük yapan Allah var. Ben ben kimseye kötülük yapmam. Ben sadece Allah bilen yürü, yol yürüyorum. Men Bu zamana diýjek kadar bolýanym-da. buyur abi. Me- Men diýjek bolýanym şu men ýakynda geldim Daşoguzdan ýöne baram Afganis. Evet. Şu benzin näme üçin ýokka diýjek bolýan ýaşyň uly da şony biljek bolýan-da. Ağam şimdi benzin hakkında ben hiçbir bilgim yok. Yoksa da benzin bak şimdi ağam şu benzini sordun. Benzin hakkında sana bir şey diyeyim. Bizim halkımız benzin yoksa hiç talep ediyorlar mı? Benzin Ne? e, petrollerde, benzin zapravkalarında kaç kişi var değil mi? Yüzlerce, binlerce insan var. Her arabada iki tane adam olsa yapar 400-500. Ya kardeşim hiçbiri çıkıp mı demiyor mu? Ben git, direkt git Serdar Prezident'e söyle demiyorum ki. Hakim var abi. Lebap'ta hakim var. Çıkın abi hakimliğe. K- kapısına gidin. Sen savaşmaya gitmiyorsun ki. Hak istemeye gidiyorsun. Benzin sormaya gidiyorsun. Sorsana. Niye sormuyorsun? Ben orada olsam giderim abi. Ben tek başıma giderim. Ben tek başıma yürüdüm. Kaç kere gittim. Beni içerilere boşuna almadılar kardeşim. Yine de kendileri çıkarıyor biliyor musun? Neden? Benim var ha elimde kinigan vardı. O yüzden çıkarıyorlardı. Korkuyorlardı. Afganistan'da Bilmiyorum abi. savaşmış bu adam. Sizi korumuş diye korkuyorlardı. Beni içeride Urallarında da söyledim ben. Sen beni Eşitdin yanlış onda vuruyorsun. bilmeýän Benim brat. yukarıda Allah'ım Näme var dedim. üçindigini. Ama benzin benzin yoksa kardeşim benzinin oradaki halk mesele sırada duruyor. Tabii ki çek abicim toplanacak diyecek. Burada nasıl e, bir şey eksik olduğunda e, ayağa kalkıp söylüyorlar? Biz bunları görmüyor musun? Görüyoruz. E bizimkiler de görüyor. E, hak soramak, doğru şeyleri söylemek suç değil ki. Seni doğru şeyden hapse atıyorsa onun bir günü vardır. Anladın mı abim? Onun bir günü vardır. Bir günü gelir. o Allah da onun hakkını verir. Merak etme. Bizim biz Allah'ın kuluyuz. Biz Serdar'ın, Berdimuhamedov'un kulu değiliz. Biz Allah'ın kuluyuz. Bunu unutmayalım. O yüzden o zaman biz doğru yola gideriz. Bunlar tutturmuş arkada mı arkada mı? Arkada kim ya? Yukarıda Allah var ya. Allah olmasa senin arkadağın da olmazdı. Ne anası olurdu, ne babası olurdu. Ne men olurdum, ne sen olurdun, ne vatan olurdu, ne bayrak olurdu. Bunu bizim halkımız anlaması lazım. Ben hiçbir zaman halkıma demiyorum ki yanlışlar varsa bizim düzeltmemiz lazım kardeşim. Biz söyle dile getirmemiz lazım. Aa şurada şöyle. Ya gelin şikayet edelim, hakimliğe çıkalım. E, yavaş yavaş bu. Bir adım attığın zamanı seni geri çevirdiyse benzin yarın gelir diye. Gelmedi mi? Yarın yine gideceksin kapısına. Prezidente gitmeye gerek yok. Orada sana e, hakimlik koymuş. Afganis. Evet. Loki geldi, Baky geldi bir gepledämi şunam. Evet ha. Mümkün, mümkün bolsa. Yo, yo. Buyur abi. E, Buyur arkaya abi, buyur. gürleşerim ben yankı Genco için geliptim de aslında Genco bu ne edecektim. Buyur ağam, bu, Gürüldeşim. buyur konuşabilirsin ağam. Sana sa- sizlere Yani. var ya saygım sonsuz. Kardeşlerim. Yo, yo, eyvallah. Bir, Neme, bir bu yanlışım gürrüň varsa edýäňiz. kusura bakmayın tamam mı? Lezzet alyp oçin dinläp. Aýdy beriň arkaya. Baky. Ya Bildirmedi. Diýjek bolýanmy? Benzin näme üçin ýok hany Baky? Benzinin yokluğu o orada Türkmenistan'da Lebap'ta mı yok? Lebap'ta ya Mary'da her e, Daşoguzda ýok, Daşoguzda. ülkenin milletvekili Ben var. Biz Daşoguz'dayım. prezidente değil de milletvekillerini bastıralım birinci. Ondan sonra yukarı yürümek lazım. Onlara iş düşmedi. Onlara biz gitmiyoruz ki. Direkt şeye yapışıyoruz yukarı. Yukarıdan alamazsın abi. Milletvekiline gitmemiz lazım. Biz o vilayette yaşıyorsak halka anlatmamız lazım. Benzin yok. Neden? Ekmek yok. Neden? Un yok. Neden? Biz sesimizi çıkarmıyoruz o yüzden. O milletvekilinin karnı dok. Çoluk çocuğu geniş uzanıp yatıyor. Bizim çocuklarımız hava büyümüyor. Beyin ösmüyor. E ben de istiyorum. Ben de senin gibi gerilip yatmak istiyorum. Sen bakacaksın mi- milletvekili olduysan sen bakacaksın. Kim bakacak? Benim eksiklerimi sen soracaksın deyip biz ona talep etmeli. O da prezidente talep etmeli. Etmese hadi oradan. Afganis, eşitýäňmi? Eşitiyorum ağam. Sözüň, sözüň bölýän Yok böyle ağam hiçbir şey yok. Kusuru yok. Söyle söyleyebilirsin ağam. Ben söz bölündü diye de kü- kızmıyorum, küsmüyorum. Söyleyebilirsin ağam. Aý Buyur diýen ağam. bana. Aý, aýdyp duran zadyňa düşünüp ýetişem ak. Assarak neme etseň, gürleseň bir mümkin Ağam bolsa. ben bara bak ben kantujun olmuşum anladın mı? Benim konuşmam böyledir. Eğer var ha sen de benim yerimde olsan diyorum bak. Ben yine 20 sene böyle kendimi sıktım biliyor musun? Ben a- kolay kolay böyle yerlerde Ýok, ýok, duramıyorum diýdim anladın mı? azajyk gaharyň Ben gelmesin diýdim. Gaharyň gelmesin diýdim ha, Afganis. Mümkin bolsa diýen ben. He. Düşünüp ýetişip bilemok. Aýdyp durun, gowy zatlar aýdýaň, ýöne düşünüp ýetişip Bol, bilemok. bol ya bak biz biz bizim bizim var ha talep etmeli yerlerimiz var ha. Mesela birinci Howlugyp gepleň, Ke- howlukman assadan Türkmenistan'da gidiber ben biraz. mesela Gaharyň Lebap'ta gelip yaşıyorsam, gülüp otyryn. e, Nuri Mağara'da yaşıyorsa, e, yine biri e, şeyde yaşıyorsa Daşoz'da bizim sıkıntılarımız var değil mi? Leba, Lebap'ta da var, Mağara'da da var, Daşoz'da da var. Bunları Daşoguzda nasıl var, halledeceğiz? Daşoguzda. Ağam böyle. Mesela diyorsun ya benzinimiz yok diyorsun. Sıralarda duruyoruz. Doğru mu? E gidip de şu halka var ha sorsan ya benzin yok biraz ses çıkaralım mı? Bir e, gidelim bir milletvekili şeye e, hekimliğe bir soralım neden böyle bizi biz biz çalışamıyoruz. Benzin yok. Ova. E, e, Çalışalım desek iş yok. Bunu var ha 200-300 kişi bir gün 100 kişi gider, ertesi gün 200 kişi gider, öbürsü gün 400 kişi gider, öbürsü gün 1000 kişi gider. Ova. Elimize de bayrak alacağız, bayrak. Vatanlığını göstereceksin. Öyle kuru kuru gitmeyeceksin. Sıksın bakalım vat bayrağa biri. O zaman görürüm ben karşısında. Sıkabiliyorsa. Götünde boku olsa sıkar. O bayrak var ha benim buramda köküreğimde duruyor. Vatan senin Ağam, seninse ağam haçan çykdyň ýurt daşyna? Ağam 20 sene oldu diyorum sana. 20 sene oldu. Evet. Ha, gowy, gowy. 20 sene oldu. Ben var ha 20 sene olsa da haberim var or oralardan her yerden haberim var ama şu zamana kadar var ha hiç duyuyordum, dinliyordum sizi. Hiç konuşmuyordum girip yayınlara. Artık var ha kan tuzunu vurdu biliyor musun? Ama küfürüm olmaz benim bak. Benim küfürüm olmaz. Ben kendimi kontrol edebilen adam. Oglanlar alman gowy otyrsyňyzmy? Gowmy ýagdaýlaryňyz? Gowy gowy. Sen nähili abi? Akylly hemme zat gül ýaly normalno. Allah böyle gül ýaly bolsun ya. Aram aram iş işliräk beýläk beýläk gidýän goýup gidýän. Ýok ol gitdi gaý Nura. Hawa Baky seni men neme moderatorlara goýaýyn biriňiz moderator bolubam oturyň nemesi bolmaz. Şo Bakyny goýa Myrat Baky. Ýa goýjak ony. O yüzden bizim var ha bizim baştan değil de alt alt kısımdan başlamamız lazım abi. Bizim vatandaşlar var ha biraz böyle şeysiz kalıyor ya. Biliyorlar ama bilgileri var kardeşim. Bak ben dinliyorum TikTok'ları görsen var ha neler neler görüyorum abi. Utanç verici şeyler de var. Ama insanlarımız bazı insanlarımız var kafaları da çok güzel çalışıyor ha. Çok güzel konuşmalar yapıyor. Allah onlara öyle konuşmalar versin, vermesin demiyorum. Karşı değilim. Ama gel ki hakka, hukuka, özgürlüğe bir şey gelende, toprağa bir şey gelende kimsenin sesi çıkmıyor ya. Vallahi billahi o zaman diyorum ki biz mi yanlış yolda gidiyoruz yoksa bilmiyorum. Ne demek lazım? Başka türlü ne demek lazım bilmiyorum. Ben hep şimdi kendi bildiğimi söylüyorum. Mesela. Birinciden insan o Türkmenistan topraklarında yaşıyorsa demek prezidentin hakkı varsa her şeyden benim de hakkım var kardeşim. O da benim gibi insan. Oraya prezident olup geldiyse o bir e, şey değil, e, padişah değil, arkada değil. O prezident kardeşim. Birinciden bu. İkinciden bakallara geliyorum. Bakallar iş maaş alıyor. Allah'ım Allah'a sesleniyorum burada. Bakallar, prezident, hekimler, Karıştırma da, polisler vallahi karıştırma maaş Allah'ın alıyor. günahı yok. Ona seslenen peydası yok. Neme? Indi näme etmeli? Sen şonu aýt, o bakanlar zatlary boş ber, bakanlardan bir peýda ýokmuka diýen. Yok peydası yoksa Sen bunu da nasıl bilsinler düzelteceksin? ağam bilsinler. Bak diyoruz ki biz tek bir prezidente yüzleniyoruz yapmıyor anladın mı? Ne için? O zaman biz velayetlarda hakimler var. Hakimi kim seçti? Kendi seçti. Prezident kendi seçmiyor mu? Kendi seçiyor. O zaman biz hakimin yapmadığı işi biz söylememiz lazım. O- orada bizim suçumuz biliyor musun? Bana öyle bir şikayet gelmiyor diyor. Anladın mı? Gelmiyorsa demek o zaman neymiş? Ve Lebap uyuyor, Marı uyuyor, Daşoğuz uyuyor. Uyuyor abi halk. Halk memnun o zaman. O zaman biz koyalım bu işi. Bak, savunmayalım. Ben Allah'ıma şükürler olsun bak kardeşim. Ben çalışıp 20 sene çalıştıysam ben kendimi baktım. Çevredeki komşularımın ayakkabısına kadar uzatan insanım ben. Ben de böyle biriyim anladın mı? Onlar görmüyorsa ben görüyorum. Bana, ben gittim zamanı Allah ben e, Ramazan'da zekatını Şu veren Allah'ı adam. aradan çykaraly da Allaha gitdiğim wagty näme sen Allah klasdaşyňla görüşüp gelip näme edip ýören ýaly näme etmesini aýdyp beräý bir maslahat beräý ýagşyly hökmünde. Tamam Allah benim ağzımdan düşmez. Bak senin ağzından düşebilir ama benim ağzımdan düşmez. Niye? Ben Allah dedikçe ben yürüdüm biliyor musun? Ben var ha kimse kimse bana 5 kuruş para yardım etmedi. Ben Afgan olarak savaşı gelen adama beni işten attılar, işten çıkardılar. Benim evimi cayımı aldılar. Ben neler çektim? Ben anlatsam var ha bu şeye tarihe sığmaz. Ama ben Näme üçin yılmadım. bu Af Yı- Afganistandan Afganistandan uruşdan gelen weteranlara Nyýazow zat berdi döwründe teklif etdi MHM iş işe zat etmäne mesele her etrabynda ýa-da özüne ýakyn ýerlerde Näme oku için okuwçy girmediğimi okatmak sorar üçin. mısın? Näme için Aýdyň girmediğimi ana sorar bilelim. mısın? Ha? Hawa aýdyň ana. Ha. Ben gittiğimde bana dediler ki e, Garaskoy upravleniye gittiğimde bana dediler ki sen Afganistan'da görev yapmışsın kardeşim sana şu işi veririz dedi. Ama dedi bizim dediğimizden çıkmayacaksın dedi. Bu nasıl oluyor abi? E ben getirip de günahsız insanı getirip de yumruk atamam. O canlı insan. Burada hayvana saygı gösteriyorlar Türkiye'de. Biz Yo, insana bilen o saygı wagtlar göstermiyoruz. Kardeşim. Aa, O bana wagtlar bana böyle Türkmenistanda şeylerden diktatörlük gelmeyin. yok da. Ben öyle bir faşist değilim anladın mı? Ben Yo yo men size insanım faşist diýemok, insan. estağfurullah. Yo yo düşündüm. Ýöne o wagtlar Türkmenistanda diktatorlyk ýokdy birinjiden, ikinjidenem e, iş teklif edilende on ýaly gep aýdylmaýardy. Sebäbi Afganistanda bolup gelenlere ýokary wezipe berildi. Ýagny waýenniň içinde, MHM-niň içinde ýokary wezipe berildi. Oň üçin diýýän. Kardeşim ben e, upravleniye varanda bana kapıya koydular. Hani şurada sen oturacaksın dediler. Ben kapıda oturacak olsam kardeşim ben giderim e, sokak süpürürüm, ekmek satarım, soğan satarım, karpuz satarım, geçinirim. Ben onun kapısında oturmak için orada gerek yok. Ben neler göreceğim yine biliyor musun? Ben orada duramam. Ka- kafam karışır benim. Doğrusu da gelir, eğrisi de gelir, hırsızı da gelir, hava suçsuzu da gelir. Ağam ben suçsuz diyende senin ic- vicdanın sızlamayacak mı? Sen Afganistsen hani. Sana sö- soru veriyorum. Sana diyecek ağam benim suçum yok. Beni ova, suçsuzum. Beni böyle zorluk bilen zorbalık bilen getirip tıkıyorlar dese sen nasıl olursun orada? Nasıl cevap verirsin o çocuğa? Söyler misin bana? Baki ağam söyler misin? Hiçbir şey diyemezsin. Böyle yutunup kalırsın ağam. Ben de öyleydim biliyor musun? Neler gördüm. Afganist Suçsuzu da zat vardı. diýjek de eşdeňmi brat? Bolýar, eş, duyuyorum, duyuyorum. Yo diýdiň eşitmedim ha ýaşuly eşitmedim. Näme diýeniňizi eşitmedim ha. Diyorum ki sen benim yerime Afganistsin. Sen gittin upravleniyede sana yer verdiler. Şurada masada otur. Şu gelen gidene o bir hırsızı yakaladı, onu yakaladı, bunu yakaladı. İçinde bir tane suçsuzu gelir anladın mı? Ama seni gördüğünde seni sana ısınıyor adam anladın mı? Diyor ki ağam ben suçsuzum. Beni zorbalık bilen zorluk bilen getirdiler diyecek. Ne diyebilirsin karşısına ağam? Onlardan kurtarabilir misin? Ýaşuly men saňa Ya ony diýmedim. Näme maslahat berjeksiz diýdim. Näme maslahat? Kurtarmakda kurtararsyň o bu seň eliňde bolan zat. ne mi ne hangi şeyden maslahat vereyim söyle. Şu häzirki türkmenleriň bolup ýörenine ýa-da ine sen häzir haýsy ýurtda bolsaň şo ýurt ýurtdaky türkmenleri şuny ýaly birleşelim, şuny edelim, muny edelim diýip bir maslahatyň bardyr-a aklyňda, Benim kelläňdemi, maslahatım beýniňdemi näme diýip. bak ağam benim maslahatım şu. Ben bütün Türkmenistan vatandaşlarıma şunu söylüyorum. Ağalarıma, cigilerime, abilerime, annelerime, babalarıma, kardeşlerime, o yeğenlerime hepsine şunu söylüyorum. Biz birbirimizi koldayalım. Biz birbirimizin arkasında duralım. Bize arkada lazım değil. Arkada kim oluyor biliyor musun? Vatandaş olur. Birin birinin arkasını koldap vatandaş olur arkada. Vatandaş arkada olduğunda var ya prezidentin hem çalışır, herkesi çalışır. İşini yapmasa görevi bırakır, işini yapa donan adam gelir. Bu bu sözleri söyledi diye bana suçlu diyorsa, bana terörist diyorsa, bana düşman diyorsa gelsin karşıma ben hepsi bilenem küfür etmeden bana küfür edebilir. Ben küfür etmeden anlatırım onlara. Karşıma gelip otursun anlatırım. Ama bana s- vermeye sözü olamaz anladın mı? Cevap veremez bana ya. Benim arkamda biliyor musun? Halk var halk halk. Benim arkamda var ha. Ben halkı nasıl arka, benim yanımda duracak? Ben prezidentten var ha. Topraktan ham hakkımız var. Türkmenistan toprağından. Bakın vatandaşlar dinleyin. Özgürlüğünüz var. Yani konstitusiyada var diyorsunuz ha herkes okuyor. Demokrasi ülke diyorsunuz. E, insan hakları var. O. Se- Çoluk çocuğun geleceği var. İş imkanları sorma hakkın var. E bunları bana Пожалуйста yapsın. Ben diyeyim ki vah Allah Bayka razı olsun benim bolman Bayka. prezidentimden. Şükürler olsun bak çalışmaya başladı diyeyim. Niye başka ülkeler gibi kendi prezidentimi yukarı yükseltmeyeyim? Niye kol, kolda koldak vermeyeyim? Niye arkasında durmayayım? Yapmıyor ki. Aleyküm. Bunu bütün halk biliyor. Aleyküm Bayka. Ve aleykümselam. Aa, gowy Hudaý şükür. E şu Afgança bir sorak berjek. Siz biz Buyur var abi. 100 ýyldan 200 ýyldan bäri Afganlar bilen. Bir millet bolduk, ondan soň bir bir dili boldy, farsi dilinde bizem ata-babalar ýazar. Siz näme üçin uruşa gitdiňiz? Siz türkmen bolup öz musulmanlara öz musulmanlara garşy näme üçin gitdiňiz? 89-njy ýyllarda. Agam sen kimsin bana bir kendi adyň olur bir şey diyeyim senin adyňy tutayım. İsmini söylerim sana. Näme üçin gitdiğimi sana Joe, anlatacağım. Joe, Joe Bayram. Joe Bayram Joe ismi mu? Joe. Aha. Ya tamam vatandaş diyeyim. Kardeşim diyeyim. Kardeşim ben Afganistan'a ne için gittiğimi söyleyeyim sana. Ben slujbaya gitmek için nereye gidiyorum? Vayankamada doğru mu? Vayankamat ben nereye gönderse ben oraya gitmiyorum mu? Ben karşı çıkabilir miyim? Askerlik yapmayacağım diye. Biz oraya gittiğimizde biz orada Müslümanları kırmadık. Müslümanları koruduk. Müslümanların çocukları var 6 yaşında. Bizim sırtımızdan vuruyordu. Yine de kız küs, küsmüyorduk, kızmıyorduk biliyor musun? Onları anlatıyorduk. Yapmayın biz size ekmek getirdik, un getirdik. Ova. Bunları ben söylüyorsam bana ben gördüğüm için, elim bilen götürdüğüm için biliyorum. Anladın mı? Biz onlara sıkmadık kardeşim. Biz onlar bilen savaşmadık. Biz onların haklarını korumaya gittik oraya. Rusya o yüzden girdi oraya. Burada bir tek Türkmen gitmedi. Özbek gitti, Kazak gitti, Çiçen gitti, ova Tatar gitti, Özbek gitti, Bolýar Kırgız agam, şu gitti, Af Afgan Tacik meselesini gitti. goýalym da agam. E Bayram senem Afgan Afgan Yok nemetmesene. bana beni suçlamak için söyledi da Bayram. O yüzden söylüyorum. Ay Ben bolýar suçlu değilim. nemetme. Ben haklıyım. Şu Ben yankı hiçbir tane insana maslahat berip mermi biljekmi sıkan insan agam? değilim Ay ya. neyse. O yüzden bu yanlışı söyleme kardeşim. Özür dile de işimize bakalım. Özür dile Bayram. Hemen hemen özür dile. E dilemesen hem canın sağ olsun kardeşim ne diyeyim ya. Ama şunlar var ha bizim Talyp geldi. Esneme geleceğimiz, bizim Talyp var ha bizim TKM diye. evet Oğlum brat. Brat Govu sen Govu musun? Yo yo sana aydamak sen bradrak indi mikrofonyň ýapaýo brat bize de beraýo mikrofonyň. Estağfurullah ağam. Buyur. Mikrofon sende. Ben susarım dinlerim Mikrofonyň şimdi. bir mi ýap agam ýap hemme ýapyp oty. Kusura Talyba bakma da ağam söz sana sana bereli. seni sıktıysam üzdüysem kusura bakma. Buyur sen konuş ağam. Aw, indi şu aşakdan bir geldi Talyp agamyz bar ýaňky. Gurbangulyny gowy wertolýotda uçurýar şoňa bir söz bereli. Buyur ağam buyur buyur. Verelim ya. Ben ona karşı değilim. Salam aleyküm. Ve aleyküm selam. Aleykümselam, gowy ýagşy. Gowy gowy agam özüň gowmy agam? Gowy Allaha şükür. Eý şu Gurbangulyny men uçuramok özi uçýar prosta uçýan ýerinden men postoýanno gabatlaşýan şoň bilen ne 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 näme hikmetse ne hikmetse gör postoýanno öňüme çykýar şol adam bara. Uwe. Eý düýşüme-de girýär o ýokarynda Allah bar o düýşüme-de girýär şol adam bara ýani bilemok ýani ne hikmetse Allah Tagala ýöne düýşüme girende şo düşleri aýtyp bersem bara inşallah ol şu ýaly bolar. Tüweleme İnşallah mara ýetişýäň postoýanno. Owa, ka budda meniň yzyma düşen ýaly boldy. Baran ýerimde geçen Maýamä gitdim dynç almana, Maýamide öňümden çykdy. Indi arada Nýu-Ýorkda zatda gördüňizmi Nýu-Ýorkdaky sosiskalary zatlary gurup beren zatlary hemme zat. Başkasını getireceğim. Hawa. Agam mikrofonyňy ýapaýda gaýrat et, seň sesiň gelip otyr ýaman erbet. Afganits. Afganits sesiňi ýapaý brat. Yaptım yaptım sesimi. Ýapaý brat. Nury. Nury nirde? Nury abi. Nur bara bakyny neme Nury moderator işde etdi-de Talyp birazrak işi işi bar. bardy. Düşündüm düşündüm. Owa, aý näme diýeli? Sesimi eşidýänçäler soňuna çenli görüşeris-dä, näme diýjek başga? Bize olara girip, ýadamasa biziň efirimize bizem şeýdip girip gürläp gürläp her her gün bir adam bir girip girse hatarymyza bir ýylda 365 adam bolýar. 2 ýylda 700 adam bolýar. Ýani inşallah şeýdip şeýdip uzak edip gideris ýani, näme diýseň. Hawa. Ýöräp ýol alarys-da, dogrymy? Dogry, dogry. E, rus dilinde bir söz bar. Dorogu asilit iduşi diýýär. Ýoly ýöreýän adam alyp çykyp çykar diýýär. Şonuň üçin ýöräli biz bu ýola çykdyk ýa soňuna çenli dowam ýany. Hiç kim gorkanogam. Inşallah. Sen Bakyny gördüňmi brat aňyrda? Baky bilen görüşdiňmi Baýka bilen? Baýka bilen ýok, Baýka. Ýok, Baýka Los Angelesde, başga ştatda ol. Men başga ştatda. Ha ha ha. Baýka, Baýka baýlaryň ştatynda ýaşaýar. Biz o ýaňky entek o derejä ýetip bilemzok. Biz bir garyp adamlar. Ha. Bolýar, bolýar brat. Owa, Baýka, nirde sen Baýka? Sesiň çykanokla. Baýka-da gelýär, gelýär, bir söz orta atýar, gitýär ýene bara. Aý, bar. Işdemi diýen Baýka? Ýa işjan adammy ýa? Ýok, men işde, işde. Oglanlar, lýuboý wagt. Kaliforniýa gelseňizler, Kaliforniýa öňüne çykaryn, lýuboý wagt alyp. Trakda gelseň, ýerem bar trak üçin, gel. Lýuboý wagt. Diňe talyp barsam, bizem barsam çykaňakmy, brat? Ýok, gel geliberiň, sizedem bar, iş tapylýar, hemme zat tapylýar, geliň. Wiza alsaňyz, häzir Aşgabatda tüweleme turist Turist wiza arkaýyn alyp otyrlar biziň türkmenler Marydan tüweleme kän adamlar gelip başlady Daşoguzly bar adamlar Lebaply hemme kim alyp otyr tüweleme Amerika berip otyr wizany şu wagt Aşgabatdan. Nätdiňaý? Berýärmi turistişki? Menä habarymam ýok. Turistiçeskiý berýär ýöne şu bir sähelje bir istoriýa düzmeli da giren o döwürde aý men prosto gitjek görmäge gitjek diýip. Dogry aýtýaň Disneýe görmäne. Dogry aýtýaň, şol Disneýlende görmäne gitjek zat diýjek bolsagam bolýar. Alo. Eşidýärmi? Owa geliň. Geliň synanyşyň. Salowmaleýkim oglanlar. Waleýkim salam şükür şükür Allah özüň gowmy? Oňat-da şükür. E şony menem eşitdim şu wagt Türkmenistanda berýär zat diýip bar. Owa maşallah. Ýöne okuw wiza berenok diýip eşitdim. Okuw wiza berenok. Ýaşyňa görädirler uly bolsa berýän däldir okuwa. Bolup biler. Bolup biler, bolup biler. Kelle keser diýýär, watanyma döneýin diýýär. Dönüber dostjan, dönmekde problema ýok. Seniň garnyň doktor aladaň ýokdur, ýöne garny aç adamlar bar. Biz öyle galyp bolýarmy raboçy neme bilen? Talyp, Telegrama seretdiňmi? Men sana Telegrama bir zat atypdym. Seretdim, seretdim brat, ýazdym men. O Ey, Aa, aýdyp ony oturma, aýda. o hakynda bir aýratyn gürrüň edelim ikimiz. O başga bir zat. O neme zat däl, ýa başga bir zat gürrüň dä, tema bambaşga. Oň üçin. Bolýa, bolýa. Ee, Amerika gaty kän türkmen geldi. Meksikaň üstünden gaty kän türkmen geldi. Hemmesem e, ubejişe sorady. Ýaman kän türkmen gelendir Amerika. Ýa şu baýramy alyp ýalňyş etdimikä diýýän bar Amerika. Ine Joe Biden, Joe Biden şonuň üçin seçimde kaýbedýär. Ha. Meksikanyň üstünden giden türkmenler barmy näme? Oho, gaty kän. Biz yza galypdyrys bir. Gaty kän adam geldi. Lişne men 30 tane Talip. Ha. Ağam bak sana şunları söyleyeyim. Benim gördüğüm Türkmenlerin çoğu biliyor musun ne diyor? Söyle abi. Nem için katılmıyor yayınlara biliyor musun? Nem için küfür ediyor? Ne için abi? Ağam bizim mesele konuştuğumuzda bak. Sizin şeyiniz başka yerlere gitti. Konuşmalarınız. Biz insanları yanımıza toplamamız lazım. Nasıl toplamamız lazım? O insanlara anlatarak. Bizim başka şeylere ihtiyacımız yok şu anda. Bizim ihtiyacımız bir tane. Ýaňy Düşüncemiz. soradym aga, maslahatyň näme diýsem aýtmadyň-a. E, söylüyorum işte siz beni konuşturmadınız ki. Dediniz tamam sen biraz sus dedin. Tamam ben susa- susmasını bilirim. Ben üzülmüyorum. Hiçbir üzüntü şeyinde du olmuyorum. Sadece insanlardan bazen soruyorum ben de. Biliyor musun? Şöyle Türk Türkmen gördüğüm zaman diyorum böyle böyle bak vatandaşlar. Ağam diyor onlar diyor kendileri yayın yaparken diye yayına girsen diyor. Yayında diyor ben ama ben sizi yine uzaktan girmeyin de dinliyorum biliyor musun sizi? E, giriyorum da girmeli vakti giriyorum. Ama size şunları söylemek istiyorum. Bizim vatandaşlara var ya başka eğer yayın açıp da Türkmenistan'ın o prezidentinin işi yapmadığı için insanların haklarını, zatlarını söylemek için abi dine bizi konuşmamız lazım biliyor musun? İnsanlara bunu anlatmak için. Biz yoksa başka bir şeylere de girip gidiyoruz, gülüşüyoruz ediyorsa onlar diyor oyun oynuyorlar diyor. Biliyor musun? O yüzden ben size bu yüzden diyorum. Birazjygam e, gaty görmeseňiz birazjygam türkmençe gürleşsek has gowy boljak. Sebäbi türkçe bilmedik türkmenlerimiz bar. Sizlerden Russiýadan Oluyor zatlar. abi Türkmence şimdi diyorum ki bak kusura bakmayın diyorum yine. Türkmence gürlemek istiyorum ama un, kelimeleri doğrula bilmiyorum anladın mı? Bana da anlayış göster. Ben 20 seneden beri dine bak büyük insanların yanında çalışan insanım. Hep Türkçe konuşuyorum. Türkmence bir tane ağzımdan çıkmıyor. Ha çıkabilir arada sırada. Ağam diyorum. Yine unutmamak istiyorum anladın mı? Ama olabiliyor. Kusura bakmayın diyorum bak. Olabilir. Aka, aka bir zat aýtjak Bolýar. size. Serediň, aka diňläň bir minut. Ine halk gelýär şu biz gürleşýär, diňe politika politika. Ýöne halkam bizi tanamasy gerek ýani biz näme iş edýäris, biz Amerikada näme etýäris, näme gazanýarys, näle ýaşaýarys. Şony biz özümiz hakda aýtsak, bular bilerler de biziň hakda şony bilmesi gerek. Ýani biz diňe halk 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 hökümet hakda gürleşsek, halk bilmeýär biziň kimdigimizi bilenok. Meselem, men dalnaboýşik, günüm maşynyna geçýär, men işleýän, bir aý işleýän, bir hepde baryp öýe dynç alýan. Öýde näme iş edýän, şu zatlary aýtsak, adamlar gyzyklanýar, düşünýärmi? Ýani ertir biri oturarlar, gülüşerler, e talyp aňyrda işleýän eken, tutulýar, baryp aňryk gidýän eken. Şu men diňe meselem men görýärdim TikTokda, diňe meselem şol zat edemok, diňe syýasata giremok, men hem sadaka da edýän, hemem bir ýerik barýan, muzeýe diýdi, aňryk diýdi, wideo çekýän. Meselem, aý bir üýtgeşme zat, zatlaram edýän, adamlar hemme taraplaýyn bolmaly. Человек должен быть всесторонним. Hemme taraplaýyn bolmaly. Ya Şol понимаю тебя. Ya тебя прекрасно понимаю. Ama ben size diyorum ki bizim vatandaşlar var ha. Mesela diyorlar ha korkuyor korkuyor. Korkmuyor abi. Ben soruyorum, konuşuyorum onlarla da. Gürleşiyorum diyeyim. Ama e, onlar diyor ki ağam diyor bunlar diyor bizi bizi yakaladır. Kendileri yakalanmaz diyor. Anladın mı? E, Sizin bazı şeyler var ha böyle ciddiye almıyorlar anladın mı? O yüzden diyorum ki biz kendi o şakamızı şeyimizi başka yerde başka yayında yapalım ama bu yayına eğer e, bir şeyleri elde etmek istiyorsak o zaman birbirimize koldak olalım. Birbirimizin var ha açılmadık kafalar var biliyor musun? Yo, onda Tünge var ýaşuly tünge. ýaňky ýaňky talybyň diýeni bolmaly bolýar-da, soň näme özüni tanatmaly bolýar-da talyba. Tamam Düşündüňizmi? ta- Häzir Talip diýmek kardeşim tanamaýarlar şo size aýdanlar. Birem A- gorkýarlar. bak kork korkmuyorlar ağam bak korkmuyorlar. Nasıl Korkuyor, korkmasa aýdarmy? Meni ýakalatdyrar, men giderim, basylaryn oturan. O O kork işte Seredin, işte korkmaýar o diýen zat ýok. onun yakalanıp da gidip de şeyde oturmasından korkmuyor. Onun kaybı ne biliyor musun? İş, iş. İşini kaybedecek, parası olmayacak anladın mı? Ondan Ya korkuyor. demek ki Başka korkuyor. şeyden Seredin işini yurdunda talep etse bolmaýarmy? İşte yurdunda talep etmek için biz neler konuşmalı? Hak konuşmalı, hukuk konuşmalı, iş konuşmalı. Bak işler yap, yaptıralım abi. Birinci oçur işte iş yok mu Türkmenistan'da? Biz bırakalım başka şeyi. İşten tutalım. İş yerleri açsın, adamlar bir çalışma başlasın. Bu zaman ne diyecek? Aa gördün mü bizim halkımız oradan bize destek verdi, bize iş imkanları kurdu diyecek. Ha, o, bu sefer senin yanında, benim yanımda duracak halk. Doğru söylüyor diyecek. Düşman değil onlar. Terörist değil onlar diyecek. Ama biz ne yapıyoruz? Ýok, o o bolmaýar agam. Seredin, e, o ýaşanda ine nurlar zatlar çykanda, dernek açanda, zat edende, e, onun ýaly etmek niýeti bar adamlar şo wagtlar görünmedi hiç ýerde ýa-da aýdaly. Napadeniýe edildi Nurlara zatlara. O wagtlar hiç kim ýokdy ortada. Agam bak. O siziň aýdanyňyz birazjyk neme gelýär maňa. Ýani E, tamam aý sana menem etjekdim-de, prosto ýetişmedim. Ine, karoçe serediň bir gezek biz ben indi öyle bir şey demedim birincide. ýaş wagtymyz serediň, ýaş wagtymyz karoçe razborka gidip barýardyk. Iň ýakyn dostlarymdan biri garny agrady. Başga mikroraýondan başga mikroraýona gidip barýarka garny agrady. Siz diýdi gidiberiň men yzyňyzdan ýetýän tualete gireýin diýdi. Obratno obratno gelip oturanda ýaňky oglan podýezdiň öňünde otyr. Biz daýak iýip gelip otyr. Üstümiz başymyz gan. Aý karoçe diýdi, oglanlar men bardym da siz ýokduňyz diýdi. E koneçno biz daýak iýdik sen tualetde otyrdyň o wagt. Ýaňky siziň Baki aýdýanyňyzam o aýdýan oglanlar şon ýaly bolýar maňa. Baki o o insanlardan o zaman uzak kalacaksın. Anlıyor musun? Seçeceksin. Bak bize var ha destek desteği desteği olacak insanlar çok. Bizim var ha ihtiyacımız ne biliyor musun? Bizim onları kazanmamız lazım biliyor musun? Onları kazanmamız lazım. Onlar bize lazım abi. Bizim arkamızda biz sen ben çıkan bilen hiçbir şey kazanamayız. Ama bizim yanımızda yüz binler oldu mu, binler oldu mu, iki yüzler oldu mu? O zaman var ha biz sesimizi var ha dinletiriz. Herkese dinletiriz. Dinlemek zorunda kalır. O. Selamünaleyküm. Bir gün 100 kişiyi basar, ikinci gün 200 kişiyi basar. Nereye kadar gidiyor? Hapislerde savaş çıkar ya. Sen ne diyorsun? Ben yaşadığımdan da o bazı şeylerde arasına şey koyup söylüyorum ama bizim var ya şurada konuşurken vatandaşlarımıza bilgilendirmemiz lazım ki kızmadan ya yoruldun mu abi o zaman yayını kapat abi dinlen anladın mı? Hiçbir zamanı gülüşmeden ciddi olmamız lazım abi. Bizim bara ciddiliğimiz yok. Kusura bakma ben açık konuşuyorum. Ben ara hiç kaçanam ne seni ne onu bunu suçlamıyorum. Ben açık konuşuyorum. Açık konuşmayı da severim. Ýok, Bana da açık eyvallah. Ýöne indi siz serediň, häli aýdaňyz ýok ýöne. Men şu efirden başyndan bäri soradym-da. Sor Näme bakayım. etmeli? Maslahatyňyz näme diýdik? Be- Biz näme benim etmeli? Bir ýaşuly hökmünde maslahat beriň hany. tamam benim Nähili maslahatım hereket bak etmeli? Baki kardeşim anlatıyorum ama benim maslahatım birinciden biz var ha kendi vatandaşlarımıza özgürlük senin hakkın var mı yok mu bunları anlatmamız lazım. Bir yerde gördün ya mesela Türkmen'i. Yayına katılmıyor, ya girmiyorum, korkuyorum, ediyorum diye ona bir soracaksın. Kardeşim sen nerede çalışıyorsun? Türkiye'de. Türkiye'de sen hak bir şey hakkını biri vermediği zaman nasıl gidiyorsun? Polise gidiyorsun, hakkını talep ediyorsun. Başbakan'a gidiyorsun, hakkını talep ediyorsun, değil mi? Özgürlüğünü biliyorsun değil mi Ýok, burada? ýok, Nasıl ýok. yok? Türkiye'de Näçe sany hakkını türkmen oturma izni? istebilmiyor musun? Ýok, Kendi men haklarını isleýän, ýöne näçe korumasını sany bilmiyor musun türkmen Türkiye? Ha? Dinle, dinläňokdy agam, seret dinläňokdy. Näçe Buyur sany buyur. türkmen oturma izni? Näçe sany türkmen oturma izni bolsam deport edilýär. Näçe sany e, araplaryň ýerine türkmenler deport edilýär. O hak seniň hem hakyň, onda sen hem e, çykmaly-da. Köçä çykmaly, miting etmeli, ne bileyim, e, Abi Cumhurbaşkanlygyna ýazmaly, CİMER'e ýazmaly. Ağam bak Baki bak diyorum Tweet ki ben atmaly. bak ben diyorum ki O kaçak olan insanlara sözüm yok. Niye biliyor musun? Onlar hiçbir zamanı bir hak istemeye gittiği zaman onlar kaçak olduğu için hemen sınır dışı eder. Bak bunu dinle. Ben onlar hakkında demiyorum. Bizim vatandaşımız şu anda şurada Türkiye'de mesela 1 milyona yakın insan varsa onun var ha, e, nereden baksan 300-400 bininde kimliği var. Çalışma izinlisi var. Anladın mı? Agam, menem saňa diýip otyryn. Ine, seň oturma izniň bar bolsa, naprimer, meniň hem oturma iznim ýok diýelim. Sen indi şo meni bir watandaş şekilde meň tarapyma almalymy, ýokmy sen? Hökman ýa-da meň başyma gelençe oturaýynmy diýip garaşjak. Yok ben seni var ha bak şimdi buradan söylersin sen tabii ki ben seni tanısam mesela Türkiye'de görsem Baki'ye mesela biri dekke veriyor ya da biri bir şey polis şey yapıyor. Ben var ha bir sürü vatandaşı kurtarmaya gitmişim böyle biliyor musun? Eyvallah agam, eyvallah. Spasiba. Ýöne men Ama diýjek bolýan sen hä düşüneňiz ýok. Men fransuzça gürlämok, dogry dälmi? yok sen doğru konuşuyorsun. Ben sana ne doğru konuşuyorsun Tamam, onda demiyorum. serediň. Men diýýän hökman birini tanap tanamamyňyz önemli däl. Tanamasaňyzam bir watandaşyňyz Tanımasam hökmünde neme gidiyorum edip gidiyorum Hökman biz kardeşim. oturyp çaý içmeli däl ikimiz. Ya içebiliriz kardeşim. Oturup maslahat da edebiliriz. Anladın mı? Belki sen senin düşüncelerin bana interesli, benim düşüncelerim sana interes. Böyle. birbirimizi tanıyacağız anladın mı? Ine men açyk aýdaýyn-da agam, biz indi gürleşmekden geçdikmikä diýýän. Indi hereket edip görkezmelimikä diýýän. Men saňa şony diýjek bolýan. Nädip Ne zaman neme etmeli? hareket Ine. edeceğiz? Baki söyler misin? Ben şu zamana kadar var ha. Bak ben var ha. Artık ben çalışacağımı çalışmışım. Yapacağımı yapmışım. Ama şu mesela gördüm anda var ha gidiyorlar. Havalimanı dolmuş hepsi gidiyor. Bırakalım abicim o zaman ülkemizde her şeyi kurtarmak için bize ihtiyacı varsa gidelim hepsimiz gidelim. Bırakın işlerimizi gidelim. Ben gitmiyorum demiyorum. Bak ölene kadar durmasam o zaman var ha söyleyeceğim sana. Bak bak ki ben Afgan isteyeceğim. Öldürseler öldürsün diyeceğim. Tamam mı? Görürsün sen çocuk. Orada beni görürsün. Nasıl konuşacağımı da görürsün onlar öyle. Onlar da bizim Eyvallah, spasibo vatandaşlar. agam. Ýöne serediň. Hökman Türkmenistana gitmelimi hereket üçin? E git abi kardeşim bak. Gitmezsen senin Türkmenistan'ında var ha bizim vatandaşlar hiçbiri ayağa kalkmaz. Kalkmaz. Sen ben gördük özgürlük nedir? insan hakları nedir? Hukuk nedir? Sen ben görüyoruz dışarıda. Oradakilere sorsana. Sen kendi çocuğun varsa sorsana biliyor mu? Bilmiyor. Aa baba diyor Men burası özüm çok güzel çocuğa, diyor. özüm 18 ýaşymda hali. Tamam sen Afgan 18 sokak yaşında ya olsan yani. da söylüyorum ama ben öyle, sen ille ki şimdi sana primer verdiğimde ille ki kendine alınma. Lüboy vatandaşa Ýok, değişti ýok, bu. estagfurullah. Men ony Ha. ýazadym. Ýok, ýok, serediň. Men diýjek bolýan näme? Hökman Türkmenistana baryp etmeli diýen zat ýokdur. Ine şu taýda özümiz bir diaspora şeklinde bir agzy birleşip neme edip bileris. Ine naprimer aýdaly e, ihtiyacı bolanlara kömek bir zat atyşyp dursak bir özümiziň kasamyza edip zat etsek ine şonda-da türkmenler ýene o güýçlenýär. Soň o ine şo zat serediň barışçyl bir şekilde agzybirlik agzybir bir e, görnüşinde ýa görnüşinde diýmäýin o ýalňyş boldy. Ýa agzybirlik bilen barışçyl bir şekilde Türkmenistan içine de ýaýraýar şo zat. Düşündiňizmi diýjek bolýan? Tamam düşünüyorum. Bak geçen e, Talip bir e, çocuğun resmini koyup bir bayana yardım için şey söyledi. Talip. Ben buradan var ha bir tane arkadaşım var benim Türk varlıklı. Bir telefon ettim dedim para yolla şu e, şeye dedim. Dekont attılar bana. Telefonu ben tekrar sordum. Şu, o biliyordur Talip. Tekrarlasın telefon numarasını diye. Yo, O zaman da arkadaşıma Neme dedim däl, edilen kömege aýdyp oturmaň, hökman däl. Yok Eyvallah, aytmıyorum, oňa onu aytmıyorum. bir Ben berene iki bersin Allaha. Kö kömeği aytmıyorum. Bak kömeği aytmıyorum. Ben bil- bilgi aldım anda harekete geçiyorum anladın mı? Yanımda para olsa kendim gönderirim. Olmasa arkadaşım var benim. Burada tanıdığım, bildiğim, beni, beni saygı gösteren insanlarım Allah'ıma şükürler olsun var. Ben hiçbir zaman kendimi büyük, büyük de göstermiyorum. Ben öyle bir gariban insanın oğlu ki anladın mı? Ben her şeyi gören adam. Ben kendim her şeyi kendim yaptım. Çoluk çocuğuma her şeyimi. Ama ben yine de var ha diyorum ki ölsem de var ha halk diye ölürüm. Ölsem de halkım diye ölürüm. Prezidentim diye ölmem. Halkım diye ölürüm. Keserse benim kafamı kessin anladın mı? Benden sorsun prezident havalimanına indiğinde sen kimin yanında desin? Halkın yanında derim. Niye? Ben halk bilen varım abi. Prezident bilen değil. Canım kardeşim. Benim enem atam böyle yetiştirmiş. Anladın mı? Benim komşularım böyle yetiştirmiş. Benim abilerim, benim ablalarım, benim çevre hepsi böyle yetiştirdi. Biz birbirimize birbirimizin yanında kilitlenelim. Birbirimize yardım edelim. Bolýa Birbirimizi agam şu täze koruyalım diye. gelenlere söz berelim agam. Şu Serdar Durdy geldi. Bolya, bolya, bolya. Bolya konuşun ağam, konuş. Aleyküm. Ve aleyküm selam. Hoş bulduk. Afganistan'da ne, neredesin şu an? Hoş geldin. Efendim? Türkiye, sen şu an nerede? Ben mi? He. Türkiye'de misin yoksa Afgan'da mısın? Neredesin? Afgan'da savaştık diyorsun ya. Sen Ben hani ben ben, ben yani askerlik merak yaptım ettim diyorum. ben sen. Askerlik. Bak Ha, ben şu anda Afgan'da Afgan'da Afganistan'da yaptın değilim yani değil mi? kardeşim. Ben şu anda ben Türkmen Ha. Aha. vatandaşıyım. Ben Yo Türkiye'de biliyorum Türkmen çalışıyorum. vatandaşlığını biliyorum. Yo Ha, biliyorum da ama ha, şey Türkiye'de hani çalışıyorum. Baba Ha, hiçbir o zaman şeyden de sen mesela korkmuyorum. o zaman o zaman siz yani hani 59 58. yıl olmalı da Afgan'da askerlik yapan olsan doğru değil mi Bratok? Biz 90'da çıktık biliyor musun? Yok, Ha, 90'da değil. 90'da. E, e, 89'da çıktık biz. Dogry o zaman ýaşyň uludyr bratok. Ya sesiň hani genç gözükýär ya ben diyorum Allah Allah hani. Abim bak O zaman sesim genç gözükse demek bu neymiş? evet. Ben benim çalıştığım insanlar var ha. Ben hiçbir zamanı böyle şey göstermedim Yo kendime sen anladın mı? aýdanyňa men katılıyorum. Hakyka ýöne Türkmenistanda adalet yok doğru diýýäň Yok owa. doğru Ben söylüyorsun. Yok ben hakyka onun sen için yo diyorum. sen doğru diýýäň. Yo ben Heh. on şey hani sen bir näme etjek bolup diýmedim. Prosta näme etjek boldum da. Aa benim Hani yalanım olmaz. Bak ben yaşın dürüst genç. insanım. Yo doğru. Yo, doğru da benim de kimse kimsenin yalanı yoktur sonuçta. Ha, biz ha, ben çünkü hani Nuri'nin de gol diyen, Talib'i de gol Sesin kesildi ağam. Arada bir Nuri'ye yorum yazdım yorumla. Mesela yorum yazdım. O günü üye iki gün komitetler üydekileri alıp zaybal etti o bile. O ne mi diyeceksinler oğullar? Ağam bak Ay bile. siz, siz Bir yorum Türkmenistan'da için mı bile yaşıyorsunuz şu anda? üydekiler üç gün. Yo ben Türkiye'deyim de ama üydekileri helak ediyor. Da hani üydekini mesela mamaşı ya doğanlarımı ya ayalımı ya maşkalamı çağırıp Ay, bir Nura bir yorum yazdığım için beni böyle bir yorumlara getirdiler de ben bu hale getirdiler. Düşünün yani olurlar ya. Bir yorum için böyle olur mu ya? Ayıp ya. Ağam bak siz ne yorum Hakikaten yaptınız? korkak bizim yurdumuz. Ya boş ver abi. Ben ne ne yorum yaptığımdan boş ver. Ben prosta Nur'a yorum yaptım. Onun için ya ben benimkiler yani suç sonra çekildi yani. Boş ver yani. Ben ne İşte nereden şu, şu olduğumu boş verdim. bizim bak ağam Ay, maňa inandırıcı gelmedi doğrusunu aýdan Serdar. ağam Ya sana sana inandırıcı sa- gelmez ama hakiki diyorum ben sana. Ben senin Baki yalanım yok Baki dostum. bir saniye. Ağam sen, Ya bir senin yorum evine bilen ağam senin Yo evine ben ya çünkü boş ver ben şu an adımı değiştirdim ama hakikaten de hani yani beş tane böyle böyle adam gözüyoruz diye hakikaten e tamam Nehmetli ben senin zaten evine Nur'a da yazdım bunun için şey yaptım deyip yani ağam sıkıntı bak yok yani dinler bir yorum misin? Bir için. Heh. söylediğine bir, bir cevap vereyim. Bak senin evine sen e, Aynen. kime küfür mü ettin yoksa bir düşmanlık mı yaptın? Yok. Yok küfür Heh, yapmadım ya prosta hani bu pelanı benim tamam bir tamam tamam karındaşım deyip anladım yazdım onları. o kadar Şimdi sen onun için yani anladın evdekilere mı? arasaydın kardeşim. Eşine, çoluk çocuğuna, anana, babana. Ya ben zaten dedim Bak bizimkiler 3 gün katnadı ya 3 gün Tamam katnadı ya. katlasın. Orada desin ki onlara o eve kim Yani. gelen bolsa ya da komitete götürdüyse kardeşim Heh. sen bizi bak benim çocuğum Türkiye'ye çalışmaya gitti. Çocuğum Ya zaten bir, 18 o, yaşından büyük. onsuz da on yani ya ben, ben ya ben 35 yaşındayım boş ver Tamam ya da ben kanka, bak kanka. diyorum ki senin kakan, senin Ha. ecen, senin eşin, senin çocuğun demesi He. lazım. O özgürdür. Onun konuşma hakkı vardır. O hakkı Ya sen zaten vermiyorsun. zaten O hakkı ya Allah onsuz veriyor onsuz diyeceksin. onsuz onsuz da onu dediler yani. Ha ben Alşiir'e de giriyorum mesela. Ben herkese girip konuşuyorum. Sıkıntı yok yani benim için. Tamam. Ha benim Allah eşim razı de olsun. konuştu bugüne kadar. Eşim yeni gitti da. Ee, ama bugüne kadar bir şey yoktu yani. Ha ondan sonra işte bundan 10 gün Ya önce Üdakileri 3 gün çağırdılar. İzli izne peş peşine. Çağırdılar Ya yani. ağam bu bu çağıra versinler. Çağırır, bugün çağırır, yarın çağırır. Çağırsın yani. E Ee, senin korkun yok ki. çağırsın. Sen Boş ver. düşmanlık yapmadın, Ya, ben- ya yok hırsızlık ben yapmadın, ya düşmanlık elindeki yapmadım. ekmeği Aynen öyle. almadın sonuçta. Yok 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 Ha. Allah E, ne Korkun o yok ki. şekil. Ya bir Yok şeyin yok. yok yok. O, o sen rahat Doğru. olacaksın. Çağırsın bakayım ne yapacak. Tür hapse mi atacak? Atsın bakayım. Ya yok ya. He, hiçbir şey yapamaz da Ha. zaten. Abi E ben ya ya illa ki bu kötü Türkmenistan zaten vatanımıza yazmadım o döneceğiz. ya. ha, Doğru mu yok mu? İlle ki Dönmeliyiz. döneceğiz. Tabii Bir ki gün de olmasa bir döneceğiz. gün Tabii döneceğiz. öm- ömürlük E, ömürlük burada olmayacağız. Onsuz Heh, da o aynen zaman ya. Doğru gelsin diyorsun kanka. kimin işi olsa var ha mana konuşsun. Komiteti mi Yani. gelir? Başkası mı gelir? Ben cevabını veririm. Ya problem. Ha, Ya Uru biz de öldürür, cevabını öldürür. veririz ama Edecek işi. ha Başka bir şey doğru. yapamaz. Bizim ha bizimkiler yani yapmadığı işini de yaptığın deyip boynunu alıp içeri atarlar. Çünkü onlar alışkın yani. Ne olsa sıkıntı yok yani o konuda. Ya ben onları çok gördüm var ha. Sapar Murat'ın zamanında gördüm ben onları hepsini. Ama Aynen ben aynen. yine de Doğru haklı diyorsun. oldum. Bak beni orada oturduğum yerde Allah korudu biliyor musun? Doğrudur abi. Ya. Her zaman Doğru var ha. abi. İnanıyorum Gen sana. olun abi. Üzülmeyin, korkmayın. Ya, Gen olun. ya biz Bizim var ha. geniz yani sorun Bizim yok. Bizlik bir korkar sorun tek yok biz abi. yanlış bir şey yapmıyoruz. Bak hukuk Yani. düzelsin diyoruz. Memlekette hukuk düzelsin. Gayişnikler abi Aynen. pagonunu koparıp çocuğu hapse attırdı. Doğru mu bu? Yanlış. Doğru mu? Doğru da yanlış Ee, değil abi. Ya bizim E bizim bu kemçilik gördüklerimiz var. söylesen çok Mesela abi. ha, Şu anda mesela aklıma geleni adamı söylüyorum. ölme öldürmedik adamı öldürdün deyip hapis atanlar yatanlar Çok var şudur öyle, yani. çok. Bizim gördüklerimiz evet abi ya çok var ya. Ne demek yani? Adam bir uruş ediyor, hırsızlığı boynuna koyuyor, uruşu boynuna koyuyor. Adam Abi. türmede ben bir komşum öldü geldi yani. Boş ver onu ya. Neyse sağlık olsun ya. Oğullar sizler Tabii ki. unutmuşsunuz emmeniz. Sağlık olsun. Elmidama sağlık ağzı birlikte olsun. Hova hova. Ya biz de bekliyoruz. Haçan bizimkiler gider de hepimiz birlikte o gün uçalım yani. Onların ki bekliyorum oldular. Abi bizim var ha tek tek gitmeli olsa da gitmeli oraya. Anladın mı? Beklemek bilen neme Beklemek gelmeye de olmuyor. şu. Tek tek gitmeli olsa da gitmeli. Assa da Ya biz ursa da sövse de mesela gitmeli ben abi. hazırım. Ben ben hepinizde Birinciden kol biz diyorum kendimize onlar soru yani. Sıkıntı vermeli. yok. Kesiyor, öldürüyor, soyuyor Yani. diye siz korkutuyorsunuz insanları. E Bak kessin. Kime o? Tavuk mu kesiyor ya? Senin içinde canın mı yok? Yani. Vallahi bile Yok sanki ya. horoz Kesip kesiyor ya. kesme Bakın kesip nereye kesme düştü lan? diyen zat yok da Allah. Hay balyan sağlık olsun. Nereye düştük? Nerelere de kaldık diye. Mahtumuluyun bir koşusu var. Adalet yok işte. Biz bizde adalet yok oğlum. Mahtumuluyun Ne eşittin mi? diyorsanız deyin Allah adalet bir gün diyen zat yok. verir. Siz Me- merak günahkar, etme. siz günahkar. Yine şu var Aynen hazır ki biz günahkar. Doğru diyorsun Floki. Biz günahkar. Aynen. Hepimiz günahkar 50 buna yaşın Floki. 50 yaşın üstünde kim var olsa şolar günahkar. Hepsimiz Eşeğe hepsimiz günahkar. Hepsimiz. Niye? Biz Yok biz yapamıyoruz günahkar abi. değil. Biz biz yaşlar günahkar değil. Bizi öz aranıza çekmeyin. Siz Yok günahkar. yok. Gençler bu işi gençler var ha. Sağlam durması lazım. Ya, hep gençlerin üstüne atın yükü. Ula yaş vaktimiz 50 kiloluk haltalarda un daşadı yatınız. İnden Ama gençler yurdu var ha. bağımızı. Bak sen diyorsun ha gençlere atıyorsun diyorsun. Gençler gelir sana gelip ne diyor? Ağzını döverim, burnunu döverim bak şeye prezidentime arkada ama e, yanlış yapma diyor. Bir, aslında oturup Olya düşünse biz dövsünler yanlış yani yapmıyoruz ya. ki. Ya Alo. olabilir. Oh, haydi haydi haydi. haydi. Üstad yadigar var. Bu kommentar yaz öyle. Govu yazsa da, Ya, kötü ya. yazsa da, neme yazsa da yaz, yazsın. Ben Deme. hiçbirine Yo, cevap seredin vermiyorum. hali neme Afganist diyecek bolyanım. E, efendim? 50 50 yaşın üstü değil mi? Yine var değil mi? Evet. He, Niyaz'ın dövründe yine şunu yalım, bunu yalım ayacağınız. Sesinizi çıkartmazsınız da şu vakta var ya. 2010 şeyler kan yaşapsınız değil mi? Niyaz Fındöğrü'nde dedim ya sana ben çekmedim günüm kalmadı. Şonda da yurt dışına çıkmadım. Ama tam kendimi var ha iş yerinde de her yerde de kendimi alıp çıktım. Dayak da yedim. Ya. Tuttu da öldüremenem dedi. Baklaşka bilen gece sabaha kadar vurdular da anından gittim. Ama ben yine kendi şeyimde durdum biliyor musun? Öldürebilirsin. Yo, Ben ne yap? ben No. E, senin bu baklaşkan, senin bu yumrukların hiçbir şey. Ben iki mermi yiyen adam dedim. Sen vursan ne olur, öldürsen ne olur dedim. Ben bir kere ölmüş gelmiş adam dedim. Anladın mı? Benim korkum yok abi gel kimseden. gel şunu tamam. Ben dine bir Allah'tan korkarım. O yüzden diyorum sana. Benim yaşıtlarım benim yanımda elimden tutsun abi yürüyelim bakayım. Nasıl olacak? Kaçan adam var ha. O zaman ben söylerim or- orada söyleyeceğim merak etme. Benim yanıma gelse erkek adam Benim de gelecek. şunu diyen de benim şunu O, diyen ya etek şunu giyen seredin adam ben gelmeyecek benim e, yanıma. nitam Etek giyen kesiler. adamlar yolunu Dinlemeyen de ya şunu biliyor musun sende neme var Afganistan'a bildim ben sen ne için gidenin öğrendim indi. İndi çözdüm seni. Ogullar ben çykarym şu an işdeyim de sonra girerim. Hani haberleşiriz dostlar. Prosta dinläp oturdum da hani şey yaptım yani. Tamam. Floki son konuşuruz. Kendine iyi bak kardeşim. Okey bor bor sag bol abi. Herkese iyi akşamlar. Davay. İyi Son sana akşamlar. kimliğimi açacağım Floki. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Ben Oluyor sana Baki yazacağım söyle ne sonra. neme bildin söyle bak. Gepi Men şu taýda bar gepin çala watandaşlar kaldı bir senin. zat aýtjak bolup otyryn. Afganis dur bir minut. Şu Russiýa şu wagt biziň türkmenleri alyp gidip otyr, studentleri alyp gidip otyr. Eger-de tanyşyňyz bar bolsa ibermäň Orsýede. Orsýet şu wagt 5000, 10000 dollar berip Ukrainanyň uruşyna alyp gidip otyrlar haramlar. Öň biziň ata-babalar Afganistana ýüretdi, sürdi. Hawa, şu wagt ine ýenedem şeýle galtap ýenem täzeden galta täzeden galtalanýar. Hawa. Şonuň üçin bara watandaşlar ibermäň öz garyndaşlary, studentleri wapşe Orsýede ibermäň adamlary. Orsýet ýaman ýurt häzir şu wagt. Biziň tajiklary, özbekleri kardeşleri hem alyp gidip otyr. Hawa. Şony Ağam bizim aýtjakdym. elimizde şu anda bizim elimizde değil ki o. O oradakinin elinde. Aý şondadam bir hatda bir Bizim iki sany bize bizim sözümüz diňlese geçseydi şu wagt Kazanda Kazan Kazanyň içinde Kazanyň şäherinde türkmenler köp. Şolara pasport pasport berip, tür Orsýediň pasporty berip, göni 5000 dollar eline berip, dawaý geliňler diýip uruşa alyp gidip otyr. O ýere uje wsýo git gelmek ýok. Diri gelmeýäň şo şo taýdan. Diri gelmeýäň o ýerden. Onda neme-de ha Baýram, neme diýýäň-de, şu Ukraina tarapda uruşyp ýörenlerem, zatlaram neme etmesin, gitmesinler, garoçi goşulmasynlar diýýän, dogry dälmi? Ukraina tarapda gidibersin, patamu şto Ukraina hak tarabynda uruş otyr. Ukrainaň öz ýerinde uruş otyr. O biziň ata-babalar Gökdepede näme üçin uruşdylar? Öz o ýerinde yanlış uruşdylar. ya. Onda Öz ýerinde onda uruşdylar. sen Biz Russiýa hiç ýere gitmedik. Dur. Joe, Ata-babalar Joe. Gökdepede dur One bir minute, minut. Joe. Ata One at, minute, Joe. One ata-babalar minute, Joe. Gökdepede öz topragy öz topragyny, öz çagalaryny goratdylar. Düşündiňmi? A olar öz Sen ýerinde ata däl babalaryň rusralar. sen ata babalaryň ýok. Sen nä neme diýýäň ata babalarym ata babalarym diýip türkmeniň adyna gürleýäň. Iki ponýatiýa bar. Bir ýere gidip çözmak ine Afganisyň ýerinde däl. Biz näme üçin Afganistana gitdik? Bu ýalan uruşdy. Afganistan näme etdiler afganslar? Dagatdy Orusyýede we hemme kam gaýtdy şo ýerden. Gol çekdiler Yok hemme öyle değil. topragy bir Bayram öyle topragam değil. almadylar. Bayram Afganis, bak Afganis sen dur sen sen ýa o döwürde ýaşdyň hiç zada düşünmeýärdiň. Men saňa bir zat aýdaýyn Afganis. Oruslar bara narkotik gibermek üçin öz soldatlary потому что gruz 200 zapeçat neme kapakly neme nemeler groblar iberýärdi Orsýede. Şonuň içinde lýuboý bir oblastda ibermek üçin kapa kapadatdylar şu grobunyň içine salatdylar geroin sen zatlar. oradaydın mı Bayram? Sen oradaydın mı? Men Oradaydın mı Afganis gönderirken? seniň bilmedik işini men bilýän. Bir bir Tabii topar ki. zatlary ogurlap, ogurlap Afganisyň öýünden ogurlap, her hili sagatlary ogurlanyp kim etdi şo zatlary? Sen prosto zatlary gözüni ýumup sen uje ýatdan çykaransyň. Ýöne bu zatlar biz bilýäs. Bolýa, Ogry, ogry. neme goýsana Baýram, Bayram Russiýany, daha sana Ukrainany, şunu söyleyeyim Afganistany bak goýuň. unutma bunu. Sana diyeyim sen unutma bunu. Biz mesele Kazak, Özbek, Türkmen her türlü insan vardı orada. Biz kime nasıl bir pirkaz verildiğinde nasıl bir şeye gitmeliyken her şeyi biliyoruz. Ama ölüler geldiğinde biz onları şeyine grubuna koyup yolluyoruz. Unutmam onu. Gelip komutan gelip yollamıyor. Gelip e, Putin gelip yollamıyor. General gelip yollamıyor. Sana kileylet diyor oraya. Anladın mı? Hiçbir öyle Yok. bir şey yok kardeşim. Yanlış Ay, konuşma. yok yok yok. Sevmiyorum Köp öyle şeyi. zatlary sen bilmeýän, köp zatlary bilmeýän. Bolýamy? E Sen işte bilen yanlış sporlaşyp. konuşma. Böyle yanlış konuşursan var ya insanları kaçırırsın. Ay, Öyle, bolýamy? öyle bir şey yoktu. Bizi oradaki aç insanlara yemek götürdük ya. Un götürdük. Sen Yemeğe öz zat sen götürdük öz biz ya. topragynda sen öz topragynda aç ýüreme, sen öz topragynda gora. Sen näme üçin biderek Afganistan e, zatlara, kişlaklara gidip atdyň sen? Kime Sen atmışım? şu Sen bana sen göstersene. Kim atmyşyn? Kanıtyň barmy? Men saňa statistika aýdaýyn maňa şu wagt Afganis näme diýýär. 1 million 800 seniň ýurduň 1 million 800 adamy öldürdi. Men meniň gözüm aşak gitdi. Meniň gözüm aşak gitdi. Men diýdim bagyşla. Men bilýän şo zatlary. Sen Bayram. näme üçin geldiň meniň topragyna? Bayram seni Sen näme üçin? Sen Sen näme neredesin üçin şimdi? gittin? Sen näme sen sen var ha, sen günah aldın sen yaşlı. Sen Ben günahını mi sen günah aldım? alayım günahını a- boyunu almayan sen aytmayan. Bayram Me o benim meni gü- Rus benim haramlar günahım sur- varsa yukarıda Allah sürdüler. vardır. Menin Rus Benim yalanım haramlar varsa sürdüler. Sen aytmayın şu zatları. ya Sen Bayram begenýän kardeşim aýtsaň. canım kardeşim bak yapma şu şeyle şeyler Soň tamam mı? men sana bir zat aýdaýyn. Dur, men sen kantuşka bir hemseýän bardy. Bilýäňmi ha nähili geldi? Kantuşka geldi, kantuşka geldi. Biderek 19 ýaşynda çaga sudbasy biderek zaýalady. Näme üçin şo uruşdan sebäbi ölümi gördi, zadyny özi özi hem öldürdi bir topar adamlar. Bir topar milletde maşgalalar dagatdy şo uruş. Afgan Ağa uruş. Bayramcığım bir dinler misin? Orada Soyuz'un askeri, Soyuz'un askeri sadece Soyuz'dan ibaret değil. Yaňy sana saydım. Özbekistan, Kazakistan, Türkmenistan, Tacikistan, Çeçenistan. Bu askerler Müslümanlardır. Unutma bunu. Biz orada kendimizi yine kendi haklarımızı Musulman mı koruduk. Müslüman mı? Anladın mı? Kendi, onlar Müslüman olduğu için koruduk onları. Yem götürdük, et götürdük. Ya bizi bak be- ben sana diyorum ki 6 yaşında çocuk beni arkamdan vurdu biliyor musun? Öldürmeli olsa ben öldürürdüm onu. Anladın mı? Yine de ben Sanchez'tan çıkıp ben hospital'den geri döndüğümde ben e, yine beni şeye gönderiyor. Ben silahlı gidiyorum. E, öldürmeli olsa ben beni vuru- vurdular. Düşman bular diye ben ateş ederdim değil mi? Hayır. Koymazdım. Ölsem öleyimdi. O 6 yaşlı çocuğun elinden öleyimdi. Anladın mı? Ama Allah görüyor dedim. Allah görüyor dedim. O nähili Allah görüyor sen öz topragyna gelmediň ha Afganis. Meniň meselem du, diňle Afganis diňle. Meniň ýurduma men Himik mikroraýona men Himikden Türkmenabat. Maňa Himikden Iran Iran dö, Iran tarapdan bir Iranis geldi avtomatly. Meniň çagam urýa koneçno şony. Sebäbi sen näme üçin öz Iranda bolsun, näme üçin Türkmenistana gelýär şu Iranis? Sen şu Bayram. zatlary düşün. Sen Bayram öz senin topragynda sen öz Bayram topragynda oturmadın. Sen öz Ba- topragynda oturmadın. Sen Bayram prosto sen beni prikaz. dinliyor musun? Dur Bak Afganis, sen prosto prikaz выполнять ettin. Prikaz. prikaz A mı? hatя Kardeşim sen военный sen ustavda, Türkmenistan'da mı военный askerlik ustavda, yaptın? dur, Sen военный Türk- ustavda şeyli prikaz ya var. dur sen şimdi Şeyli dinle prikaz beni. var. Eger de adamı öldürmek bolsa sen çekilip Bayram bilýäň sen военныйlarda. Näme üçin Bayram häzir Kazaklar Kazakstanda diňle. Diňle bir minut, diňle Afganis. Köp diňledim seni, diňle. Häzir Afgan e, nemede e, ama Tokaýew dinle diyorsun prikaz da sen berdi. doğru Diňle. konuş abi dinleyeyim. Doğru Bolýa konuşmuyorsun ki 2 ýyl kardeşim. ondan. Beni suçluyorsun Aý sen. bile. Bolýa aý. Atamazsın kardeşim. Hı- Tök, bak töhmet atma kardeşim. Bak töhmet atıp günaha kalıp sen kal- kazanıyorsun günahı. Ben değil. Töhmet atıyorsun ya. Allah'tan kork ya. Töhmet atıyorsun. Ben kime sıkmışım ya? Kork, kork- Afganis. sen kork abi. Bolýa Afganis. Eşitýäňmi Afganis? Sen näçe adamlary öldürdüň? Sen şunu aýt. Näçe bir güne Afganslary öldürdün? Aýt şunu erkek bolup. Ben sana ben sana bir şey diyeyim mi? Ben bir günah adamı öldürmedim. Ben var ha Bellade'nin şeyler var ha rotası. Biz onları vururduk. Afganları biz koruduk. Anladın mı? Git sen sonra Afganistan'dan burada yörelilerden sonra Ruslar nasıl korumuş? Sen ne diyorsun ya? Ruslar bile Amerika'ya çıkarmasaydı. Amerika orada fabrika kurmuştu ya. Eroin fabrikası. Kokain, Näçinji eroin. ýylda gitdiň agam Afganistan? Näçinji ýylda gitdiň gulluga? 98'de gidipdir. 80 87 gidendir ara. 87 89'a çıkan Ya olsa durana bayram o bir adyna 87'de gürlemeýdi giden. o bir durda aýtsyn Onlar näçinji benden ýylda iyi biliyorlar abi. Ben ne yapayım? Benden iyi biliyorlar. Haçan Benden Näçinji iyi ýylda biliyorlar. gitdiň bolýa da. Gowy Ben sorag oglum. 80, Haçan 89'da çıktım diyorum sana. 89'da çykdyň bolsa sen ýaňy 20 ýyl diýdiň ha. Oň bilen dogry Ýok gelmeýär ha. ýok. Ne 20 ýyl 20 yıl ýurt dedim daşynda doğru diýdi. gelmiyor. Söylesene bana. E, bolýa durun Afganda ýekejemi 20 ýyl 20 ýyl boldy ýurt diýdiň. daşynda diýdi. Ya ağam Näme? yurt dışında 20 89 yıl ben yurt dışındayım. Sana kanıtlayayım mı? Agam sora jogap berip bilýärmi ýa-da ýok? Bana mı söyledin? Owa. Buyur ağam. Buyur. Näçinji ýylda gulluga gitdiňiz? Çykanyňyzy soramok. O Sowetski Soýuzyň çykanyny aýdyp oturma. 87-niň maýynda gitdim. Tamam. 87 maýynda gitdiňiz. Usama Bin Ladeni gözlemäne mi gitdiňiz şo ýyl? Bin Ladeni gözlemäge gitmedim. Bin Ladeniň rotasy bar-a. O Afganisla Afganistany bar-a, Afganistany eziyordu, ekmeğini alıyordu. Öýünden paralaryny alıyordu, çoluk çocuğu dağa kaçırıyordu. Biliyor musun sen bunları? Bilmiyordun. Konuşuyorsunuz. Vallahi konuşuyorsunuz. Bilginiz yok konuşuyorsunuz. Ben diyorum ki Agam, Afganistan temasynda maňa gelme, gowusy. Gelme maňa. Bolýar, ya seňki gelme dogry diyorsun bolsun. da ya kardeşim tamam Baki sen sen çok iyi biliyorsun diyelim. Çok iyi biliyorsun. Ama şimdi ben iki sene orada askerlik yaptıktan sonra benim ne yaptığımı sen biliyor musun? Bilmiyorsun değil mi? O zaman Ýok, ony birbirimizin bilemok. bilgimizde Ony hakkında sizi konuşmayalım. Biz siziň ne näme konuşmalı? edenizi bilemok. Ýöne o Ya wagt serediň. sen de Taryhdan haklısın birazjyk ben de neme edelim. haklıyım anladın mı? Ben O kendimi ýyllarda o ýyllarda Usama Bin Ladeniň rotasy ýokdy. Molla Ömeriň rotasy bardy, Taliban bardy o wagtlar. Taliban soňam öňdenem bolup gelen bir afganlar ola abi ýerli. Taliban Olar onlar watanyny hemmesi gorady. aynı Baýram aynı adamlar Baýram ya. şu taýda hakly birazjyk. Olar watanyny gorady ýöne. Tabii. Sebäbi olar hökümetde wagty Sowetskiý Soýuz agdardy olary. Hökümetini agdaryp öz adamyny goýdy Rossiýa. Nereye koydu öz adamını? 70 79-damy 78-demi Sowe Afganistanda agdarylyşyk boldy bilýän bolsaňyz. Rusya niye Bin Laden'i istedi abi? Bin Laden istedimi? Ha, Bin Bin Laden'i Laden niye serediň yakalamak iste y- yakalamak 2001-nji istiyor? ýylda 2001-nji ýylda neme Ekizler külesi bar Amerikadaky şoňa napadeniýa bolandan soň dünýä genelinde Amerika neme etdi? Ýa meň ýanymda bolarsyňyz ýa-da prýamo otkryt aýtdy. Ýa meniň ýanymda ýer alarsyňyz ýa-da meň garşymda diýdi. Rossiýada birinji Onu Amerikanyň ýanynda ýer sormuyorum. aldy. Baki onu sormuyorum. Diyorum ki Şonuň üçin serediň Usama Bin Ladeni şonuň üçin neme etdiler. Sebäbi Usama Bin Ladeniň birinji gösterisi şo wagtdy birem 94-nji ýylda boldy. 94-nji ýylda-da şo Ekizler külesine bir saldyry ýapjak boldy. Ýapdy ýöne 2001-nji ýyldaky ýaly başarly bolmady. Ýagny kiçiräk neme boldy-da. Tamam Baki kardeşim sen de haklısın. Hepimiz haklı ama bizim konuşma başka şeye konuşalım. Bu Afganistan'da olmuş bitmiş gitmiş artık anladın mı? Ben o, O, menem şony o diýýän-de, şeyinde değilim. goýalym şony. Ama ben, Türkmenistanyň bana sadece dokunan Türkmenistanyň yere gürleşelim. dedi ki sen hiçbir şey bilmiyorsun. Gruplara şey koyup getiriyorlar dedi ya. Orada abi ben iki sene kendim gördüğüm için söyledim. Boş verin affedin beni. Söylememiş olayım. Ama doğru haklı değil. Bayram da haklı değil. Ben haksızım abi. Ben dine Allah'ın önünde Ýok, haklıyım. sizem hakly. Yok Sizem ben hakly, Allah'ın Baýramam önünde hakly da haklı olayım. bilýän. Başka istemiyorum bir şey. Diyorum ki kardeşim ben diyorum ki biz yolumuzu şaşırıyoruz var ha bazen. Doğru ben Ýok, biz doğruları yüze Afganistan söylüyorum. Bize indi Afganistan meselesi mi galdy kaştaýda? Ýok, Afganistan Afganistanyň meselesini söylemiyorum meselesi ki ben. Afganistanyň meselesi galmady. Baki bärde sen haýsy haýsy neme bilen gitje Wowa dogry aýdýaň sen. Hak hakyny talap etmeli. Hakyny talap etme. Ýöne men şu taýda bir zat aýdaýyn. Rus haramlar şol şu rus haramlardan hemme zat gelip otyr şu wagt. E Düşünýäňizmi? ben Rus Rus doğru demiyorum ki. Haram diyorum ben de haram diyorum. Men luçi Ama isleýän Amerika bilen Ýewropa bolmaga. Men Amerika islemok şu Avrupa'da Russiýa. iyi değil kardeşim. Bak ben sana diyeyim. Bize Ine, ine, bize ine. biziz. Biz bizden başka do- dostumuz yok. Bak unutma bunu. Amerika girerse var ya sen o- şimdiki günden beter olursun. Unutma bunu. Boş Ha, ver ine, abi. ine gördün mü? Ya onlar senin parana el koyarlar abi. Senin işi iş verirler seni eşek gibi ülkende işletir. Sen el bütün baylığını alıp götürürler. Aa fa- Afrikalıları gör abi ne ne yapmış. Onlar geç abi. Biz biz alalım biz biz kazanalım. Ine gördüňmi Baki bu uje Soýuzyň Afrikada e, Soýuzyň ýaşuly da bu uje boldy. E Näme bolup diýjek da Baki şu adama? Do- tamam sizlere hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. İşiniz şovlu Eyvallah. olsun. Ýagşy Allah'ım bolýar her brat. zaman yardımcınız Tamam olsun. söyle. Yo Kardeşlerim otursaňyz ýöne minnetdar bolardym. Ee, gowy ama gürrüňler otur edýäs sana. oturuyorum da siz bak gülüyorsunuz ha. Ben s- şey E üzülmüyorum men ama agam ciddi gaty olalım görme men biraz. Var normalde biz var ha. kän gülen biri Afganis, bilýäňizmi? O oturyp indi Afganis, aglap bilemok gülmeli bolýar-da. Ağla demiyorum Normalde ki bak gülen ki adam. kardeşim Afganis, bak yapma Afganis, ağla demiyorum bak. Afganis, Diyorum ki Afganis men saňa buyur aýdaýynmy näme üçin buyur. gaz ýok, nebit ýok? Nerde yok? Zapravkalarda Berdimuhamed Ey, Türkmenistanda näme üçin ýok? Aýdaýynmy men saňa benzin näme üçin ýok? Gaz mı yok? Hawa, ýok, benzin, benzin. Benzin näme Ben, üçin ýok? benzin var ama sırada Gytçylyk. diyorlar. Benzin var Hawa, abi benzin. gytçylyk. Men saňa Benim aýdyp otyryn-a, çocuklarım da araba kullanıyor kardeşim. Düş- Benzin var. Ben bilmesem Bolýa. sana söylemem abi. Gerek yok. Ge Bo bolýa, bolýa, bolýa. Gytçylyk bar diýeli. Heh, Gytçylyk bar, ýöne gıtçılık az vardı. bar. Doğru Hawa. söyle ki gelip de onlar taraftan gelip küfür etmesinler. Anladın mı? Biz kendimiz alıyoruz bu şeyleri. Bolýa sözüne sen zat neme etme, sözüne zat etme. Seret, men saňa bir zat aýdaýyn, Afganis. Buyur. Biziň Buyur kardeşim. hökümet, biziň hökümet hemme benzinleri Russiýa gönderip otyr. Gazagystanyň üsti bilen Russiýa wagonlap gidip otyr. Men saňa Näme indi üçin bir zat gönderiyor? aýdaýyn. Näme üçin gönderýär? Потому что Russiýada hemme fabrikalara ýar patlady. Hemme fabrikalar patlady her şäherinde. E ben de Ukraina size bak onu Ukraina söylüyorum diyor. hemme fabrikalary patlap otyr. Günde patlap otyr. Sen habarlary okamaýaň. Sen habarlary bilmeýäň. Şonuň üçin hem Kazagystandanam alyp otyr, hem bizdedem alyp otyr şu wagt. Bayram kardeşim sana diyorum ki bizim Biziň üstümüzdeki Berdimuhamedow serdar göni jaň edende Moskwa uçýar. Moskwa Näme üçin uçýar? Moskwa Moskwa islenok biziň Türkmenistany gowy ýaşamagy. Türkmenler Russiýadan, rus halklardan gowy ýaşasa bolmaýar. Soň bize Bak, muska bak, berýär rus Bayramcığım. halklara, düşünýäňmi? Bayram Üçünji ýurtlary kardeşim. aradan çykaralym, oglanlar, üçünji ýurtlary aradan Bir çykaralym. kardeşim şimdi söyledin. Söylediysen şimdi dinle beni. Ben de sana diyorum Daže ki Türkiýäniň prezidenti hiç zat edip bilenok. Türkiýäniň Erdogany bilemok näme üçin gorkup otyr bilen. ne neyi bir zat edip bilen yok onu söyle. Aý näme sen aýdyp bilenok-a hiç zat. Kömek edip bilenok halk. Türkmen halk näme bi görenokmy nähili zulumda ýaşap otyr türkmen halk. Näme üçin bu öz türkmen kako milletlere Kardeşim kömek etme sen o gidip o gidip Suriýe Yraklara kömek edýär. Bayram Bayram Türkmenleri gör, görmeýär. tamam Näme dur üçin şimdi etmeýär? Sebäbi pully adamlar şular ama hemmesi. Diňe pul. Diňe pul Bayram olaryň, kardeşim olaryň gözünde. senin Aý prezidentin Afgan sana gürleme saygı bermetdiň koymuyorsa ara. senin Hawa. prezidentin seni saymıyorsa sen kar, yabancı ülkedekilere ne diyorsun ya? Bizim kendimizde sıkıntı var abi. Biz başkayı bırak abi. Onları bırak. Biz biz düzeltelim gör kandı her kaysı doğan kardeş olacak diyorum sana. Biz düzeltelim gör. Eğer inanmasan var ha görürsün. Allah o günleri getirirse o sağlıklı kalırsam ya ölmesem gitmesem ben de görürüm sen de görürsün kardeşim. Ama biz diyor, ben diyorum ki biz olalım. Az bir olalım. Hep bütün bilmedik vatandaşlara bilgilendirelim. Kardeşim bizi gelip dinleyenler var şu anda. Ama dinleyenlerin korkutuyorsun sen. Yok işte o yatı Avrupa gelse iyi olur. Şey gelse Avrupa abicim Amerikan sen birinci sömürge Amerika'dır. Bunu unutma. Anladın mı? Ben Amerika'yı istemem abi. Amerika gelirse ben Amerika, Amerika biziň topragynda bir okam atan ýok. Biziň ok topragynda attı diňe demiyorum ruslar ya geldi. sana. Sen senin Diňe ayttı ruslar geldi senin biziň söyle. o, o Göktepe'de 40 bin Türkmenleri Ruslar öldürdü. Tamam ben Bizim meniň Ruslar, ata Rusları babam savunmuyorum ki kardeşim. Diňle Rusları şu bak, savunmuyorum. diňle. Indi men saňa bara, sen bara men bara indi gaty. Meniň ejem bara zawodda işläp, Hana indi Russiýanyň gahary geldi Bayram. Jo Jonyň gahary 89-njy, geldi. 88-nji ýyllarda orus döwürde meniň ejem bileň näli kynatdy. Bileňmi näli kynatdy? Sen türkmen diýip, orusça gürläp bilmeýäň diýip, meni bileň meň ejem nähili kynatdylar rus haramlar. Ee, Düşünýäňmi sen? Sen rus, düşünüyorum. sen o döwürde bir et aljak bolsaň, ýa bir sapok aljak, ýa bir jorap aljak bolsaň, seň tanyşyň bolmaly. Häzirem şo boluşy koneçno, ýöne o döwürdedem şeýliti. Magazine gitseň bir gowujyrak et Ay aljak can bolsaň, bula tanyş KGB-de bir tanyş bolmaly, ýa nemede zavsklad tanyşyň bolmaly. Men ay ýaradym can şu bayram korrupsiýa can. barada. Can iğnim. Sana da ben söylüyorum ki bak bizim Medisina hiçem ýokdy. O bir diş dişe gidýäň diş o dişe gidýäň diş oňarma köýüne bir gadyr zamanyň dur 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 drel ýaly bilen alyp otyrlar bayram dişini. bayram Nirde bilen niye ösüş ýokdy inim o döwürde? Hemme zat sakin ol parahorlyk. sakin. Biziň ata babalar pahtany meýdanda pahtany hemme pahta gaz nire gidýär? Diňe Moskwa gidýär. Diňe Moskwa iýýär. Hazirem şo boluşy ine ne bitgi alyp otyrlar. Bayram Pomidorlar alyp inim otyrlar. bak Sen senin oruslara sowunýansyň. Seniň orusyň, men uş Amerika gel, men ejem şu taýda Amerika geldi, mugt hemme zat, medisina, bir gramam işlemedi Amerikada. Men sewiýorun Amerika, men Amerika üçin ölýorun. E Düşünýäňmi tamam sen? sen Amer sen Amerika üçin ölüyorsun, biri Rusya için ölüyor, biri yine biri için. Russiýa üçin men näme Sen üçin ölýän? Meniň bak atam sen babalarym kendine öldürdi meni. bak Ýenäm bir sapar aýdy. Aýdyber. Bayramcan kardeşim bak sen kendin Seniň sevdiğin ýalňyşyňy ülkeye aýtjak bolup. saygı Aýdyber. duymasını istiyorsun. A karşı tarafa sevdiği ülkesine ka- saygı duymayı sen istemiyorsun. Sen ne, ne edip bir, bir araya geleceksin? Ne edip kendi hakkını isteyeceksin? Ne edip insanların haklarını şey yapacaksın? Ben anlamadım. Sizin senin bu konuşman ulan biz bir yol alamayız. Bak ben sana söyleyeyim. Tüweleme tüweleme ýaý gowmy ýagdaýlaryňyz armaň watandaşlar Waleýkim assalam Nury. E men bir zat aýdaýyn şu taýda. Seret kazak meniň milletler bir kazak millet biziň. Şony kim ur Nurişka oruslar öldürdi nerelisin? 2002 Gowy mısın? 2002-nji ýylda kazaklar kanta bir ýarym miň kazaklar öl çeçenlary kim öldürdi? Oruslar öldürdi. Düşünýäňmi men şolaň üçin men hak üçin. Abi bak Çiçelleri kim öldürdü? O, Oruslar öldürdü diyorsun. Çiçeller gidiyor. Bak gitsene Rusya'ya görsene Çiçenden dolu ya. Vatan etmişler vatan. Ya konuşma onu Bok boş ver. ýok. Onlar abi biz kendi hakkımızda konuşalım mı? Iň gowusy iň gowusy öz Rica watanymyzy ediyorum. gürläliň öz ýurdumyzy. Haýyş ediyorum bak haýyş Baýka ediyorum sen wara kendi tema yurdumuz näme üçin hakkında ýörite edýäňmaý konuşalım. bir munçuk ýörite edýäňmaý şu orslara ukrainlara ýörite edýäňmaý Baýka şony biri et diýýän saňa. Ýagny Gerek yok abi. Türkmenistan taşla şular girdänim tema ors bolsun hawa tema Ukraina bolsun ýöne Türkmenistan gürlemesin diýip ýörite biri seni ugradýarmy? Men häzir şübhelenip başladym ony senden wara dogrymy aýdaýyn. Ýo men prosto wara Nury bular wara sen şolar bilen olar oruslara da daýanýar şonuň üçin gahary gelip otyr men bular wara bular başga milletler ölene olara pofik olar pofik aňyrda millet ölýämi çaga ölýämi olara pofik türkmenler Bayram gitdi inim kim türkmenler dayanıyor? düşünýäňmi Oruslara kim dayanıyor? Onu olar söyle sen. Tursiýada deprem boldumy Tursiýada hemmesi waý Tursiýada aglap başlady a günde häzir Ukrainada çaga ölüp otyr hiç kime hiç kime pohyr Ya Ukrayna'yı sen mi kurtaracaksın Bayramcan? Sen kendi memleketini konuşuyorsun bir de Ukrayna'ya gidiyorsun. Ya bırak çıkar çıkardım. Hemen Palestina'daki çağalar çağa değil mi? He, onlara Müslüman. Ya bırak ya boş ver ya. O diňe özüniň seredesi gelýän tarapdan penjireden seret ya. Adna Nuri kardeşim bak. Seret ol bara Baýka sen bara sen e, obýektiwni seredip bileňok. Postoýanno subýektiwni seredýäň temalara. Obýektiwni seredip bileňok sen Baýka. Sen şo şo nemäňi ösdür birazjyk. Özüňe Nuri. gerek gelende olara olaryň olaryň Ukrainalaryň çagasy diýip gürleýäň. Bu tarapdan 40 müň adam öldürildi bolýan bir gezek şo barada gürläniň göremzok. Şoň üçin seniň Ukraina üçin göreşýäniňe men ynanamok bara. Näme üçin gürlemiyor biliyor musun? Nuri. Näme üçin gürlemiyor? O Amerikada oturuyor ya. Onu o öyle gürlese var ya onu oradan vypizdit ederler. Ya Anladın ol mı? ikisem zulummy, zulummy? Sen eger adalat diýen bolsaň, bir ýerde zulum bar bolsa hemmesine garşy göreşmeli sen. Ýani biz men Palestinadaky Affedersiniz. Palestinadaky bar e, çagalar üçin diňe şoň üçin gürlemezdim. Başga-da nirde ine Uýgur türkleri bar, nemede Hytaýda. Her ýerde bar, her ýerde bar. Hemmesini hemmesini agzamaly, deň agzamaly. Tabii Sen ki. o taýdan Ukrainanyňkyny seçip seçip bu tarapdan He. Izrailiň Ba ýanynda durup o beýdip sen bolýar ýapyň sen şu temany daşky geosyýasat tagama çit geljek beýin bar onam onam şonu şonda guratmalyň-da. Heh. Dogry söýlüyorsun. He, tak. Näme diýjekdim? E, Baky e, oglumdyr nälik e, tema e, Türkmenistan barada men ýaňy gelýärkäm bir zat pikir edýän baram. Men aýdýan beh diýen şu Türkmenistan üçin göreşýäs, zat edýäs, aýdýas, goýýas. Birden bolmaýsa diýende, indi birden bolmady diýende, oturyp pikirlenýäň, hemme taraplaýyn pikirlenýäň-de, birden bolmaýsa diýende, eý, ne tolko başarmasak-da, halk bolup şony başaryp bilmesek-de, e, biz-ä biz bolýun, yzda galanlaryňam hemme kişini şeýle bir kösärler diýende oturyp, hiçsini bara gaýdyp gytam etmez. Adamlaryňam ozal-a şu wagt umydy bar. Ojaş umydam giderdi. Aý bu türkmen tagam düzelmeýä näme diýip ýören halk-da bilýäňmi? Evet. Şo bir gezekde başaryp bilmesek meýdana çykyp şonam başaryp bilmesek bari aý bu türkmen düzelmeýä zat diýip göni ýurt dagamak bilen bolýar men saýdaýyn. Türkmenistanda hiç kim görüşmeýärem. Ozalam sähelçe görüşüp ýörenlerem işini taşlarlar. Her kim öz işine. Prezident. Gurbangulyň bar ýene 30 ýyl oturýar onsoň. Serdar 30 ýyl del, ömürlik oturur. Ýani, ýani 30 ýyldan Ha. ýene bir zat, ýene bir zat çykar-da, ýöne prosto biziň ýalňyşlarymyzdan, zatlardan sapak alyp zat ederler, ony ýöne bir gezekde başarmasak-da, men şoň üçin näme bilen meşgullanýanymy gaty gowy bilýän adamlar. Ýagny alagadan Nury. başarmasak, başarsyzlyk bolsa, Bak. e, şeýle bir kynçylyk başlar hemmäňize. Ýagny göreşdik, göreşmediň tapawudy ýok, bir gyradan. Nuri, şimdi sen Ýaşap bolmaýar. söylediň, doğru söylediň da pikirleriň bazılarına katılıyorum. Ama bazılarına da katılmıyorum. Ne- neden? Bizim var ha, biz kaybetmiyoruz. Biz eğer var ha, insan var ha, hiçbir zamanı küfür etmezse birine o hükmede ya devlete karşı gelmiyoruz ki. Biz haklarımızı istiyoruz ya. Bundan gidelim. Hak, hak, hukuk demek ne demek abi? Vatan demek ya. Hak, hukuk, vatan abi. Vatan olmasa zaten biz yaşayamayız abi. Şol hakyňam soratmaýarlar. Men saňa edeýin. Häzirem birazjyk aktiwistleriň Ama- saýasynda, aktiwistleriň saýasynda hakyňyzy, hukugyňyzy talap edip zat edibräk, ekrana çykyrybyrak, şeýdibräk hakyňyzy alýaňyz-da. Ondan soň-a bar-a bujagaçda göreşýänem goýýar welin hakyňyzy talap etýän ýok dämi? Ýok. Boldy, ondan soň siziň hakyňyz diňlenmeýär o Türkmenistanda. Agam Kanun bak diňlenmeýär size. Nuri Kanun doğru doğru Kanun doğru diýip sö başlarsyň welin, bareý dost, kanuny men maňa öwretmesene diýer, özüm bilýän näme etjegimi diýer, boldy, wsýo. Ama bak sen tek men tek gidersem o öyle diyebilir anladın mı? Biz vat, vatandaşlar olarak birlikte gidersek var ha hiç kimse bizim karşımızda duramaz diyorum. Onu Birlikte söylüyorum. gidelim, birleşip Biz gidelim. Men açyk, biz öňde-de ýer bar, yzda-da ýer bar hemme kişä, mesele ýok. biz Men vatandaşların çykaýyn göl gaty görmäň iyi ýaýynlar size gowy gürrüňler boldy. Spasiba. Sağ ol Baki canın sağ olsun, ömrün uzak olsun. Eyvallah Allah bratım. Sağ bereketini ol. versin. Sag boluň. Allah yardımcın Size. olsun. Sağ ol. Şimdi Nuri Amin diyorum ki cümlemize. bak bizim e, tü- yayınlar çok gidiyor TikTok'larda görüyorsun. Türkmenler de var, her bir milletten var. Bizim Türkmenlerin yayınlarını da izliyorsundur, görüyorsundur. Ama konuşuyorlar öyle konuşuyorlar ki sanki var ha ya abi şu bazılar bazılarında kendileri bile söylüyorlar biliyor musun? Kendileri söylüyorlar ondan sonra lafı açınca diyor ki ya ülkemizde sa- savaş yok. E tamam savaş yok diye susmalı mı abi? E senin savaş yok diye senin senin yurt dışında niye çalışıp sen? E ben gezmeye geldim. E gezmeye geliyorsun 5 sene mi geziyorsun burada? Ya Gitsene Afganiz, kendi ülkemizde de geze duran yer çok. Afganiz, Türkmenistanda sö- savaş ýok diýilýän söze goşulamok, söweş bar we şeýle bir söweş bar, ýaşamak, eklenç söweşi beýleki söweşlere meňzänogam daže, şeýle bir söweş bar, her hojalykda goh-galmagal bar. İşte bizim savaşımız dışarıdaki savaşlara da benzemiyor biliyorsun. Hawa, sessiz Heh. ölüm bar özem. Ýaman Evet. ölüm kän, Heh. ýöne sessiz En ölüm bar. kötü, en kötüsü de bu. Onu Hmm. diyorum. Hawa. Diyorum ki bunların gözü açılması lazım. Niye? Yurt dışında yürep gözü açılmasa yarın öbürsünün ülkesine döndüğünde ondan sonra oraya varıp diyor ki iş yok. O geliyor buraya ya vatandaşlar ha sakın sakın diye Türkmenistan'a gitmen diye iş yok zat yok diyor. Ama bunu görüyorsun. E buraya gelip de yine sen arkadan savunuyorsun kardeşim. Savunma. E, efendim. Tamam. A- Öyle öyle diyor. Buyur Efiri buyur. soňlandyraýaly agam indi tüweleme hälden bäri neme edip dursuň telefonam ot ýaly gyzyp gidipdir. Men goýup işlemeli. Tamam Nuri. Sana iyi geceler, iyi akşamlar. İyi Allah geceler. bereket versin, Sag bol, sağlık, minnetdar. huzur versin, yolların açık olsun elmidama. Allah yardımcımız olsun. Sag boluň minnetdar. Görüşmek üzere. Sağ ol. Sag boluň. Sen de sağ ol. Ýagşy. Allaha emanet boluň. Sağ ol. Eyvallah.